Salam mähriban doganlar, giç ýagşy eziz ildeşler, gadyrdan tomaşaçylar, öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň nobatdaky göni ýaýlymyna başlaýarys. Bu günki göni ýaýlymymyzyň myhmany DWT syýasy hereketiniň ýolbaşçysy Murat Gurbanow. Murat aga göni ýaýlymymyza hoş geldiňiz. Sag boluň çagyryňyz üçin. Şu gün ine giç ýagşy hormatly watandaşlar bagyşlarsyňyz. Şu gün ine Döwlet meni çagyrdy şul efire. Şul efire gatnaşmakam men Döwlet bilen gürleşdim köp meseleler boýunça. Biziň köp soraglarda dünýägaraýşymyz deňräk geldi. Ine şu mesele boýunça-da ine men haýyş etdim döwlede, eger-de halka şundan, şu biziň gepleşiklerimizden peýdasy bar bolsa we şu netijelere getirip bilýän bolsa, men hökman kanalyňyza gelerin hem çykyş ederin diýip ine men aýtdym, meň gelşim. Şonuň üçin hormatly watandaşlar bizi seredýäniňize, bizi diňleýäniňize sag boluň. Söz sizden Döwlet aýdaryn. Minnetdar agam sag boluň Taňryýalkasyn. Ynha mähriban doganlar eziz ildeşler bilinşi ýaly diňe bir ýurduň däl birnäçe ýurduň media serişdelerini köpçülikleýin habar beriş serişdelerini yzarlan wagtyňyz häzir Merkezi Aziýada Türkmenistan merkezde we şoň töwereginde dürli oýunlaň eýýäm oýnaljak bolup, belki 50 ýyl, belki on ýyl iň azyndan, iň aňryk gitse bir 150-200 ýyllyk planlaň häzir durmuşa geçirilip başlaýandygyna hemmeler göz ýetirip şeýle baha berip başladylar. Esasanam talybanlaryň şu wagtky Owganystandaky hereketi we olaň Türkmenistandaky diktatorlyk režimi bilen bilelikde edýän söwdalary, biznesi, syýasy hereketleri hem hamala bütin dünýäden bukulyp gizlinlikde talybanlar bilen geçirýän gepleşikleri Oň daşyndan Hytaýyň Türkmenistana adaty we adaty bolmaýan görnüşde her hili kömegi, goldawy bermäge biz taýýar diýşi, hawa, bir topar täsin-täsin hereketler, çykyşlar bar Türkmenistan merkezde we Türkmenistanyň töwereginde. Şonuň üçin şu gün Myrat Gurbanowy biz şu meseleler boýunça çagyrdyk. Näme üçin? Myrat Gurbanowyň syýasy tarapyny bir tarapa goýup, şu gün söweş sungatynyň ussady höküminde Myrat Gurbanowdan halky duşmanlardan nädip halas etmeli we halky şular ýalaky dartgynly ýagdaýda, daş-töweregiňi duşman gabap alan wagty şondan nähili goranmaly we öz araňda nähili bir raýdaşlyk, bileleşik, birleşik, bilelikde hereket döretmeli? Şu temalarda Myrat Gurbanowyň garaýşyny, nesihatyny, tejribelerini halk köpçüliginiň dykgatyna ýetirýäs şu gün. Biziň ýene bir myhmanymyz Russiýa Federasiýasyndaky harby hünärmen Timur serkerde, ol häzir tehniki Säwlikler sebäpli şu wagt baglanyp bilenok, birki gezek baglandy, üzüldi. Biz Myrat aga bile garaşdyk, ýöne häzir bir tehniki meseleleri çözüp bilmedi. Şonuň üçin biz Myrat aga bilen söhbetdeşligimize başlaýas. Myrat aga, ilki bilen bir aýyl-saýyl etsek, şeýle köp sanly soraglar gelip gowuşýar. Soraglaryňam iň esasysy Kim duşman diýýär? Diktatorlyk duşmanmy ýa talybanlar duşmanmy ýa-da Orta Aziýanyň tebigy keşplerinde bir öz bähbidini gözleýän basybalyjylar duşmanmy ýa-da hiç hili göze görünmeýän duşmanlar barmy? Siziň pikiriňiz nähili? Söz sizde. Sag boluň söz bereniňize. Duşman her wagtam bolýar. Duşman bolmasa dostam bolmaýar. Şonuň üçin ine türkmen halky üçin esasy duşman şul diktatorskiý režim. Şul halky ezip saklaýan, hiç hili ösmäne mümkinçilik bermeýän, hiç hili azatlyga. çykarmaýan, hiç hili adalatlygy sürmeýän öňe diktator režimi. Şu režimiň ýolbaşçysy Berdimuhamedow. Ýörite gurlan sistema. Şu sistema biziň halkymyzy has gynap gelýär. Beýleki halklara görä biz has erbet ýagdaýda ýaşaýas we biziň öňümiz garaňky. Ýöne bul içki howp, içki duşman. Daşky duşmana seretsek, şu günki günde biz talibanlara duşman diýip bilemzok. Olar bize ofisialno bize garşy ýaňky duşmançylyk uruş edenok. Ýöne howp bar. Ine şular ýaňky taliban halky taliban adamlar Afganistanyň bir topary şular öz döwletini gurjak bolup öz ýaňky fransuzlar mode de vie diýýärde öz durmuş sistemasyny baran ýerine goýjak bolup hereket edýärler. Ine şular ýakynlaşdylar Türkmenistanyň serhedine. Aňyrdanam, o tarapdanam ýaňky afgan hökümedi, hökümet goşunlary, goşunlary samolýotlar, tanklar bilen gysyp gelip otyr bärik bulary. Eger-de şular dowam etse, bular hökmany, mejbur ýagdaýynda Türkmenistanyň territoriýasyna geçip, azajyk güýçlenip ýene yzyna gitmeli bolarlar. Ine şolar geçip, şol ýerde mümkin saklanyp, Ýagny güýçlenýänçä biziň halkymyza uly täsir boljak. Biziň halkymyza mümkin duşman boljak. Türkmenistanda howply ýagdaý dörýär. Şu günki günde eýýäm şo zatlar bolup ýör. Bäşden, ondan, elliden ýaňky hökümet goşunlardan gaçyp serhetlerden geçip, atyşyp içine girip, bäş gün gizlenip ýene yzyna gidip edip ýörler şol zatlary. Şoň üçin Talibanlar bilen biz göreşmeli däl. Talibanlar bilen biz anyk, durnukly syýasat alyp barmaly birinji. Eger-de syýasat ýerine barmasa, onda biz hökman suratda bütin dünýä guramalara ýüzlenip, güýçli döwletlere, Ýewropaň, Amerika döwletlerine ýüzlenip, öz gorag strategiýamyzy gurup, Türkmenistanyň serhedinde buferny zona edip, neýtralitet, ýagny garaşsyzlyk konwensiýanyň esasynda şoň şo ýerdäki haklarymyzy ulanyp, şolary çagyryp, zelenoý kaski, ýaňky ýaşyl kaskalar ýa-da başga goşunlary getirip durzup bilýär. Sebäbi şu günki günde Türkmenistanyň prezidenti ukypsyz, özüni oňarmaýan Türkmenistany dagadyp, Türkmenistanyň býujetini dagadyp, Türkmenistanyň goşunyny, harby goşunyny dagadyp, Türkmenistanyň harby goşunlary mal bakyp ýörler, ýerde kartoşka ekip ýörler. Olar şu gün Türkmenistany ýagy gelende hakyky talibanlar duşman bolup üstümize çozanda gorap bilmejegi ol anyk. Indi ol iki sany howpy görkezdim. Üçünji howp, başga döwletleriň ideologiýasy, politikasy, manipulýasiýasy Türkmenistan şoňa düşüp biler. Mysal üçin, orsuň geopolitikasy ýa amerikanlaryň geopolitikasy bolup biler. Bärde-de bize görünmeýän syýasat geçirilende olam bolup biler. Ine şonuň üçin men her wagt diýýän, Türkmenistanyň hökümedi ýok. Bizde birinjiden-a saýlawlar geçip hökümet saýlanmaly. Saýlawlar geçip birinji ýaňky senat mejlis halk maslahatynyň agzalary saýlanmaly. Ine şolar hökümet saýlarlar. Ine şu hökümet birinji bilen öz syýasatyny mejlis öz syýasatyny düýpli alyp baryp bizi goramaly. Her hemmeler pikir edýär, aý syýasat nämä gerek, bize awtomat gerek zat. Ýok. Syýasat bolmasa hiç zat ýok. Syýasat birinji barýandyr. Syýasatyň yzyna ykdysadyýet, ykdysadyýetiň yzyna goranmak. Puluň bolmasa hiç kim goranyp bilmeýär. Men size mysal getireýin. Ine Azerbaýjan hökümedi öz ýa şu soraglary soňrak seredäýeli, men statistikany berjek boldum-da. Ine, mysal üçin, Azerbaýjan hökümeti on million gowrak halky bar. Şular 2,5 milliard dollar öz harby, ýaňky gullugyna, goranmak ministrligine sarp edýärler. Alyp görüň, ine Gyrgyzystan. Gyrgyzystanyň 6,3 million, 6,6 million halky bar. Şular 500 million öz harby gullugyna her ýyl harç edýärler. Serediň, Gyrgyzystan Türkmenistana görä has bir garyp döwlet. Ýaňy-ýakyn şoň prezidenti gelip, biziň prezidentimizden 100 million podarka alyp gitdi. Biz Türkmenistan döwleti bolup, baý, baý döwlet bolup, 5 million. gowrak halk bolup, bularyň statistikasy boýunça, türkmen hökümetiniň, biz 200 million dollar sarp edýäs goranmak ministrligine. Biziň soldatlarymyz awtomada aňyrda dursun, iýmäne çörek ýok. Bul bir utanç zat. Türkmenistanyň prezidenti şo wagtda gurluşyk biznesini dowam edip, gerekmejek binalary gurup pullary ýaryp ýör. Býujetiň pullaryny, hökümetiň pullaryny. Ine şular ýaly biz ykdysadyýet tarapyndan biziň harby gullugymyzy gollamasak, biz hökman suratda başga döwlediň harby gullugyna finansirowat etmeli bolarys. Gazagystanyň prezidenti bir gezek gowy diýdi. Если мы не будем финансировать наши войска, наше Министерство обороны, мы будем финансировать Министерство обороны Китая. Bular bizi basyp alar, bizem şolara töläris diýip aýtdy. Şol ýaly, eger-de biz öz harby gullugymyzy finansirowat etmesek, biz hökman suratda başga döwlediň harby gullugyny finansirowat ederis. Ol anyk. Şonuň üçin ine üç sany howpy görýän men. Ýöne mundanam beter esasy uly howp biziň Türkmenistandaky halkymyz we daşyndaky halkymyzyň bilimsizligi. Bul şul howplara getirdi. Şu bilimsizlik biziň jemgyýetde hiç zada goşulmaýanymyz, jemgyýet bilimlerimiz bolmansoň, syýasatda bilimlerimiz bolmansoň, syýasata goşulmanymyz ine şul howplara getirdi. E men şuna belläp geçjek bolýan. Bagyşlaň wagtam köp aldym. Ýok Myrat aga sag boluň. Indi şu bilimsizlik, aň-düşünjäň yzagalaklygy elbetde bu taýda şol Staliniň syýasatyndan, ondan öňräklerdenem, has öňräklerdenem, ýöne iň şuň häzirki döwürde türkmen jemgyýetinde çuňňur yz galdyrany şu iki diktatorlygyň döwri boldy-da. Indi siziň pikiriňize görä, ine siz köp wagtdan bäri daşary ýurtlardaky türkmenleň arasynda syýasy işler bilen iş salyşyp meşgullanyp ýörsüňiz. Siziň pikiriňize görä, aň-düşünjäni ösdürjek bolsak, Ilki bilen daşary ýurtdakylar diýeli-dä, ýurduň içinde soň, ýöne ine sebäbi daşary ýurtdakylar bilen gürleşmek, gatnaşmak has aňsat-da. Aňyrda gürleşjek bolsaň telefonyňy kesýärler ýa azar berýärler. Şoň üçin daşary ýurtlardaky türkmen raýatlary bilen habarlaşyp, şolar bilen bir guramaçylygy ýola goýmak has aňsat ýaly görünýär. Siziň pikiriňize görä, siziň tejribeleriňize görä, Aň-düşünjäni ösdürmek üçin, ýaňy aýtdyňyz, şu aň-düşünjäň yzagalaklygy şu bela-beterleň orram ortasyna getirip oturtdy türkmen halkyny, türkmen döwletini diýdiňiz. Onda, şu bela-beterlerden goranmak üçin, aň-düşünjäni ösdürmek maksady bilen nirden näme edip başlamaly? Siziň pikiriňiz. Gaty gowy sorag. Ine, men bir size söz aýdaýyn, ine meň açyşym, öz açyşym. Jemgyýeti, biziň türkmen jemgyýetimizi isledowat etdim-de, ýaňky yzygider barladym. Içindäki, daşyndaky. Bir zada, bir netijä geldim. Biziň barymyz diktator. Diňe Berdimuhamedow däl, biziňem. Bir zat bolsa biz şol başga zat görmedik-dä. Biz demokratik durmuşy görmedik, demokratiýada ýaşap görmedik. Biz bilemzok. Bir zat bolsa bir mesele gelende ýa dawa gelende biz diktator ýaly hereket edýäs. Indi edil Berdimuhamedow däl, ýöne şoň ýaňky strategiýasyna, şoň ýaňky şolar ýaly pikir edýäs. Şoň üçin biz özümizden başlamaly. Ony näme üçin? Biz daşyndaky türkmen halky üçin hemme informasiýalar açyk. Hemme. Şu günki günde biz ösdük. Mysal üçin, men mysal getireýin-de. Ine siz art marsial diýýär-de, ýaňky näme bolýar? Boýewoý iskusstwo da, ýaňky göreş medeniýeti nähili boýewoý iskusstwo türkmençesi näme bolýar? Söweş sungaty. Söweş sungaty bilen meşgul bolýan bolsaňyz, o sungat. Ol ýöne boks ýaly urup ýykmak däl. Oň aňyrsynda ýaňky moralnyý prinsipler bar, aňyrsynda filosofiýa bar, aňyrsynda fiziki ýaňky ýagdaýdan geçensoň bir topar filosofik zatlara düşünip başgaça düşünip başlaýaň. Ine şul etaplary geçmeli. Ine şul ýaly sen tehniki tarapdan ussat bolup bilersiň. Ýöne şu üç sany ýaňky moral tarapy, filosofiýa tarapy we fiziki tarapy deň gitmese. Sen bir inwalid ýaly bir zat bolýaň. Ine bizde türkmen halkynda biz biznes tarapynda ösdük. Jemgyýet tarapynda ösülmedik, syýasat tarapynda ösülmedik. Biz bir inwalid ýaly. Biz sähel iki iki türkmen üýşse, bular hökman dawa bilen gutarýar. Näme üçin? Sebäbi bir-birine hormat goýýar, hormat goýanok diýip bilemok. Ýöne şunuň pikirleriň çaknyşyklary hökman bir konflikte, uly konflikte getirýär. Sebäbi o ýerde bir prinsipler bar, jemgyýet prinsipleri, adam prinsipleri, bular bilenok. Mysal üçin, her adamyň ýalňyşmaga haky bardyr. Şo ýalňyşany üçin biz şuny öldürmeli däl. Düşündirmeli. Biz boýun almaly. Şo ýalňyşdy, ýalňyşyp biler. Hawa, ýöne biz şoň bilen düşünişmeli. Ol bir. Ikinji, hemme Türkmenistanyň raýatlary şu günki narkoman bolsun, şu günki ol Türkiýedäki kwartira ogurlap gezýän bolsun, ýa Türkiýedäki bihepbeçilik edip ýören bolsun, Türkiýede Eşek ýaly işläp, gije-gündiz öýüne pul ugradýan bolsa tapawudy ýok. Biz şolar bilen täze durmuş gurmaly. Diýmek, olaram ösmeli. Diňe biz däl. Diňe aktiw adamlar ösmeli däl, hemmämiz ösmeli. Ine şuny düşündirmek adamlara gaty kyn bolýar. Sebäbi men ýaňyja efir etdim, şo ýerde aýtdym. Fransiýa bilen Türkmenistan jemgyýetiniň tapawudy esasy, Fransiýada ol ogry bolýar-a köçede. Şolam akylly. Jemgyýet gurluşygynda şoňam ýaňky prinsipleri bar. Ol bir ýöne ogry däl. O köçede ýatan SDF-am oňam prinsipleri bar. Olam ýaňky bilimleri bar. Şoň üçin Fransiýa kiçijik çagalardan başlap formasion däl-de ýaňky bilimler berip, okadyp, öwredip, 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 soň biri SDF bolýar, SDF diýmek bomž, soň biri ýaňky ogurlap başlaýar, Soň biri inžener bolýar, soň biri, ýöne bularyň başlangyç fundamental bilimleri eýýäm bar. Ine şony o hökümediň borjy. Şony hökümet etmeli. Indi biz şony nähili kowlap ýaňky alybilýäs ýa beribilýäs? Oňa institutlar gerek. Oňa bilim o bilimler ol ýöne bir şular ýaly Döwlet Baýhan gepleşiginde berip biljek bilimler däl, olar düýpli bilimler. O bilimler institutlar, sadikler, mekdepler şo ýerdäki şu günki Türkmenistandaky berilýän bilimleri çalşyp, olar durnukly, fundamental edip berlip, onsoň şony çözüp bolar. Ýöne şu günki ýagdaýda hemmämiz daşynda, informasiýa açyk, her kim özi öwrenmeli. Indi siz maňa aýdyň, Türkiýede biri zawodda işläp ýör. Agşam ölik gelýär sagat onda suwa düşüp çöregini iýýär. Ýadawlyk gün-günde ýaňky köpelip gidensoň, tenine siňensoň, şulam bir 50 gram urmasa ýa-da men bilemok bir kino görmese köşeşip bilenok. Sebäbi şu gaýgysy Türkmenistan pul bermeli, pul gazanmaly, pul ibermeli ýaňky ritmde gezip ýör-dä, žostkiý grafikde. Indi şul agşamyna ýa arak içmeli, Ýa bir kinojyk görmeli, ýa bilim almaly. Näme eder? Birinji bilen arak içip öz bedenini gowşar. Onam etmese bir kino görüp kellesini ýaňky ýeňleder. Onam edensoň onsoň bilim alyp biler. Ine şol ýaly kyn ýagdaýda şol ýaly bilimleri biz hemmämiz bermeli. Oppozisiýa işleri birinji fundamental zatlardan başlamaly. Ýazyjylar, žurnalistler, blogerler hemmesi türkmen halkyna elementarny jemgyýet bilimleri, öz bolýan ýurtlaryndaky jemgyýetiniň täsir zatlaryny berip durup öwredip biziň halkymyzyň bilimlerini olara-da haýyş edip konstitusiýany öwreniň şol ýerde fundamental bilimler bar. Ine şolardan başlamaly. Sebäbi bizde demokratik institutlar bar daş ýurtda. Ýöne olar bilen işlemek üçin, olardan baryp öwrenmek üçin wagt gerek. Haýsy bir Türkiýe ýa Amerikadaky işleýän adamyň wagty bar, prawzaşitnyý ýagny gurama, adam hukugyny goraýan gurama baryp bilimler almak ýa öwrenmek ýa şolara bir sorag bermek, ine şu ýerde şular ýaly boldy, şular ýaly. Wagtlary ýok. Ýa adwokadyň ýanyna baryp öwrenmek. Ýa-da jemgyýet beýleki guramalary açyp, derňeklere gidip, agşamlaryna ýygnaklar geçirip, ýagny dynç alandan ýygnaklar geçirip, öz jemgyýetini, öz bilimlerini ösdürmek. Olar ýaly diňe aktiwist edäýmese, bir içinde düýpli, fundamental terbiýe alnan adam edäýmese, ruhy düşen, mertebesi düşen adamlar. üçin gaty kyn mesele bolýar. Şonuň üçin olara olary obwinýadam etmeli, ýaňky olar ýaňky jenaýatlamalam däl, olara kömek etmeli. Ine şol biziň işimiz. Aktiwistleriň, oppozisionerleriň, ýaňky žurnalistleriň, blogerleriň şolar ýaly işleri bar. Şonuň üçin bu gaty iň esasy kyn mesele. Biz şony çözüp bilsek, Türkmenistanda hiç wagt diktatura gelmez, Türkmenistan iň ösen demokratik ýurdy bolar, ýaňky Orta Aziýada. Ol hak. Ýöne şuny nähili çözmeli? Şu günki günde meň şoň ýaňky instrumentlerim ýok. Ýöne meň düşünjäm boýunça biz DWT topary bolup edip bilýäs. Ýöne bu zatlary etmek üçin yzyňda resurs gerek. Finansowy, administratiwnyý şu zatlary etmek üçin hökümetlerden goldaw gerek. Ony ýaňky bir kiçijik topar ýa bir oňaryp bilmeýär. Ýa-da adamlar her adam düşünip her adam öz hereketlerini edip umumy hereketler güýçlenip gitmeli. Ýaňky bilim almak barada. Şu ýaly kyn mesele. Indi şu taýda häzirki günde gürrüňimiziň hem başynda aýdyşymyz ýaly, Türkmenistanyň üstünde her hili planlar, oýunlar edilýän bolmagy mümkin, edilýär diýýän bar, ediljek bolýar diýýän bar, eýýäm başlady, her kim her hili garaýyşlar öňe sürýär. Elbetde, Türkmenistanyň içinde Ilatam ýarsyndan köpüsi daşaryk çykansoň, olam käbir basybalyjylaň, zatlaň işdäsine täsir edýän bolmagy mümkin. Indi şu taýda şeýle bir sorag bar, Myrat Gurbanow, şular ýalyky Türkmenistan häzir hakykatdanam gaty kyn nemeden, pursatdan geçýär. Diktatorlyk öz häkimiýetini saklamak üçin özüni goramak üçin her kim bilen her hili hyzmatdaşlyk etmäge taýýar. Talybana logistiki taýdan, ýarag taýdan, iýmit taýdan, hemme zatdan kömek edip dur. Bu gürrüňsiz bilinýän zat. Indi biz daşary ýurtdaky türkmenler höküminde şu pursatda Näme edip bileris halk üçin iň peýdaly şu ýagdaýda? Meselem, indi häzir her kimiň bir öz topary bar diýen ýaly. Her kimiň bir öz saýlap alan ugry diýeýinmi, ýa bir öz kanaly diýeýinmi, nähili atlandyrsaňyz bilemok nähili atlandyrjagymy. Ýöne Üns berip görýän, seredip görýän, soň şu Merkezi Aziýa bilen gyzyklanýanlar bilen söhbetdeşlik geçirip görýän, şolar aýdýar, şu daşary ýurtlardaky aktiwistlik hereketleri, oppozisiýa ýa-da umuman şu kanallar, guramalar, zatlar bolup diýýär, bir neme ýok, Myrat aga, bir lobbi hereketi ýok. Näme üçin? Şu lobbi hereketini bir neme edip bilerismi? Bir ýola goýup bilerismi? Başaryp bilerismi? Ýa şuň öňünde başarmaz ýaly nähili päsgelçilikler bar? Siziň tejribäňizde. Dogry. Birinji bilen şu ýerde bir zady belläp geçmeli, serediň. Häzir oppozisiýa güýçlendi, režimi gowşatdy. Ýöne Geliň şu meselä başgaça seredeliň. Ine oppozisiýa hereket etmedi iki-üç ýyl. Näme režim iki-üç ýylda güýçlenerdimi? Ýok. Şul ýaly korrupsiýa öserdi, mundanam beter ýaňky peselerdi, adamlaryň watançylyk duýgusy, ýaňky ruhubelentlik, mertebelik ösmezdi, mundanam beter bolardy. Ine biz çykyş edensoň, Türkmenistanyň içindäki halkyň içinde, daşky halkyň içinde azajyk watançylyklar ösüp başlady. Sebäbi şulara uruş gelende birinji bilen ýa zorluk bilen goralynýar, ýaňky Staliniň edişi ýaly sürýär halky et ýaly, ýa-da watançylyk duýgularyny galdyryp, halka düşündirip, ine bu biziň watanymyz, ölsegem öz watanymyzda watanymyzy gorap ölmeli diýip, ýaňky watançylyk duýgularyny berýär. Ýöne şu günem şu hökümet watançylyk duýgularyny berýär, etjek bolýar, men informasiýa gelip dur. Ýöne halk ynanok. Näme üçin? Bul adam öz syýasaty bilen. 14 ýyllap allap-allap geldi, muň dogan-garyndaşy, ýegenleri halky ezip-ezip, kanunyň işlemeýänini, syýasatyň hiç hili ýokdugyny, bu döwlediň hiç zatdygyny, bu döwlediň fundamental konstitusiýasy hiç zatdygyny, polisiň urup papagyny gaçyryp ýene geýdirip, bagyşlama soradyp, ýaňky döwlet institutlary diýilýär şuňa, şoň üstünden ýaňky izdiwasiýa edip görkezip, ine halkam ony görüp, indi halkam pikir edýär, men şuny goraýynmy? Ýa öz topragymy goraýynmy? Toprak eýýäm meňki däl, şulaňky. Men häzir gorap çyksam, ýene şular dowam eder diýip. Şoň üçin şo watançylyk duýgulary bar. Ýöne şulara şo watançylyk duýgularyny beresi gelenok. Şoň üçin çykmaz. Çyksa-da gyra gaçar. Arasynda ýüz adamdan hakyky on adam çykar, galany gyrada durar. Indi bul duýgulary galdyrmak ýa-ki nähili näme etmeli? Oppozisiýa şul howp gelen ýagdaýynda oppozisiýa näme edip biler? Ine şu meselä seredeliň. Serediň. Şu gün oppozisiýa ýuwaş-ýuwaşdan birleşip başlady. Ol bir naturel ýa-da ýagny tebigatdaky bolýan zat bir birleşýär, aýrylyşýar, birleşýär, aýrylyşýar. Bir stabilizasiýa gelinçä. O birleşmek diýmek bir birden ýaňky swarka edilen ýaly birleşip bolmaýar. Sebäbi o tebigat ýuwaş-ýuwaşdan gelýär, daşlaşýar, gelýär, daşlaşýar. Ýuwaş-ýuwaşdan onsoň birleşýär. Sebäbi şo daşlaşanda bular ýaňky çekeleşikler gidýär. Ýene gaýdyp gelende ony çekişikler, çekeleşikler toparlaryň arasynda çözülip, ýene birleşjek bolup bolýar, ýene täze çekeleşikler, ýagny düýpli däl, pesräk çekeleşikler peýda bolýar, ýene daşlaşýar. Şeýdip, şeýdip intek biz stabilnosta gelemzok. Biz intek daşyndaky oppozisiýa ýa aktiwistler ýa toparlar bir netijä, ýagny bir ugra intek basyp bilemzok. Bir bölegi basyp başlady, ýöne entek biz barymyz bir ugurda däl. Şular ýaly düýpli ýagdaýlary çözjek bolsaň, düýpli meseleleri uruş ýa goranmak ol birleşmeli. Biz hökman birleşip dogan-dogan okuşmaly däl. Ýöne şu meseläni çözmek üçin birleşmeli. Edil şu meseläni, Watany goramak üçin. Şonuň üçin ine Türkmenistanyň biziň raýatlarymyz, graždanlarymyz Türkiýeden maňa jaň edýärler. Myrat aga biz on adam biz barýas döwlet watanymyzy goramana, ony goramana, muny goramana. Dogry. Biz bir zada düşünmeli. Ine diktator bul bir zat. Biziň watan topragymyz, howamyz, derýalar, suwlar, kenarlar, ýaňky aryklar, kanallar ine bul başga bir zat. Mazarlar, biziň medeniýet, däp-dessurlarymyz, halkymyz bir zat. Diktator başga zat. Biz gelip şuny goramaly. Diktator däl. Şuny gorap bilsek, soň şu güýçler diktatoram aýypsynlar. Ine şoňa düşünmeli. Biz ine diktator diýip gyra gaçmaly däl. Watany goramaly. Watana gezek bolanda hemmämiz barmaly. Men soňky çykyşymda Berdimuhamedowa ýüzlendim. Oppozisiýany içine salyň. Biz şo ýerde gerek bolsa, eger-de gürleşip ýagdaýda, ýagny söhbetdeşlik ýagdaýda, gepleşik ýagdaýda şertnama baglanyşyp, olary durup bilmesek, biz bütindünýä guramalaryna ýüzleneris. Bütindünýä guramalary demokratik döwletlere kömek edýärler, diktator döwletlere kömeginden çekilýärler. Eger-de biz ondanam kömek almasak, elimize ýarag alyp, men lider bolsamam, soldat ýaly elime ýarag alyp göreşerin Watanym üçin. Sebäbi başga ýol ýok. Sebäbi Watan gitse boldy, gutardy. Ol biz Watany wagtlaýynça bize berdiler. Biz wagtlaýynça biziň topraklarymyzy çagalara bermeli. Çagalar öz çagalaryna. Şeýdip şul Watan ýaňky biziň topraklarymyz, biziň territoriýamyz şeýdip gidýär. Ony ýitirmek gaty aňsatdyr. Pikir etmäň. Aý, olar çozmaz, bütin dünýä seredip dur. Ynanyň, günde Bir döwletler kiçelýär, ýok bolup gidýär, beýleki döwletler emele gelýär. Günde däl, her ýylda. Ol bolýan zatlar. Serediň, Krym gitdi. Hany, bütin dünýä neme etdi, zat etdi, gohlady, şoň bilen gitdi. Donbas gitjek bolup dur. Gitse gidiberýär. Ine, Gyrgyzystanyň bir bölek territoriýasy gitdi Hytaýa, puluna, ýagny pul bermän aldylar. Her hili şertler bar ýaňky territoriýany almak üçin. Şonuň üçin biz öz territoriýamyzy saklamaly. Ony hiç diktator saklamaz. Ynanyň, gaçyp gider. Şonuň üçin şu ýerde neme etmeli. Men bir ekspert bilen gürleşdim. Orta Aziýa boýunça bir ekspert, güýçli ekspert. Oň bilen ýaňky çekeleşik etdik. Ine şoň bir zady bilen ylalaşýan, şul diýýär, Türkmenistan diktatorlygyna seretmeliler. Şu haramzadaň soňky adam bolsa-da şuňa Özbegistan, Gyrgyzystan, Täjigistan, Russiýa kömek edip, Amerikanlar kömek edip, şol Türkmenistany buferny zona ýaňky durduj zona hökmünde saklarlar-da, şoňa goşun berip, gerek bolsa güýç berer-de saklarlar. Mümkin bir kiçijik territoriýasynda uruşjaga bor, ýöne saklarlar. Ol bir ideýa, ol bir boljakmy, bolmajakmy? Ýöne şony eden ýagdaýynda maňa aýtdylar, belläp goý, haramdag güýçlener. Ýa arkasynda şu güýçler durar. Siz ýykyp bilmersiňiz, köpe gidersiňiz diýip. Oňam diýenini janla. Dogrudanam. Eger-de Türkmenistanyň prezidenti dogry pozisiýany, politikasyny alyp barsa, mümkin şo bolar. Ýöne biz ony ýaňky Diktatur režimi mundanam beýläk dowam etmez ýaly hemme zat ederis-de, bütin dünýä halklary düşündireris, onuň ýolbaşçylaryna düşündireris. Ýöne Türkmenistany goramak meselesinde hökman goramaly. Türkmen halkymy ýa bütin dünýä ýaňky goşunlarymy Türkmenistany goramaly. Biz territoriýany ýitirmeli däl. Ýitirsek ýitireris. Ol aňsat. Soň gaýdyp ele almak, şo nädogry bolsa-da, mümkin ýüz, 200, 300 ýyl gerek bolar. Mümkin alyp bilmeris. Şoň üçin şu meselede Amerikada sen otur, biznes edip pul gazanyp otur. Sen Ýaponiýada student bol, sen Hytaýda ýaňky biznes edip bar. Sen Germaniýada bloger bol, sen Fransiýada lider bol, tapawudy ýok. Orslaryň diýşi ýaly wseh kasaýetsa hemmämize degişli biz şu meselede barymyz bir adam bolup watanymyzy goramaly. Sen Yklymow bol, Soýunow bol, Gurbanow bol tapawudy ýok. Ine meň düşünjem şeýle. Minnetdar Timuram geldi. Timury alaly. Timur hoş geldiň. Salam doganlarym. Hoş bolduk. Salam. Tehniki säwlikler sebäpli seni baglap bilmedik. Geldiň gitdiň geldiň gitdiň men görüp otyr. Hawa. Indi Myrat Gurbanowa birazjyk dynç bereli, seň pikirleňi eşitdireli halk köpçüligine. Timur serkerde seň pikiriňe görä kim duşman? Diktatorlykmy? Talybanlarmy? Ýa şu Türkmenistanyň tebigy baýlyklaryna bir bähbidi bolanlarmy ýa göze görünmeýän duşmanlar barmy? Seň pikiriň şu temada. Biziň biziň türkmenlerimiziň hemmämiziň bir duşmanymyz bar. Olam bolsa haramdag režim. Soň dogry serhetde bolup duran wakalaram olaram problema. Ýöne şu gün öz watandaşlarymyz hemmesi hiç zada garamazdan birek-birine badak atman birleşip şol režim garşysyna göreşsek Hemmämiziň niýetimiz şol. Şonuň üçin birleşmeli. Dogan bolup hemmämiz birleşip şo režim garşysyna işlemeli. Indi bir harby hünärmen höküminde şu Talybanlaň abandyrýan howpuna nähili baha berýäňiz? Türkmenistan üçin. Talybanlar Türkmenistana çozmaz. Ýöne şol uruş gidip duran ýerde mesele hökümet tarapdan Talybanlara çozuş bolan wagtynda Talybanlar şol manýowr eden wagtynda Türkmenistan taraba geçip. Türkmenistan tarapdanam oňa ýaş oglan öz pograniç serhetçilerimiz öňünden çykan wagtlary olary atyp gidip, ýene şu ýerden manýowr öz tarapyna geçip gitýärler hawa. Ol ýaly ýagdaý bolup durýar. Çünki ýaňky bu talybanlar tarapdan şeýle uruş bolup duran ýerde problema şonda näme-de bolsa problema bolup durýar. Ot atýan atýan toplaryndan, atýan minomýotlaryndan, zatlardan olardanam nädogry rasçot edip zaýdyp şo biz taraba atyp durlar häzirem. Şol ýakyndaky obalar obalar şol minomýot minomýotlar baryp ýarylypdyr hawa ölen adamlaram bar. O zatlar barada biziň telewideniýemizde gynansak-da habar beren ýok, adamlar ýogalyp dur. Hawa. Şunuň ýaly. Indi talybanlar Türkmenistana çozmaz belki, ýöne Täjigistana şolar ýalyky howp abandyryp dur. Hytaýdaky uýgurlaryň arasyna eýýäm olar aralaşypdyr. Bu sebitde bir uruş tutaşjak bolýar. Eger goňşy ýurtlarda, goňşy döwletlerde uruş tursa, çaknyşyklar başlasa, şuň Türkmenistana bir täsiri bolarmy? Türkmenistana hawa elbetde täsiri bolar. Sädinde şol Täjigistan, Täjigistanlar müňlerçe kilometr nämesi serhet bar näme o tarapdan hawa soň näme biziň bilen 744 kilometr serhedimiz bar Owganystan bilen Özbegistanyň 144 kilometr serhedi bar hawa. Şoň näme bolup biler mesele Türkmenistan häzirem şol talyplar bilen gepleşip dur Türkmenistan şol näme režim gepleşip dur Türkmenistan şol näme talyplaryň komandanlary bilen hawa şol näme bozmazlyk barada ýöne ol gepleşiklere hiç hili näme dogrymy aýtsam Şol nämesi ýok şoň bara peýdasy ýok gepleşikler täzinde bolup uruş bolup duran ýerde her zamanda manýowram bolýar. Hawa. Juzuş basyş bolýar şol Türkmenistanda şol näme serhedimizde her zamanda da şol näme bolup durur şol problemamyz bolup durur şol serhedimizde. Ine bir harby hünärmen höküminde, meselem, diýseler, hawa, syýasy işlerde, ynha, Myrat Gurbanowyň aýdyşy ýaly, biz öz gollawymyzy, kömegimizi hödürledik, geleli Türkmenistanda gepleşikleri geçireli, şu howpuň sowulmasy üçin, halkyň beladan beterden goranmagy üçin bizem aktiw rol alaly. Oppozisiýany ýurduň içine alyň diýip aýtdyk diýýär. Indi sen bir harby hünärmen höküminde. Diýseler, daşary ýurtda şular ýalyk işläp ýörsüň, daşary ýurt tejribäň bar, daşary ýurtda şular ýalyky bilimem aldyň. Döwrebap hemme taktikalary, syýasatlary, harby ösüşleri, zatlary bilýäň. Hawa, Sen gel Türkmenistana bize kömek et diýse, bir harby bir geňeşçi, maslahatçy höküminde sen edil şu günki pursatda Türkmenistanda näme ederdiň harby taýdan? Men harby taýdan Türkmenistanda şu gün birinjiden-ä şol näme öz esgerlerimizi Birinjiden taýýarlyk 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 ederdim tä şolary şolary oňat öz öz harby tälimlerinden gowy bilmesi üçin şolary ertirden awtomat diňe olary öwredip awtomatçyklar awtomatdan öwrenip olary şol etjek hereketlerini awtomatizmi diýilýär zat awtomatizma şolary hemme taraplaýyn şol harby hünärini öwredip mehanik woditelleri öwredip hem topçulary, awiasiýa, pehota hemmesini okuw geçip, sapak geçip, hawa, şolary birinjiden şolary taýýar taýýarlardym. Hawa, soň ikinjiden bolsa şol näme, şu ýakyndaky obalarymyz bar. Poltawka bar, Ýola Ýolöten şol Tagtabazar biziň şol Demirgazyk Owganystana ýakyn obalardaky şol mobilizasiýa 40 ýaşa deňeç adamlaryň baryna mobilizasiýa edip, şolaryň baryna ýaragdan ýa söweş hünärini öwredip, olaram goşardym hawa. Şeýdip bilelikde öz halkymyz bilen şol territoriýany, şol biziň 744 kilometr serhedimizi nesip gorardyk-da hawa. Goramaga ýagdaýam bar. Ýöne gynansak-da bu gün biziň soldatlarymyz köpüsi harby tarapdan köp taýýarlanan däl. Hawa, şol harby işleri etmek ha şol türgenleşik geçmän, oňa derek şol näme näme ýolda ýol süpürip, hawa, başga işler bilen meşgul bolýar, ýöne atmak ýa bolman öwrenmek zatlar bilen meşgul edilenok-da şol, hawa, şol elindäki awtomatlary görüpdirler, ýakyndakylar şol, olaram diýýär zeňlän awtomat. Näme diýilýär şu zeňlän awtomat bolan wagtynda Orsýetiň içinde şol çasyň hemmesini näme etýorda şol ýok etýorda şol çasyň hawa şol ças bolmaýar. Komandirlerini aýryp zaýa edip hawa. Şoň üçin bilmedim şol haramdag özünden gorkup şol harbylar güýçli bolsa meni şol näme ederler diýip hawa Şu öz gorkunjyna şoň üçin diýip pikir etýände şol nämede köp ylym ylym bilim berilenok şu biziň esgerlerimize. Häzirem şol Haramdag Şeýtangulyýew şu öz näme etmese şol kömek şol talyplara bilen gepleşmän şolar talyplara pul tarapdan azyk tarapdan hemme taraplaýyn şolara biziň habarymyz bar hawa geçirip dur hawa şol diňe şolar şoň üçin näme Türkmenistana jozuş ýok Türkmenistanyň içinde oň ýalak bir söweş gidenok Türkmenistanyň içinde. Täjinde özüň özüňiz bilşiňiz ýalak pul bar ýerde söweş bar hawa olaram üçünji döwletden pul alyp durlar hawa Türkmenistandan pul alyp durlar Hawa. Pul bolmasa onda bir özleriçe bir näme etýär ýörite biziň habarymyz bar, aňyr tarapdan hem habarymyz bar. Şol iki grupba gije atyşypda hawa. Şu biz soň aňyr tarap bä Türkmenistandan habar sorag gelen wagtynda näme boldy diýen wagtynda a bärde Türkmenistanyň reýsini geçjek boldular biz talyplar ine şolary geçirmedik şolara şol gije bilen söweşdik zaý etdik hawa. Ondan soň biziň biz tarap Türkmenistan tarap şolary barlaman, görmän, hawa, anyklaman, hawa, olara ýarag berip, pul berip, azyk berip, şeýdip şol Türkmenistanyň biziň režimiň üstünden talyplaram gülüp ýör şoň üstünden, beýlekilerem gülüp ýör üstünden, hawa, hemmesi şolaryň hemmesem şeýdip öwrenişen şolar, hawa. Hawanlar. Gaty ummasyz, gaty ummasyz näme Türkmenistan tarapdan ýarag, hawa, näme beýleki benzin we solýarka zat geçip dur aňyr tarap. Hemme taraplaýyn talyplar häzir Türkmenistan tarapdan üpjün edilip dur, hawa. Şonuň üçin meň diýiş, meň pikirim şol diňe öz oglanlarymyzy Problema däl şol öz soldatlarymyzy taýýarlamak. Problema absolýutno ýok. Ýöne şol häzir bize daşardaky ýaşap ýören kadrowy ofiserlere geliň hawa geliň şo bizi Türkmenistana biziň serhedimizde problema bar hawa. Hawa şeýle ýagdaý bolup döräp dur diýip aýdan wagtynda Soňam bolsa bir özi edil demokratik döwlet ýanak bolup biziň aktiwligimizi Türkmenistana goýberse hawa biziň bilen ylalaşsa hawa goý Murat Gurbanow gelsin beýlekiler barsyn ýöne şol demokratik boýunça bir gepleşik bir geçirip bir şol bir agyz düýrek etseň türkmençilik etseň. Şol biziň öz öz güýjümiz bilen hiç kime soraman, hiç kimden kömek alman biziň şol 744 kilometr granisamyzy goramana ýagdaýymyz bar. 100% goramana ýagdaýymyz bar. Bir kadr ofiser 30 adam öwredip bilýär hawa. 30 adam her haýsy 10 adam öwredip bilýär hawa. Şeýdip bir 20-30 sany kadr ofiser barsa, şol nämäni, şol biziň öz serhedimizi 744 kilometr serhedimizi Awgan bilen şolary otrabotka edip, şolary Ostreliot diýip aýtýarlar-da, şol hemme toçkalary näme edip, şu ýerden hiç kim geçmeýän aýtsa bolýar. Şu biziň öz awgan granisamyzdan. Hiç kim sabotaž, sabotaž bolmaz ýaly hawa. I razwedka razwedkany işletse bolýar. Biziň häzir şol Türkmenistan şu arada şol näme ministr po bezopasny aýyrdy ol biziň şol biziň hiç daşary Häzir biziň işlä işlänok o näme wneşli razwedka bizde absolýutno işlänok hawa. Beýleki bizde näme ýok hawa bir ukyply we bilimli adam ýok. Hiç işlänok şoň üstünde bolsa şol aldap Türkmenistany o tarapa Türkmenistany aldap ellerinden pul alyp durur hawa eýtdik beýtdik diýip hawa. Şoň üçin hawa şeýdip bir agzybirlik edip bir türkmençilik edip bir özi kellesine taýak ýanyna gezmän aýdym aýtman eýdip beýdip atman bir halkyna özi üns bersedi şol biziň öz häzirki prezident kellesine aýlansa aklyna aýlansa şol problema hiç problema bolmaýar. Ekonomika problema bolmaýar. Bizde güýçli adamlar bar özüňem bilýäň hawa. Ine ýaşlarymyz çykyp başlady köpräk hawa. Olardan hem saýlap alsa bolýar adamlary. Ýöne olar şol tohum tije şeýdip durka bilmedim men bolarmyka bir normal zat ýa bolarmyka şul oňatçylyk hawa. Bu gidişden gitse onda ýa şol haramdag özi gaçyp gitmeli bolar. Ýa-da ýa-da şol öňki sene şol nämäni Türkmenistan, Awganystan, Pakistan şu gaz gaz nämesini işletse şu gaz bilen Owganystanyň halkyny hawa pul berip dursa şunda bolmagy mümkin bir zatlar da şo näme etmek bolmasa pulam galmady oň häzir şol näme Türkmenistan näme prezidentiň şoň üçin näme etjegini bilenok ol. Wot woýen tarapdan nol hawa ekonomik tarapdan nol hawa özem narkoman şoň üçin imенно şoň üçin şu günki gepleşigiňiz ýana sag boluň şol Murat Gurbanowy çagyrdyňyz hawa menem menem çagyrdyňyz öz kanalyňyza gaty begendirýär Hawa, ylalaşdyk, birleşip barýas ýuwaş-ýuwaşdan, hawa, düşünişip barýas. Biziň halkymyzyň, aktiwistlerimiziň biziň problemamyz diňe şol näme, birek-birege düşünişmezlik, düşünişmezlikde we edepsizlikde we ylymsyz ylymsyzlykda, bilimsizlikde, hawa, problemamyz bar, hawa. Eger-de Häzir şol hemme aktiwistler bir birleşip dogan ýaly bolup hawa birek-birini goldap, birek-birine eýe çykyp hawa birek-birini destekläp hawa nirde bolsa şonda bolsun hawa on adam bolup toplanyşyp, ýüz adam bolup toplanyşyp hawa tertip-düzgünli aragatnaşyk edip Özleri şeýdip gruppalar nämede döredip birleşip başlasa hemme adam bolmajak zat ýok. Hemme zat tapylar. Pulam tapylar. Kömegem ediler. Hemme tarapdan kömek ediler hawa. I soň belli agzalyk bolsa adamlar gapdaldan garap durur, analizem edip durlar. Onda hiç hili hiç zat bolmaz. Eger-de şol agzybirlik we tertip-düzgün bolmasa, onda biz bu režimi ýeňip bilmeris. Eger-de agzybirlik, tertip tertiplik bolsa, Edep bolsa, birleşik bolsa, birek-birege sögmän, hemme bir näme diýsem, birek-birine gaty görmän, hemmämizem adam, hemmämiz ýalňyşýas. Medeni görnüşde. Hawa, hemme hawa, medeni görnüşde biz öz aramyzda bir ine şu gün meni begendirýän zat Murat Gurbanow arassa adam. Özem trener, hawa, aýkidist, hawa, sportsmen. Aýkidodan hawa. Meniň özümem instruktor po nämeden armeýski rukopaşnyý boý we näme bankration. Meň özümem trener hawa. Şoň üçin Murat Gurbanyň soňky çykyşlary göwnümden turdy. Hawa. Gaty göwnümden turdy. Soň şeýdip meň aklyma geldi. Seň bilen gepleşdirmek hawa şol birleşmek barada gürrüň et. Şeýdip seň bilen şu Murat Gurbanowy şeýdip bu gün men sebäpkär boldum şu gün gepleşigiňize. Gaty sag saňadan sagja bol. Murat Gurbanow sag boluň. Öz araňyzda gepleşigiňizde men bolmadym. Tehniki sebäpli näme internet bolmansoň. Nesip bolsa ýene gepleşeris. Hawa, ýene şu birleşmegiňize gaty meni begendirýär, begenýän. Hawa, şeýdip biz özümiz nesip bolsa ýaşlarymyza görelde bolup, şu öz hereketlerimiz bilen, öz tertip-düzgünlerimiz bilen şol ýaşlara ýaşlary ynandyrmaly özümize, hawa, hawa, şu ugur ýol görkezmeli. Şonuň üçin ine biz öz ýaşlarymyň arasynda şeýle gürrüň bolýar käwagtlar. Aý oň bilen gepleşme ol pylany pylany diýýär. Aý oň bilenem gepleşme ol pylany pylany hawa. Hawa ol beýleki ol beýleki nämeden hawa. Şeýle zat bolmaly däl öz aramyzda hemmämizem türkmen hemmämiz bir dogan bolup nesip bolsa birleşip şu režimi ýykmaly režimde pul bar häzirlikçe hawa biz biz o hereket etmeli ylym bilim bilen ýykmaly ýeňmeli Türkmenistana barmaly Türkmenistany galdyrmak harby tarapdan galdyrmak Türkmenistany problema wapşe ýok hiç problema hiç harby tarapdan hiç hili problema ýok galdyrmak Türkmenistany özem bolsa kompaktny konkretny professionalny hawa armiýa döretse bolýa hawa şol hiç kimden kömek alman öz ýurdumyzy özümiz gorap bilmege 100 prosent biziň ýagdaýymyz bar, hawa. Ýöne diňe şol bir şu biziň öz aktiwlerimiz, oppozisionerlerimiz, hawa, hemmesi birleşip bir edil bir harbyda bir zat bar, kinžal na ogon diýip. Mesele hemme tehnika, artilleriýa, awiasiýa, pehota, hawa, hemmesi bir mişini urýarlar-da, şonda böwsüp geçýär hawa şeýdip biziň hemmämiz urjak ýerimiz biziň hawa biziň problemamyz şol haramdag Şeýtangulyýewiç hawa Berdimuhamedow hawa şoň garşysyna hemmämiz birlikde hereket etmeli birek birimiziň badak atmaly däl hawa birek birimize göriplik etmeli däl ýa hawa Şoň üçin diňe bizi saklaýan zat şol biz birek-birege düşünişmezlikde hawa. Bir adamy bilip bilmän ola agent eken hawa. Ýa biri özünden ökderäk bolsa aý olam agent eken hawa. Ýa-da biri bir gowrak bir söz nämede gepläp bilýän bolsa ýa şoňa göripçilik edip aý olam agent eken hawa. Hiç bir şol aýtýan gepleriň yzynda dogrymy aýtsam bu gün durup biljek adam ýok. Ýöne şol biziň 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 duşmanymyz biziň özümiz bolýar. Şu şu günde, şu wagtda biziň duşmanymyz biziň özümiz hawa. Režim, režim. Şol iki sany iki aktiwist urşan wagtynda ýa bir oppozisiýany beýleki oppozisiýany urşan wagtynda biziň režim biziň üstümizde gülýär. Hawa, şoň üçin ol häzir Aşgabatda ýüze golaý adam işläp otyr. Hawa, Arabystanda öwredilen getirilen oglanlar bar. Hawa, Türkiýede öwredilip getirilen oglanlar bar. Hawa, şol näme informasionnyý bezopasnyý diýdi, wot habar nämeleri howpsuzlygy diýip bir näme diýip şol 100 adam işläp otyr. Wot şol biz nämeleriň oppozisiýanyň etýän hereketini öwrenip, analiz edip, hawa, kimi kim bilen uruşdyrmaly, hawa, Döwlet Baýhan inim senem ýadyňa düşýän bolsa arada gowy çykyş etdiň, şyh kak on näme ady guran näme şoň ady Türkmenistandan bar a beýleki näme şa Şatlygy diýen. Hawa, Şatlygy özüni gepledip professionalny berekella saňa gaty begendirdik professionalny özde gepleşip özüniň ýalňyşlaryny özüne aýtdyryp öz etýän işlerini özüne aýtdyryp şuň özüniň biziň halkymyza ilimize bütün dünýä şu şoň özüniň kimdigini hiç zat diýmän uslyk bilen arassaja adamlara görkezdiň. Köp köp sagja bol hawa. Indem bolsa oň kimdigini hemme halk bilýär. Hawa, özi narkoman, hawa, režimde işläp oturan özi narkoman hawa. Şu adamyň indi hiç kim oň aýtýan gepine gulagam asanok. Hawa, diňe üstünden gülüp durur hawa. Şoň üçin şuňarak debatlaram bolup durmaly. Eger-de öz aramyzda mesele goý beýleki näme beýleki oppozisiýalar bolsun, kim bolsa şo bolsun ýöne problema bar bolsa biri-birine badak atman problema bar bolsa şony şeýdip kanallarymyzda o seň kanalyňda ýa agamyz ol Myrat Kurbanow oň kanalynda şol adamlaram alyp öz ýanymyza alyp gepleşip näme problem bolsa şony şol kanalda öz aramyzda goýup gepleşip agyzly etmeli öz ösüp barýan akylly bilimli şol ýaşlarymyza görelde bolup hereket etmeli diýip pikir etýän özüm ol meň pikirim hawa şonuň üçin indi bu günem bolsa gowja gürrüň gidip dur oba ylymly bilimli gürrüň gidip dur Murat Kurbanow agamyz bilen seň araňda men köp wagtlap girip bilmedim hawa men indi şol bizem şol Murat Kurbanow näme diýip menbe diýdiler zat biz bärde woýenny tarapdan oglanlary toplap yzarlap gördük analiz etdik çykyşlaryny gördük Murat Kurbanow arassa adam kim şoňa kim şoňa ýa bir zat diýse aýtsa onda maňadam diýäýsin men şoňa aýdyp düşündirip aýdyp bererin haçanam bolsa şoň üçin öňe gidip duran aktiwlerimizi olary sylamaly olara Türkmenistanyň gahrymany edermeni diýip şolara watansöýer edermen diýip olara näme ýüzlenmeli hawa şeýdip olary hemme tarapdan goldamaly finans tarapdan hem finans bolsa geljekde oňat bolup birleşik bolsa akylly bilimli ylymly bir birleşik bolan wagtynda finans tarapdan hem öz aramyzda gepleşip hiç hili o zatlara şu haramdagyň garşysyna näme söweşmek üçin ol öz ýaşlarymyzy öz aktiwlerimizi öz gruppalarymyzy meselä goldamaly hemme tarapdan finans tarapdan hemme tarapdan goldamaly. Meselä häzir şol Murat Kurbanow agamyz şol Haramdaga sud Gaagskiý suda beren wagtynda 50 müň dollar pul ýetenok şo pulam şol näme edip öz ortamyza goýup ol köp pulam däl ol hawa şo pul diňe şol adwokatlara gitýär hawa ýa-da sizem wot Näme Döwlet inim senem köp zatlar bilýäň köp informasiýa kelläňde dur hawa biziň köpim biziň biz seň bilen uje öňden bäri gepleşip gelýäs hiç bir on ýyldan bäri gepleşip gelýäs hawa bir birini tanýas hawa senem şeýdip bir finansiýa bank açyp da edip bir zat etjek bolan wagtynda şeýdip pul toplap nesip bolsa agzyly ýürek şol zatlary bir, bir, iki, üç, dört diýip şony hemme zatlary tertipleşdirip, şeýdip bu haram režimiň üstünden geçip gitmeli. Bir. 10 dollardan bir goý bir 20 dollardan toplandadan bir bir näçe müň adam toplasa, 100 müň adam toplasa, ummasyz pul bolýar. Şonuň üçin şu biziň şol aktiwlerimizi hemme taraplaýyn goldamaly, aktiw bolmaly. Goý ýüzüni görkezmesin, goý nä ýöne goldap durmaly. Internetden hawa, laýklardan hawa, şol nämede otzywy hemme taraplaýyn goldap durmaly. Elimizden geleni etmeli hawa. Türkmenistanyň içinde inim Türkmenistanyň içinde bolup duran zatlary analiz edip dur. Meňem öz gruppam bar. Ol gruppanyň içinde hemmesi kadrowy woýenleriň bary kadrowy woýenler hawa. Türkmenistandan gaýdan kadrowy woýenler bar hawa. Köpüsi hawa. Öz bilokan woýenlerim bar hawa woýenler olar hawa. Şolar bilen köp zatlary analiz edip dur. Men Owganystan tarapdan Türkmenistanyň içinde gerek wagtynda men kellämde bir pikir bar şol meň öz niýetim hem şol özüňem bilýäň şu zatlary biz harby adam bolarak şol öz beýleki öz siwil öz halkymyz birleşikde bir hereket geçse biz harby adam bolarak olaram bizem olara bizem goşulsak hawa bileleşip hereket etsek hawa meň kellämde bir başga bir zat bardy şo harby hereket bardy ýene köp köp meň tanyşlarym senem aýtdyň Myrat agadam aýtdy şol seň kelläňdäki zat bolmaýar harby hereket bolmaýar diýip aýtdy. Bizem şoň üçin diňe kanun boýunça herekete geçmeli diýip, şol goşul şoňa men näme etdim men hawa. Oýlanyp gördüm, hawa şol bir wariantda olam diňe kanun boýunça hereket etmeli. Hawa, şoň üçin nesip bolsa geljekde kanunlarymyzy öwrenip hawa Hemme adam bir enesiniň içinde öwrenenok, şonuň üçin köp zat öwrenmeli, gidip barýarkak öwrenip gitmeli, hawa, kanunam öwrenmeli, öwrenmeli, konstitusiýanam okap öwrenmeli, hawa. Şuň ýalak, hawa. Başga soragyňyz barmy, inim? Minnetdarlyk bildirýän Timur serkerde. Agzybirlik üçin şular ýalak alada edýäň. Myrat Gurbanow bilen hakykatdanam ýakyndan gowy tanyşdyrdyň. Sag bol, biri-birimizi tanadyk. Köp ugurda pikirler, duýgular Myrat agaň öz aýdyşy ýalam gabat gelýär. Ugrumyz bir. Häzir bir maksat bar, halky halas etmeli, halky goldamaly. Etýän hereketi bar. Muny Myrat agaň etýän hereketi bar injigim. Muny Aýkido. Men özüm Hawa, men şoň öz çykyşlarymda-da aýtdym Myrat aga şol istina, hakykatyň tarapynda bolansoň, tebigat bilen utgaşyklygyň, garmoniýaň tarapynda bolansoň, Myrat aga bilen düşünişse bolýar, bolar diýip. Ha. Men men arada nämä gitdim şol Aýkido okuwyna girip baryp girdim, klassiçka aýkido bärde biziň ýaşulymyzam altynjy dan Aýkido özem 62 ýaşynda türkmen öz türkmenimiz hawa bile hawa men şoň adyny gepläp durun hawa biziň öz Sibir türkmenlerimiz adyny gepläp durun oň özündenem şo altynjy dan hawa şonda okuw ýerine baran wagtynda näme edip türgenleşik geçdim hiç bir näme ýanak bolup şol hiç zat bilmeýän ýaly bolup etdim türgenleşigine Aýkido şol näme sensei gelipdi aýtdy sen diýdi Ty zanimalsya kontaktnym widem ýedinoborstwom diýip aýtdy. Gülüp gülüp şo ýaňy güldüm şoňa sebäbi sraz bildiler-de meni. Потому что biziň hereketimiz bir başga ol aýkido hereketi bir başga-da ol. Sebäbi indi hemmesem bir boýewoý iskusstwo ýöne başgaça işleýär ol näme aýkido. Şonuň üçin ýöne biziň nämemizde boýewoý iskusstwoda Aýkido lutş çem barba, ýagny aýkido lutş çem karate, ili je karate lutş çem aýkido, ýagny beýleki iskusstwo kung-fu lutş çem bunyň zat ýok hawa. Ýöne men saňa aýdaýyn bir zady aýdyp geçeýin şu näme öz bilýän özüm instruktor bolansoň aýdyp geçeýin. Ponýatiýa ýok lýuboý iskusstwo eger adam karate zanimasiýa etsin ýa barba ili je boks Kung-fu, aýkido, eger-de şol adam öz öz zanimasiýa etýän ugruny söýüp, öz göwnünden, ýüregi bilen şoňa näme trenirowka etse, şol adam güýçli bolýar. Ol adamyň özüne bagly. Şoňňalak hawa. Şoň üçin hemme biziň ýaşlarymyzada men aýtjak bolýan zadym şol öz türkmen ýaşlarymyz bar. Olardan gaty nesihat çilim çekmäň, arak içmäň, hawa, birek-biriňize eýe çykyň, hawa, dogan boluň birek-biriňize. Bir hawa, şo hawa, eliňizde eliňizden gelse köpräk bir trnowka etjek boluň, zanimasiýa etjek boluň, hawa. Adam trnowka etse, adam zanimasiýa etse, oň ruham belent bolýar, hawa. Ruham belent bolýar, özem saglygam saglygyň gowy bolsa, hawa, işiňem şowuna bor, nesip bolsa. Şoň üçin çilim çekjek ýeriňize şo puly näme beýleki sport salonlara goýuň, gowy iýip-içiň, hawa. Disiplina bolsa, edep bolsa, sport bolsa, ana şonda bu režim, hawa, özem şo öz ýerinden okasaň, bilimli bolsaň, şu aktiwräk bolsaň, öz hakyňy bilseň, öz hak hukugyňy bilseň, a şoň geljek zat ýok hawa. Şoň üçin hemmäňiz gyz gyzam bolsaň trnowka geçmeli hawa, hemmä trnowka hemmä hemmämize gerek hawa. Garrylarymyzam gerek, ýaşlarymyzam gerek hawa. Nesip bolsa. Minnetdar Timur serkerde. Indi söz nobatyny Myrat Gurbanowa beresim gelýär. Häzir şu soňky döwürde daşary ýurtlardaky watandaşlarymyzyň arasynda, aktiwistlerimiziň arasynda şular ýalaky Türkmenistanyň Owganystan bilen serhedinde dartgynlyk bar, atyşyklar bar. Onnoň sebitiň beýleki ýerlerinde-de şular ýalaky urşuň ody tutaşjak bolup dur, gideliň Türkmenistana diýilýär. Indi şu taýda iki sany sorag ýüze çykýar, Myrat aga. Türkmenistana şular ýalaky ýagdaýda gitjek bolsaň, ýollar ýapyk. Hiç kimem ibermeýär. Bir. Ikinjiden, ýollar açylaýanda şular ýalaky ýagdaýda gitmek özüňi şol haramdagyň häzir gurup ýören täze türmelerine, zyndanlaryna myhman etmek dälmi? Siz şu garaýşa nähili garaýaňyz? Siziň pikiriňiz? Men şu soraga jogap bermekden bir mysal getireýin. Birinji bilen Timura dogrudanam sag bolsun aýdýan. Şul biziň gepleşigimiziň esasy awtory, ýaňky şuň inisiatiwasy boldy. Meň bilen köpden bäri gürleşip geçýär. Ýaňky şul gepleşigem gurnap Döwlet Baýhan bilen aramyzy sazlan we kömek eden Timur Taňryýalkasyn. E, bir mysal getireýin. Men Ukrainada soňky iki-üç ýylda stažlar berýän-de, ýaňky gidip, şu ýerde federasiýada nastawnik hökmünde köp stažlar berýän sensei bilen. Şu ýerde siz bilýänsiňiz, soňky birnäçe ýylda Russiýa bilen uruş boldy şularyň arasynda. Ýa-da Donbasda. Ine şol uruş başlanda şo ýerde kim uruşa gitdi? Ukrainanyňam ýagdaýy edil Türkmenistan ýala däldi welin gaty gowşakdy. Hemme ýerde ors kadrly ofiserler, bular hemme ýaňky danalary satdy. Ukrainaň harby gullugyny ýatyrdylar. Korrupsiýa, wzýatka, finansirowaniýe ýok, döwletde köp pul ýok. Ýaňky öňki prezident ýatyrdy. Diktator ýaly, biziň diktatorymyz ýaly. Haçanda uruş gelende, haçanda howp gelende, haçanda duşman gelende ukrain halky ýek özi galdy. Men şo wagtlary Ukraina ýaňky barýardym, Ukrainadan gelýän adamlar Ankarada duşýardyk festiwallarda. Şo ýerde türgenleşik geçýärdik, ýaňky Stambulda ýa başga Ýewropanyň döwletlerinde. Şonda görýärdim, biznesmenler, çinownikler, Ýöne işsiz adamlar, aýal maşgala, erkek hemmesi gidip uruşdylar, göreşdiler. Näçe 11 müň adam öldi şo ýerde. 11 müňdenem köp adamlar. Başda ýagny harby gulluk gaty gowşak boldy. Ilat gelip göreşip, öwrenip şo ýerde göreşip biznesmenler, bir topar biznesmenler öz watanyny gorap şo ýerde wepat boldular. Şo ýerde hiç wagt uruş etmedik adamlar, býuroda oturan adamlar gidip söweşdi. Öwrendiler atmany, ýaňky strategiýa, taktika zatlary öwrendiler şo ýerde. Siz eşiden bolsaňyz. Kiborglar diýip bir o ruslar bulara kiborg diýip at berdiler. Otuza golaý adam 300 günläp Donetsk aeroportyny goradylar. Şulara topulýarlar ýaňky hemme granatomýotdan, samolýotdan atyp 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 edýärler. Ýene hüjüme gitseler ýene şolar yzyndan atýar. Şular bilenok. Akazsa kanalizasiýa girip şo ýerde gizlenip, soň çykyp ýene atyşyp o kanalizasiýadan o kanalizasiýa şeýdip şular ýaňky kiborg boldy. Kiborg diýýän ölmeýän adamlar. Şol adamlary analiz edip gördük biz Ukrainada. Şoň bir 30 prosenti woýennyý spesialist, galany ilat. Şolar kiborglar boldy. Kiborg bolup, ýaňky neme gowy taýýarlanan, üpjünçilik tarapyndan, professional tarapyndan taýýarlanan goşunlara, rus goşunlara garşy 300 günläp 30 adam durdy. Diýmek, ilatyň eger-de hakyky Watanyny gorajak bolsa, öňünde durunjak zat ýok. Ine, şul duýgular, näme üçin biz diýýäris, biz baraly, biz baran ýagdaýymyzda halk geljek açylar, ine, demokratiýa gurlar diýip, ine, şul Watana biz ölmäne taýýar diýip goşularlar we halk galar diýip, şolaryň watançylyk duýgulary galar diýip, ine, şo sebäplem men aýtdym Berdimuhamedowa, Bizi içine salyň. Watany goraly soň türmä bassaňyzam basaýyň. Tapawudy ýok. Indi siz sorag berdiňiz. Men şu zatlary näme üçin gürrüň berýän? Sebäbi biz spesnazy ýörite harby gullugyny türgenşik geçirýäs-de. Şo ýerde birinji günden bäri gulluk edýän adamlar bar. Şolar öz ykballaryny alýardy. Geň görýärdim men. Indi biz Türkmenistany görkezsek. Eger-de türkmen halky, türkmen ilaty, türkmenler üýşüp Türkmenistana gidip Türkmenistany gorajak bolsalar, meniň pikirimçe Berdimuhamedow bulary saklamaz ýa MHM saklamaz. Sebäbi şu günki günde Türkmenistanyň içinde harby gullugyna kömek hökmünde ýaňky hemme woýenkomatlar gije-gündiz işläp dur, rezerwde bolan adamlary ýygnap, olaryň ýaňky watançylyk duýgularyny galdyryp, olara gaýrat ediň, bize adamlar gerek, şolary ýuwaş-ýuwaşdan kontrakt esasynda işe alyp, ýaňky harby gullugyna alyp, ösdürip, ýaňky şolara taýýarlyk gördürýärler. Eger-de daşyndan adamlar gelse, bular begenip, Alarlar şolary goramaga. Soň ýöne uruş gutaransoň mümkin problema dörederler ýöne häzirlikçe şulary göni oda atmak üçin alarlar. Şoň üçin meniň pikirimçe režim bulara zat diýmez. Häzirlikçe sebäbi häzirlikçe režimiňem duşmany türkmen halkymyň duşmany daşyndan geljek ýagy duşmanlar. Deň gelip dur. Diýmek, şu biziň intereslerimiz, biziň ýaňky tarapymyzyň her maksatlarymyz deňräk gelýär. Daşyndan gelýän ýaňky nemäni goramaly. Şonuň üçin şu ýerlerde ine ynanmarsyňyz diktator bilen biz birleşmeli bolýarys. Eger-de şol watany goramana ýaňky mümkinçilik döredýän bolsa, biz gysga wagtda watany gorynçak ine şoň bilen birleşmeli bolýarys uly duşmanyň garşysyna. Soň şu meseläni çözmek. Ynanyp bolarmy? Ynanyp bolmaz. Men göni aýdaýyn. Ýöne diktatura nämeden ybarat? Türkmenistanyň prezidenti we ony saklaýan bir üç-dört sany adam. Galany hökümetdäki işleýän korrupsionerler. Olar şu režim ýykylsa, bular bu tarapa geçip gidýär. Bular bularam ýagdaýa düşünýär. Ine, men informasiýa alyp durun, bir topar ministrler sögünip aýdýar. Şundan bizar bolduk, şundan şu dynyp bolarmyka diýip. Öz ahranasyna çenli agşam öýlerine gelende aýdýar. Şu gün şuny tas öldürýärdim. Şul ýaly ýaňky nime edip, bir uly şaý käsä arak dolduryp bir gezekde içýär şony ýaňky öz içiniň gaharyny ýatyrmak üçin. Öz içiniň gaharynyň oduny saklamak üçin. Şol ýaly şularam garşy. Ine bütin halka, režime, şul afgan talibanlar režime-de howp salýar. Diňe türkmen halkyna däl. Türkmen döwleti, türkmen ilaty Türkmenistana howp salýar. Şonuň üçin şu meselede bular bilen gysga wagtda birleşip bolar, ýöne bular soň şuny ulanyp bize garşy giderler. Olar 100%. Meniň pikirimçe, daşyndan gelen oglanlary alarlar. Munuň daşyndanam eger uruş başlaýsa, samolýot baryny ugradarlar, ine watany goramaly geliň diýip, ýaňky ýygnak giderler. Sebäbi. Režimiň esasy maksady özi göreşmän, adamlary et ýaly atyp, şol urşy duruzmak. Şolar ölen ýagdaýynda-da bütin dünýä edip, ine, kömek gerek bize, halkymyz ölüp dur diýip, şolary ýene manipulýasiýa edip ulanmak. Esasy maksat. Bolmaýar. Onda şu daşary ýurtda gezip ýören, işläp ýören, ýaşap ýörenleň Türkmenistana gitmegini siz gollaýaňyz-da, şeýlemi? Biziň barymyz barmaly, Watany goramaly. Iki oduň arasynda galsak näme? Bir tarapda diktator, beýleki tarapda-da Talyban ýa ýene biri. Iki oduňam däl, bir topar oduň arasynda galsak? Olam bolup biler. Olam biz oduň arasynda galyp, şular ýalyky halkyň öňüni çekjek aktiwistler, oppozision güýçler zatlar ýok bolsa şol oduň içinde ondan soň kim eýe çyksyn ýurda? Ine mysala seredeliň. Ýaňky Ukraina ýene gaýdyp geleliň. Ine şular haçanda ilat bolup öz puluna woýenny forma, awtomat zatlar satyn alyp daşary ýurda komanda berip ýaňky Kanadadan ýaraglar alyp, o ýerden ýaraglar alyp, özi liçno personalny alyp, özlerini komplektować edip urşa gidýärdiler. Biznesmenler, şoň dostlary, işgärleri üýşüp-üýşüp gidýärdiler bäş-bäş, alty bolup. Şo ýere baryp, o ýerde çasny batalýonlar, ýaňky halkyň içinden dörän batalýonlar. Ol ýaňky meýletinler. Goşunlar däl-de, halkyň içinden dörän goşunlar diýip atlandyrylýardy. Şolara goşulyp, şolar odada galdylar. Sebäbi hökümet goşunlaryň generallary ýaňky orsa işlänsoň bulary satyp, bulary oda goýup, bir topar batalýonlar gyrlyp gitdi. Bir topar batalýonyň adamlary gyrlyp gitdi. Ol uruş hökman ölýär uruşda. Urşy öldürmän, ýaňky adamlary öldürmän ýeňmek ol gaty seýrek ýagdaýda bolýar. Şonuň üçin hökman suratda režim bizi ýaňky prowokasiýa eder, ýa ol eder, bul eder. Uruş bolsa biz şony eger gitmäli mysal üçin, barmaly. Içindäki halkyň güýji ýetmese, onda duşman geler-de biziň dogan-garyndaşlarymyzy gyrar. Biziň gyz maşgalalarymyzy zorlar, erkekleri öldürer. Onda biz namart ýaly gyrada galmaly bolýas. Biz şo riski eýýäm almaly bolýas, sebäbi şuňa çenli biz hiç zat edilmedik, režimi aýyrmadyk. Indi daşyndan hem howp gelensoň, ýene-de gyra çekilip, biz özümizi gorap durmaly, soň ýaňky duşman gidensoň biz baryp özgerişikler etmeli diýsek, meň pikirimçe ýalňyşlyk. Şo ýere baryp, Üstümize ýagan problemalary, ýagan situasiýany çözüp otdan çykmaly biz. Başga alaç ýok. Sebäbi oda ine gidýäs diýýäňizde, a biziň dogan garyndaşymyz otda şo ýerde. Şo ýere oduň içine girip şolary halas etmesek, ol otda ýanyp gider. Ylaýta-da Mary halky, Lebap halky, sebäbi Kerkiçi, Ymamnazar, ýaňky Ýolöten, Sandykgaçy, Guşgy şo taraplary gaty heläk bolar. Olaram biziň dogan-garyndaşlarymyz. Biz eger bärde dursak, bizi prowokasiýa eder hökümet zat diýsek, onda olar dogrudanam otda köýüp gider. Şonuň üçin iki tarapy bar. Bärde ine sen gitmeli diýmeli däl. Her kimiň öz watançylyk duýgusyna görä, öz analitik pikirine görä, öz pikirine görä ýaňky öz netijesini çykarmaly. Hiç kime mejbur etmeli däl. Eger bir adam gitmese, oňa namardam diýip bolanok. Sebäbi ýagdaý şeýle. Sebäbi adam risk alýar. Risk, men giderin, mysal üçin men sada adam, men giderin, haçanda şu ýerde diktator režim bolmasa, hakyky demokratiýany gorap giderin, ölmäne taýyn. Ýöne şu diktatory gorajak gel diýenlerem köp. Olam dogry. Ýalňyş däl. Ýöne ine şul biz tupyga eltilindik-de, indi şu ýerden bir çykalga bar. Ýa-da gyrada durup biziň halkymyzyň bir bölegi kösenmeli, gyrylmaly, ýa-da şo ýere risk alyp baryp, şolaram otdan çykaryp, mümkin özümiz otda ýanarys. Şo riski almaly. Men şu riski almaly diýip pikir edýän-de, şuraya mümkinçilik dörelse bararys. Sag boluň. Indi soraglara geçsek nähili görýäňiz? Alyp baryjy siz, biz myhman, näme diýseňiz. Inim bir bir Timur inim inim bir minut men şol näme Murat Murat agaň aýdan zadyny bir goşmaça bir goşaýyn men goşmak goşmaga zadym barda. Goş goş. Men ses ýaňlanmasyn diýip ýapýan-da. Ha, şol men goşmak niýetim bar oba. Şol Murat agaň aýtýan gepindem jany bar, ýöne şol mesele bir zat etjek bolsaň, men postoýanno meň öz atam aýtýardy-da, oglum diýýärdi, eger bir zat etjek bolsaň, nälik sen taýýarlansaň, şuňňanam işlärsiň diýip aýtýardy. Şonuň üçin eger-de bir bir zat etjek bolsak, öňünden gowujyk taýýarlyk görsek, öňünden mesele öňünden hemme zatlary taýýarlyk görüp, şol hereket etseň, ýüz ölçäp bir ädim ätsek, soň birinji wariant bar, ikinji wariant bar, üçünji wariant bar. Şol hemme zatlar öz biziň özümize bagly köp zatlar-da. Şol şo Türkmenistan barmazdan öňem şol Türkmenistan şol näme dokumentleşdirip barjak adamlary şol gitjek adamlary şu öňünden meselä biziň ýene bir gaýtalap geçýän biziň problem problemamyz şol eger-de biz şol bir ýeňilmedik zat bar. Biz öz özümize duşman. Biz daşary ýurtdaky türkmenlerimiz öz özümize duşman birinji näme? Birinjiden biz birek-birimize düşünemizok. Ikinjiden ol näme edep ýok, ylym-bilim ýok. Ýene şol haramdag režim işläp dur. Hawa, näçe köp uruş bolsa, näçe öz agzalyk bolsa, şonça olar üçin hawa, olar üçin goşmaça olar begenýär, olar olaryň işleri şol hawa, şol biziň agzalyk bolmagyň üstünden işläp durlar. Ony Owganystan tarapdan ýaman gowy näme etdiler hawa, şol birki sany adam tutup, gepleşip duran generalamyz bar, şol režimiň režimiň menberşikli gelip şol adamlara, komandantlara türkmenleriň käbiri satyn alyp, türkmenleriň arasynda agzybirlik bolmaly däl, türkmenleriň arasynda agzalyk bolmaly diýip, olara şu aýda 150 dollara, 300 dollara satylyp duran adamlar bar şol aňyr tarapda, hawa. Şondan öz maşgalasyny ekläp duran adamlar bar, hawa. Onam bolsa öz soldatlary, öz esgerleri maňa telefonda aýdyp, aglap, aglap-aglap aýdyp berdiler maňa şeýdip, hawa. Sädinde ýanymda aňyrdan gelen adamlar bar, hawa, gelip duran, hawa, okuwa gelýän, eýlek-beýlek, hawa, biznes bilen gelip duran oglanlar bar, hawa. Şolary maňa habar berdiler, hawa. Şonuň üçin köp zatlary bilýäs, inim, şonuň üçin biziň etjek işimiz näme? Eger-de biz bir näme goý özümize bir näme goýmaly? Näme zadaça da bir. Hawa, näme etmeli? Birinjiden, eger-de biz daşary ýurt türkmenleri bolup, agyz-dil bir bolup, hawa, edil Oguz han nesilleri ýaly bolup, hawa, taryhdaky, hawa, biziň ata şo Oguz han atamyz ýaly bolup birleşip, hawa, bir ok, näçe ok döw, hawa, ok, ok ýaý, bir ok ýaý döwülýär, köp ok ýaý döwlenok, hawa, şonuň üçin bir ýumruk ýaly bolup birleşip, özlerimize görkezip bilsek bar-a, şu dünýädäki hemme bizleri analiz edip durlar-a hemme taraplaýyn. Bize şol zainteresowanyý nämeler bar, meselä, Türkmenistan baý baý ýer Türkmenistan. Orsam o ýerde göz gyzyp dur, o Amerikadam hemme taraplaýyn o Türkmenistana göz gyzdyrdy, Hytaýam göz gyzdyryp dur hawa. Biziň ba ummasyz baýlygymyz bar-a. Şonuň üçin şolara bir iýmit bolmamamyz üçin, şolaryň bir hawa şolar üçin bir et bolmazlygymyz üçin biz tertip-düzgün edip öz gardiniýamyzy ubra edip, sendenem köp haýyşym bar. Şol Näme adam bolsa urşa ýa şol bir adam bir kömek edejek adam bolsa şoň bilen özüň telefon edip inim, uýam, agam ine biz şeýtsek gowy bor, şeýtsek gowy bor gaty görmäň arassa gepläp arassa ýüzlenip hawa edeplije gepleşip Inim, uýam, hawa, dogan ýaly görüp, öz doganjygyň ýaly görüp, özüňe, özüňe gardiniýa şo özüň men-menligi goýup, a men beýleki men žurnalist-a, menä men güýçli adam-a diýip, şeý diýip, şeý, şeý diýmän, özüňi azrak kiçiräk goýup, şol, hawa, şol birleşmämizi dowam etmeli. Şeýdip birleşsek, bärde birleşsek, Türkmenistanyň içinden görüp näçe, hemmämiz birleşsek, bir adam. Müň adam, müň adam, bir adam, hawa, şonda içine giren wagtymyzda agyz dil bolsak, bize hiç kim dokunyp bilmez, hawa. Hiç kim dokunyp bilmez. Biz erkek adam. Meselä, Myrat Gurbanow doganym, a, sen inim bolýaň, a, hawa, beýleki aktiwistlerimiz nämeler bar, gyz, gyz doganlarymyz bar, olardan doganjygym diýip geplemeli. Hawa, öz öz watandaşlarymyza eýe çykmaly, görkezmeli, biz nädip bärde näme etdik, hawa, birleşip bildik. Eger-de biz daşda birleşip bilsek, içinde problema absolýutno bolmaz, hawa. Mende informasiýa bar, şu ýerde woýen çatlaryň içlerinde, men atlaryny aýtjak däl, Haramdagyň gapdalyndaky adamam bar, gapdalyndaky doganlarynyň içindenem adam bar, hawa. Köp zatlary analiz edip görüp durus, gepleşibem durus hawa. Ýöne Murat agaň aýdyşanak, seň aýdyşyňanak, köp tanyş-bilişleň aýdyşanak biziň wariantymyz woýennyý bolmaýar. Diňe şol näme bilen bilim, ylym, hawa, şol zakony bozman, bize terrorist diýmezleri üçin şo dogry herekete edip, dogry ýola düşmeli. Indi bu meň pikirim, şoň üçin gepleşik bolandadam öz watandaşlarymyzy, öz halkymyzy, ilimizi şol gepleşikde, her gepleşikde şol meň pikirimçe olara aýdyp durmaly, özlerimizi görelde. Indi bu gün görelde bolduň, onda Myrat aga görelde boldy. Inim Döwlet senem görelde bolduň bu gün. Näli gowy gepleşik geçdi hawa. Şonuň üçin inim diňe birleşmekde güýç gaýnagy bar. Şu ýerde balans bar. Eta hatýat wse bogy brat. Hemme hudadam şuny isleýär. Allatagadam şuny isleýär hawa. Ol arassa ýaşamak diýen zat ýaman oňat zada. Hany biziň käbirlerimiz şol ejeň, bajyň diýip gepläbirin. Men şolara men şolara men näme etýän-dä, şolara meň rehimim inýär. Sädin-de haçan-da türkmen oglan öz türkmenimiz hawa ejeň, bajyň diýip geplän wagtynda olar öz rodnoý öz ejesine, öz gyz doganyna, öz çagalaryna sögýär. Öz çagalaryny hawa sädin-de olaňam öz gyz dogany bar, olaňam öz ejesi bar hawa. Şoň üçin olar Olaram günäkär däl, şo bir biziň şu režim, režim günäkär, sebäbinde olar başga zady bilenoklar, sebäbinde şol adamlara men diýsem instinkt da ol şuna, pul tapmaly, işlemeli, pul tapmamy, taplamaly, içmeli, çekmeli, hawa, şeýle, hawa, şol adamlar doglup, hiç zat bilmän, hiç zada göz ýetirmän, kör bolup, dünýäden ötüp gidipdi olar, hawa. Hiç zat etmän hawa. Oň çagalaram soň şoň şoň ýaly bolup hawa. Biz hiç bir durup galdyga bir bir 20 biz 17-nji asyrda ýa durup galdyga hiç zat ýoga bizde ösüş ýok zat ýok hawa. Hemme tarapdan durup galdyga. Harby tarapdan nol. Ekonomika nol. Obrazowaniýe nol. Hemme tarapdan nol. Şu haramdagyň ýüzünden. Şonuň üçin jigim, gat senden haýyş ine şol nämäni bir nesip bolsa geljekde 100 adam bolup, 200 adam bolup Myrat agaň kanalynda, seň kanalyňda birleşjek adama birleşmeli. Bir gezek aýdarys, iki gezek aýdarys, üç gezek aýdarys, on gezek aýdarys, bolmasa, hawa, birleşip gidiberýäris ýuwaş-ýuwaşdan, hawa. Ýöne häzirden öňünden aýtýas hawa, şol inilerim, uýalarym diňe birleşmekde güýç gaýnar. Şonuň üçin birleşmeli, agzybir bolmaly, birek-birege eýe çykmaly. Sag bol. Minnetdar. Myrat aga, şu birinji soragy size berýän. Daşary ýurtlardaky türkmenler Batyr Jomortow diýip biri ýazýar, bu Özbegistandaky türkmen doganlarymyzdan, türkmen diasporadan. Daşary ýurtlardaky türkmenler, ýagny dürli ýurtlardaky türkmenler Türkmenistana nähili kömek edip biler edil häzirki pursatda ýagdaýda diýýär. Kömegiň dürli görnüşleri bar. Mysal üçin, mysal mysal üçin biz mysal hökmünde pikir edeli. Ine Afganistandan talibanlar çozdy. Birinji, fiziçeski baryp kömek edýäň, ýagny görüşýäň. Ikinji, sen barybileňokmy, bütin dünýäde petisiýa edýäň, bütin dünýä guramalaryna ýüzlenýäň, ine Türkmenistana çozdular, suratlaryny görkezip, ýagny petisiýa edip, haýyş edýäň kömek ediň diýip. Üçünji, sen pul iberip bilýäň. Şo ýerde, mysal üçin, eger halk göreşýän bolsa, hökman halkyň bir fondy bolar şo ýerde. Ýörite şol şu fondda üpjünçilik meselesi boýunça, ýaňky iým, ýaraglar, şu meselesi boýunça pullar gerek bor, ine, şo ýere siz geçiribilersiňiz. Şo şo fonddanam şul üpjünçilik meselesi boýunça ýörite komissiýa bolar, şolar alar. Mysal üçin, ine, Türkmenistana aýda 150 million dollara gowy minimum gowrak pul iberilýär. Her kim öz garyndaşlaryna. Ony hasap etseň gde-to bir milliard 700 million, 2 milliarda golaý pul gelýär. Biziň Türkmenistan öz harby gullugyna, goranmak ministrligine, ýagny goranmaga sarp edýän puly jemi ýylda býujetiň hasaby boýunça 200 million. Mysal üçin, Fransiýa 300 milliard dollar, ýewro goýýar, ol dollara geçirseň gde-to 350 million, milliard, 350 milliard ýewro bolýar. Men hasap etdim. Fransiýa her bir million halky saklamak üçin, şoň goramagyna takmynan 462 milliard ýewro goýýar. Ol takmynan 5 milliard pul. Biz eger-de halkymyz 5 million bolsa, biz 25 milliarda golaý, eger Ýewropa derejesinde ösen halk bolmasak goýardyk. Biz 200 million goýýas. Ine şonuň üçin biz hem pes derejede şo görkezýär, şo sanlar görkezýär, hem-de biziň 200 million beren pulumyz sallat görgülere etem ýok, ýagny etlerine-de ýetmeýär, ýyllyk möçberinde seretsek. Olaryň ýaraglaryna-da ýetmeýär, olaryň üpjün eşiklerine ýetmeýär. Ýa men gürleşip durun Türkmenistanda esgerler bilen, men Türkmenistanda ene-atalar bilen gürleşip durun. Bular diýýär, biz sallaty sallatlyga iberenimizde şoň eşigini biz alýas diýýär. Şoň eşiklerini biz alýas diýýär. Hälem ýaraglaryny alanoklar, şoňa şükür etmeli. Ýöne eşiklerini doly biz alýas diýýär, iki komplekt. Onam tapmasaň, ýaňky ofiserler bize satýar diýýär. Şu ýaly şo ýerde-de korrupsiýa bar, şo ýerde-de şu ýaly ýagdaý. Ine şu ýagdaýlarda Türkmenistanyň goranmak ministri ýa Türkmenistanyň hökümedi ýa Türkmenistanyň hökümediniň diktatory Berdimuhamedow nähili çözsün professional ýagdaýda 30 ýyllap taýýarlanan ýaňky talibanlara garşy. Kyn. Çözüp bolar. Bir topar adamlary öldürip, ýagny heläk edip çözüp bolar. Şonuň üçin, eger halk baryp göreşse, onda fondam dörär, onda ýörite ýaňky halk harby batalýonlar bolar, oýra goşulyp bilersiňiz. Ýa-da özüňiz göni fiziçeski ýagdaýda Türkmenistana baryp, ine men watanymy gorajak diýip bararsyňyz. Eger-de siz daşy ýurtda bir X X rezon boýunça baryp bilmeýän bolsaňyz, onda siz beýleki guramalara, döwlet ýolbaşçylaryna ýüzlenip bilersiňiz ýa-da pul kömegini edip bilersiňiz Türkmenistana. Şular ýaly fondlar dörär. Sebäbi Berdimuhamedowyň göreşmäne ne puly ýetýär, ne professional taýdan harby gulluk taýýar, ne-de muň ukyby bar. Şu ýagdaýdan ýaňky çykyp watany goramak. Şonuň üçin hökman suratda ýa-da beýleki döwletler kömek edip şony çykararlar ýa-da biz halk bolup şuny şu ýagdaýdan çykarmaly mejbur bolýas. Sag boluň. Myrat aga ýene bir sorag bar size. Batyr diýip bir ildeşimiz. Myrat aga ýurda gitmek baradaky pikiriňizi aýdaýsaňyz. Aýtdyňyz ýaňy indi şol nädip gitmeli we haçan gitmeli diýen. Ýurda gitmek baradaky pikiriňizi aýtdyňyz. Ýöne soragyň yzynda nädip gitmeli we haçan gitmeli diýip soraýar. Siziň pikiriňize görä. Ol edil meň gitmegimmi ýa umumy halkyň gitmegi? Umumy halkyň gitmegi, watandaşlaryň gitmegi. Serediň. Haçanda siz ofisialno uruş başlady diýip eşidäýseňiz, ýa oppozisionerler aýdyp onuň subutnamasyny beren ýagdaýynda uruş başlady. Siz ýer ýerli konsullyklar ýa-da ýerli posolstwolar bar ýagny ilçihanalara baryp ýüzlenýäňiz. Hat bilen. Ine men plan plany öýe gitjek watanymy gorajak. Konsul ýa posol bilen duşarsyňyz. Olar siziň bilen hökman duşar. Näme üçin? Sebäbi şu günki günde uruş başlaýan ýagdaýynda režim hemme zat eder. Sen super aktiwist bolaý, ýadyndan çykarar. Seni sürer. Sebäbi oda sürýärler seni, onuň pikiriçe. Seni sürer, şonuň üçin seni alar. Sebäbi sen ýaňky mugt janyňy berip dursuň. Alar, sebäbi oňa adamy gerek. Näçe köp adam şu oda atsa, şonça köp režim şul uruşdan ýaňky gyra çekilip ýaşap bilýär. Şonuň üçin olar sizi alarlar. Ýöne bärde başga gürrüň, ýaňky Timuram dogry aýdyp geçdi. Ine baryp göreşjek. Eger sen baryp Türkmenistanyň harby gullugyna goşulyp göreşjek bolsaň, hökman oda düşersiň. Ine şonda siz baryp öz arzalaryňyzy berip, adam möçberini biläýsek, onda biz Berdimuhamedowa ýüzlenip, halk bolup ýüzlenip, ine biz barýas, Bize rugsat beriň öz ilat batalýonlarymyzy ýaňky Ukrainadaky ýaly etmäne, ine şo ýere öz ofiserleriňizi goýsaňyz, goýuň ýöne biz ony barlajak. Ýagny uruşda eger özlerini alyp çykmasa biz ony çalşyp öz serkerdelerimizi goýup biz göreşjek. Ýaňky ýa-da siz bize bir garantiýa beriň ýa şertler goýmaly. Ine şol meselede üýşüp gitmeli. O bir adam gidip, on adam gidip, baranyňyz bilen siz oda atylarsyňyz. Şonuň üçin birinji bilen posolstwo ilçihanasyna ýüz tutmaly. Ine men gitjek, watanymy gorajak, men Türkmenistanyň graždany diýip. Eger-de sen Türkmenistanyň graždany bolmasaň, şonda-da gitjek bolsaň, Onam ýazyp bilersiň, ine ol Türkmenistan hökümedi ýa saňa rugsat berer, ýa saňa rugsat bermez. A hakykatdan-da rugsat berilýär. Sebäbi Ukrainada Fransiýadanam adamlar gelip Ukrainanyň tarapynda ýaňky göreşdiler. Dürli-dürli döwletlerden. Ine bir ýerde uruş bar bolsa, uruşlar köp däl häzir. Bar bolsa, bütin dünýäden adamlar gelýär goramaga. Ýöne şu ýerde saýlap seçip almaly. Mysal üçin, Türkmenistanyň tarapyna bir terroristleriň gelmegi mümkin ýa beýlekileriň gelmegi mümkin. Ýaňky muny saýlap seçmeli. Sebäbi biziň urşumyz oswoboditelnyý, ýaňky özümizi azat ediş urşy bolmaly. Şu ýaly şu meselede eger-de şu problema düzen ýagdaý dörän ýagdaýynda biz ýaňky oppozisionerler bolup maslahat edip gowy bişirip size ýollaryny görkezeris. Myrat aga minnetdar. Şu taýda bir sorag bar. Myrat Gurbanow sorag diýýär. Debetäň adyny nirden aldyňyz diýýär. Debetäň adyny biz demokratiýa sözi ol demokratiýa. Demokratiýa watan Türkmenistan ýa-da Türkmenistanyň demokratik saýlaw ýoly ýa-da rusça demokratiçeskiý wybor Türkmenistana. Bu ýoly biz bir pardon bul ýaňky DWT adyny biz her hili et gördük. Türkmenistanyň demokratik saýlaw ýoly TDSÖ. Sen şony TDSÖ diýende, ine men mysal üçin TDSÖ diýende şoň ýaňky sesleniş tarapy bir bir hili gulagyňa ýakymly bolmaýar. Şoň üçin biz oturyp pikir etdik we DWT diýip aldyk, Demokratiýa Watan Türkmenistan ýa-da Demokratiçki wybor Türkmenistan muny logo hökmünde aldyk. Muňa şarter diýilýär. Mysal üçin, köp kompaniýalar özlerine ýörite logosy ýok, şo şarter bar, şo DWT ýa üç harp. Ine şol, mysal üçin, BMW. Sen oň markasyny görersiň, ýaňky kitapça ýaly öňünde ýa-da BMW diýip ýazylgy. Sende eýýäm şol Ýa şul ýa şol bolanda şu kompaniýaň ýa şul herekediň ýa şul zadyň bir keşbi görünýär. Şolar ýaly DWT bul şartr. Bul bir logo ýaly bir zat. Ýöne manylap seretseň şuňa şul Demokratiýa Watan Türkmenistan ýa-da Türkmenistanyň demokratik saýlaw ýoly. Rusça demokratiçeskiý wybor Türkmenistana. Ol rus nemesine terjimesine deňräk gelýänine seretmäň. Oň hiç hili manysy, tapawudy ýok. Sebäbi biz söz manysyna däl, biz şoň akyl manysyna seredýäs her wagt. Ine şoň üçin şol DWT şeýdip köp-köp oýlaşyp-oýlaşyp şu netijä ýaňky oglanlar bilen geldik. Şoň üçin DWT goýduk. Myrat aga şu taýda bir sorag bar. Şo käbir ýerlerde DWT adynyň Gazagystandaky DWK-dan alnandygy, hatda şu siziň şo guş simwolyňyzyň, nyşanaňyzyňam şolaňka meňzeýändigi ýa-da şony ýada salýandygyny aýdýanlar bar. Siz şuňa nähili baha berýäňiz? DWK mysal hökmünde biz köp zatlaryny öwrendik, seretdik. Serediň, bütin öňki sowet döwletlerinde iň gowy, ukyply göreşýän demokratik hereket DWK-dyr. Gowy üns beriň. Gowy göreşýändir. Näme üçin? Olar metodiçny göreşýär. Men olaryň köp ýolbaşçylaryny tanýan. Köp prawzaşitniklerini tanýan. Men Gazagystanda işledim men. Köpüsini tanýan. Ýöne biz ine şolaryň sistemasyny ýa-da şolaryň adyny alyp Türkmenistanda işläp bilmeris. Ol mümkin däl. Oň tejribelerini öwrenýäs, görýäs, ýöne olaň tejribelerini biziň döwledimize ýaňky ulanyp bolmaýar ýa biziň göreşimizde ulanyp bolmaýar. Mysal hökmünde bolup biler, ýöne düýbünden başga zat. DWK bolanda Demokratiçeskiý wybor Kazahstana, DWT Demokratiçeskiý wybor Türkmenistana. Meňzeş, ýöne ady meňzeş, düýbi meňzeş däl. Sebäbi men düşündireýin. Serediň, halklar meňzeş däl. O ýerde 60-70 prosenti gaty ösen halky. Bir 20-30 prosent daýhan halk, onda-da olaň daýhanlary öz kanunyny gorap bilýän we ösen. Biziň daýhanlarymyza görä. Şoň üçin obýekt ýaňky isledowaniýa meňzeş däl, dürli. Diýmek, planlar, maksatnamalar, strategiýalar, taktikalar hemmesi dürli. Olaryň ulanýan zatlaryny biz ulanyp bilemzok, ýöränok. Ýöremezem, dogry ol. Sebäbi biziň Türkmenistanda orsça gürleýän az adam. Esasy türkmençe gürleýärler. Olar orsça gürleşip, te Orsýede ýakyn bolansoň, orsuň tehnologiýasy, orsuň ýaňky tejribelerini öwrenip, olar alýar. Ýöne olar bütin dünýäň tejribelerini öwrenýär. Näme üçin biz Orta Aziýada iň öňe giden demokratiýa ugrunda göreşýän hereketden ýa-da şo ýerlä şo ýerdäki hereketlerden öwrenmeli däl? Öwrenmeli hemmelerden. Ýöne biz olary kopiýa edip bilemzok. Edesimiz gelse-de bolmaýar. Sebäbi, mysal üçin, sen Mercedes kopiýa etjek bolýaň. Hiç wagtam edip bilmersiň. Her zapçasty onuň bir inženerler üstünde işlän her bir elementi bir-birine gabat gelýän, oň tehniçeski opisaniýasy bolmasa elementleriň sen şony öndürip bilmeýäň. Newozmojno. Şoň üçin ol olar göreşende olar öz tehnologiýalaryny saňa bermez hiç wagt. O dogry. Sen şoň üçin biz hemme eden zatlarymyz biziň aksiýalarymyz birkisi deň gelýär olar bilen galany üýtgeşik. Sebäbi biziň içindäki halkymyzyň ýagdaýy üýtgeşik. Biziň halkymyzyň bilimi üýtgeşik. Biziň Türkmenistanyň geografik ýerleşişi üýtgeşik. Hemme zat üýtgeşik. Mentalitetimiz hem üýtgeşik biziň. Ol sözler deň geldi. Demokratiýa söz hemme ýerde demokratiýa. Ine Fransiýada-da demokratiýa görüşseň, demokratiýa diýilýär. Başga diýlenok. Demokratiýa. Wybor, saýlaw. Demokratiýa saýlaw. Biz demokratiýany saýlap hereket edýäris. Biz köp pikir etdik şol atlar deň gelýär zat diýip. Onsoň manysyna seretdik welin, manysy başga zatlar. Şonuň üçin üns bermedik oňa. Deň gelýär, deň gelýär, deň gelenok, deň gelenok. Biziň edýän işimiz dürli, olaňky dürli. Men şu ýerdäki aktiwistler bilen gürleşýän käwagt. Bular Türkmenistan boýunça hiç zat bilenoklar. Absolýutno. Menden konsultasiýa alýarlar. Köp soraglarda men olar bilen gürleşýän, çekeleşik edýän. Köp soraglarda meni diňläp, men şolara maslahat berýän. Mysal üçin, ine bir maslahat berdim. Ine şular göreşende ýaňky bir uly topar topara garşy göreşýärler. Men şolara diýdim, siz topara garşy göreşjek bolsaňyz, siziň yzyňyzda uly güýçler bolmaly, resurslaryňyz bolmaly, administratiwnyý, finansowyý, çelowečeskiý resurs bolmaly. Ine biz saýlap seçip diňe Berdimuhamedowy goýduk öňe, ine şoňa güýjümiz ýeter. Şoň üçin ine şony ediň diýip olara maslahat berdim. Ikinji beren maslahatym, siz hökman suratda gazak dilinde göreşmeseňiz, utmarsyňyz diýdim, ynanmadylar. Ine indi şoňa gelip başladylar. Sebäbi biz başlanda iki konteýner alyp bardyk, ruskiý hem rus hem türkmen. Soň oturyp analiz etdik. Türkmençe düşündirmesek köp halkym halkymyzyň köpüsi düşünenok. Şonuň üçin biz durşuna çalyşdyk ýaňky strategiýany we taktikany. Olara-da maslahat berdim, indi gelýärler şoňa bir ýyldan soň. Şul ýaly biz olardan öwrenýäs, ýöne biz olardan akylymyz pes ýa biz ine şolary kopýa edýäs, ol bir doly problema düşünişmezlik. Ine şonuň üçin mysal üçin ine islendik siziň kanalyňyza aýdýan. Siz özüňiz ortada durujy boluň, islendik oppozisioner Türkmenistanyň gelsin siz soraglary taýýarlaň, Hiç kime aýtmaň. Ne maňa, ne o tarapa. Getiriň, men şolar bilen ýaňky çekeleşeýin, men öz ukyplygymy şolara subut edeýin. Men olar ýaly ukyply adam däl. Ýöne köp zatlar DWT-de bize agzyma çeýnäp beren adam ýok. Biz özümiz öz kellämiz bilen geldik. Men şony subut edibiljek. Şonuň üçin biziň eden aksiýamyz boýunça sorag bolsa ýa-da islendik oppozisioner ýa-da islendik Türkmenistanyň halkyndan kim bolsa-da çagyryň, şol maňa berjek soragyňyzy oňa-da beriň, maňa-da beriň, soraglaryň jogaplaryna serediň. Nähili şertde biz düýpli seredýäs meselä, nähili biziň ýaňky analitiçik ukyplarymyz bar, şo zatlara serediň. Onda siz diýersiňiz, DWK baram bolsa, ýogam bolsa, bular özçe hereket edip bilýän gurama diýip pikir edersiňiz. Häzir subutnama görüň. Şonuň üçin bize DWK bolsa bolmasa biz hereket ederdik. Hawa, olardan köp zatlary seredýäs. Olaryň geçirýän aksiýalary olaryň halkyna ýetýär, ýerlikli. Şol aksiýany ýöne kopiýa edip biz etsek hiç wagtam ýöremez. Şonuň üçin deň geler, köp zatlar deň geler, ýöne sözleri deň geler, manysy sowsem başga. Doly başga. Myrat aga şu taýda umuman aktiwistleriň arasynda edilýän gürrüňlerem bar. Şu soragda-da geçýär şo gürrüňler şoň üçin siziň Jogap bermegiňizi haýyş etjek. Men diýä DBT näme üçin ynanmaly diýä. DBT agza bolanlary DBT tarapyndan şantaž edýälermi diýä. Men internetde köp gördüm okadym şöýle sms-leri köp okadym diýä şo DBT agza bolanlary DBT tarapyndan şantaž edilýärmi diýýär. Serediň, siz DBT ynanmaly däl. Size hiç kim mejbur etmeýär. Siz öz islegiňiz. Siz näme üçin ynanmaly? Ine maňa sorag berýäňiz. Men size sorag berýän. Näme Myradaň interneti kesildi. Timuram gitdi. Mähriban doganlar, iki sagada golaý gelýär. Myradaň interneti kesildi. Timuram gitdi. Aýyplaşmaň. Myrat aga täzeden baglansa men sizi baglajak. Hawa şoňa çenli men häzir teswirlere bir göz atjak. Şeýle bir ýagdaý bar. Indi biz Şatlyk bilen birnäçe gepleşik edemizde näme üçin şeýle birini režimiň tarapyny tutýan, halkyň kynçylyklaryny görmediksireýän, režimi öwýän, Türkmenistany gülala-güllük edýän birini kanala çykarýaňyz diýip, nägilelik bildiren töweregimizden gaty köp adam boldy. Ýürekdeşlerimizden, egindeşlerimizden, tomaşaçylarymyzdan, uzakdan, ýakyndan. Ýöne, men sizden bir zady haýyş etmek isleýän şu taýda. Şu kanalda hakykatlaň ballistik raketa ýaly ýa-da atomly raketa bomba ýaly täsir etmeginde uly rol oýnadyňyz. Şonuň üçin gaýrat ediň, sabyr ediň. Myrat aga geldi. Myrat agany alýan. Myrat aga. Meni eşidilýärmi? Hawa eşidilýär. Internetde bir säwlik boldy öýdýän. Hawa. Ine men şul adama özüm sorag berýän. Siz näme üçin DWT ynanmaly? Ynanmaň. Kim sizi mejbur edýär? Hiç kim. Hiý bir biri geldimi ýanyňyza, ynanyň DWT, beýdiň, eýdiň diýip. Ýok. Ynanmaň. Näme üçin ynanýaňyz? Beýlekiler ynanyň, geziň. Sorag beriň, jogabyna serediň. Hereketlerine serediň. Soň geliň DWT sorag beriň, hereketlerine serediň, deňeşdiriň. Ynanmasaňyz, sizi hiç kim ynandyryp bilmez. Men sizi ynandyrmak üçin ýaňky hereket edemok. Men Watan üçin göreşýän, men şul biziň Watanymyzda demokratiýany gurmak üçin göreşýän. Meniň daş ýanymdaky adamlar meň yzymda däl, meň bilen bir liniýada. Ine şular biziň maksatnamalarymyz, biziň maksatlarymyz şulara ýaňky göwünlerine jaý bolansoň, şol maksatnamalary gollap, öz bähbitlerini gorap biziň bilen bir hatarda paralel göreşýärler. DWT topary. Şonuň üçin sen hökman maňa ynanyp meň yzymda durup men saňa diktator ýaly öňe gidip dawaý sen şuny etmeli diýip bular ýaly ýok. Näme et bilýän ukybyňa görä biziň bilen bir okopda bir hatarda göreşip bilýän bolsaň gel. Göreşip bilmeýän bolsaň onda üç sany ýaňky hereketler bar. Göreş, göreşip bilmeseň ýöne golla. Golap bilýän bolsaň ýa-da golap bilmeýän bolsaň, onda pul kömek etde, şu aktiwistler hereket edende şolaryň çykdajylary bolýar, miting, protest geçirende, hatlar ýazanda, adwokatlar tutanda, aktiwistleri çykaranda, bir topar zatdan kömek et. Ine üç dürli hereket edip bolýar DWT bilen. Beýlekiler bilen bilemok men, habarlaşamok, olaryň işleri boýunça. Olar bilen geňeşýän aksiýalar boýunça, ýöne olaryň nähili içinde, guramasynyň içinde işleýäni, işler boýunça men habarlaşamok. Indi DWT agza bolanlar DWT tarapyndan şantaž edilýärmi? Näme üçin edilsin? Şantaž bilen kimi saklap bolýar? Ýok. Sen hökman DWT bolmaly ýa sen DWT, sen aňyr gitme bärik gitme diýip ýok, şantaž. Islän ýeriňde git, islän wagtyň DWT gel, islän wagty çyk. Ýöne sen sen DWT guramasynyň bir wezipesinde bolsaň, şu gün bar, ertirem gapyny ýapyp çyk gitseň, soň ertir ýene gitseň, ýene gitseň, bolmaz. Agzasy bolup bilersiň, ýaňky aktiwisti. Ýöne, ýaňky guramaň bir wezipesinde işläp, aktiwistleri ýygnap bir strategiýa politikany alyp barmak üçin seniň durnukly pikirleriň bolmaly. Durnukly hereketleriň bolmaly. Olar aktiwist bolmak eýýäm bir çylşyrymly zat. Aktiwist bolmak üçin berk ýürek gerek. O orslaryň diýşi ýaly stalnyý ýaýtsa. Hakyky prinsipleriňi, hakyky fundamental garaýşyň düýpli durnukly bolmaly. Üçünji, sen uly riske girýäň. Özüň, maşgalaň hemme zada taýýar bolup durmaly. Dördünji, şu hereketlerde seni türmä basarlar, öldürerler, yzyňdan urarlar, bir zat ederler, hökman barýaň bir zadyň üstüne. Sen taýýar bolup şony boýun egmeli. Ine şoňa sen taýýar bolsaň sen aktiwist. Oňa sen taýýar bolmasaň, sen şo aktiwistini gollaýaň ýa sen graždan aktiwisti. Sen politik aktiwist däl-de graždan aktiwisti. Ýöne graždan aktiwistam risk alýandyr. Olaryňam öz riskleri bar. Şonuň üçin biz şular ýaly bize goşulyp hereket edýän adamlar şantaž näme üçin edeli? Näme sebäpli? Biziň guramamyz açyk. Islendik adam geler. Islendik adam gider, islendik wagty. Hiç kime ýaňky mejburlyk ýok. Her kim öz ýaňky inisiatiwasy bilen işleýär. Menem o ýerde oturyp diktator ýaly sen şuny et, sen şuny et, sen ýok, ol ýaly zat ýok. Biz oturyp maslahatlaşýas. Ine şuny etjek bolýas, kim näme edilýär, şul şul. Dawaý sen şuny şuň bilen şu bölegi al, men şu bölegi. Dawaý şuny gollalyň, şeýdeliň, beýdeliň maslahatlaşýas. Boldy. Ine ýaňy ýakynda dört sany admin gitdi işden. Ine şular näme üçin gitdi? Biz bir ýygnagymyzda çady, aktiwist çady ýapaly diýdik. Aktiwist çady ýapaly diýdik. Men özüm inisiatordym ýapmany. Ýöne bir aý şuňa seredeli, şu nähili bolýar, ýaňky adamlar aktiwlaşýarmy? Sebäbi içinde bir topar adam bar, olardan ses çykanok. Ýa şulary aýyrýas, çady ýapýas, diňe filtr bilen içine salýas, ýa-da açyk goýýas öňki ýaly diýip, ýaňky netijä geldik. Ýapmaly diýip bir aý möhlet berdik. Bir aý geçdi. Ine bir aýdan soň içinde adminler özüçe hemme adamlara ýüzüňi aç ýa-da ady familiýaňy aç, bolmasa git çatdan diýip şeýle şert goýdular. Men garşy boldum şoňa. Men onsoň ýygnak belledim, ýygnakda aýtdym. Hawa, biz çady ýapmaly, eger-de biz şoňa gelen bolsak, ýöne ýapmagyň bir düzgünleri bar. Ony ýöne şak ýapaýmaly däl. Adamlar düşündirmeli ony. Näme üçin ýapýas? Şuny ýapmak üçin biz analiz etmeli. Açyk çadyň esasy kemçilikleri, ýapanymyzda nähili kemçilikler bolar, ýa nähili Položitel zatlar bolup, hemme zady analiz edip, okonçatno rişeniýe almaly. Ony beýle edip bolmaz. Şonuň üçin ine geliň maslahatlaşalyň diýip men DWT aýal-gyzlaryň hereketiniň wekillerini we adminleri çagyryp oturyp maslahatlaşdyk. Hemme wariantlary gördük. Şo ýerde ses berip glasowat etdik, ýagny ses berdik. Şo ýerde çady ýapmaly, açyk goýmaly, filtr etmeli, Geljek adam öz sesini berip filtrden geçmeli diýip ýaňky şu netijä geldik. Şony kabul etdik. Şol adminler ana siz beýtdiňiz, eýtdiňiz diýip ýygnaga gelmän çykyp gitdiler. Men näçip saklaýyn olary? Men yzyndan ýa ylgaýynmy? Ýok. Olar näme meň üçin göreşýärmi? Ýa DWT diňe meňkilikmi ýa meň guramammy? Ýok. DWT halk herekedi. Men her wagt diýýän, kimde kim lider boljak bolsa, geliň aýdyň, meň garşymda oturyň, ine meň programmam, çykar seň programmaňy, eger seň programmaň güýçli bolsa ýa-da şoňa azjyk ýakynlaşsa onda meň programmamam al, men seň yzyňda bolaýyn, ondan başga men bir hepdeläp sadaka berjek. Men dynnym ahyr şu jogapkärçilikden ine alyp baryň men size goldaryn hemme zat ederin do konca duraryn. Geliň diýsem indi şu güne çenli intek boýun alana ýok. Boýun alan wagtam men şoňa tabşyraryn. Men hökman suratda lider bolmaly zat ýok DWT-de. DWT hökman suratda hemmeler içine girmeli diýen zat ýok. Biz başda şony goýduk. Ýöne DWT-niň bar oppozision güýçleriň arasynda DWT birinji bolup resmi taýdan özüni registrasiýa etdi. DWT öz platformasyny gurdy. Politik platformasy. Sebäbi sen göreşjek bolsaň birinji maksadyň bolmaly. Biz şu maksady goýduk. Şu maksadyň esasynda biz ýaňky politik platformany etdik. Politik platformanyň esasynda biz gysgajyk sosial, ykdysady programmalaryny etdik. Ine şol programmalaryň esasynda biz adamlara hödürläp aýdýarys, ine şuňa sen yrza bolsaň, goşul, göreşeli. Ine biz şony ýaňky komplekt etdik. Bar hereketleriň ýedinstwnyý hereket ine şular ýaly kim anyk özi bilýän näme isleýänini anyk ýaňky adamlara düşündirip ýola gidýär. Şu gün bir zat diýip ertir başga zat diýýärler biziň ýaňky şu platforma islendik adam gelip biziň çatlarymyzda ýörite programma DWT platforma DWT girip ýaňky islendik adam görüp biler. Tankyt edip biler, görüp biler, ýa-da ýa-da öz tekliplerini berip biler. Şonuň üçin biz şantaž edip kimi saklaly? Şu gün şantaž edersiň, ertir seni şantaž eder. Bir bulaşyk gider bu zatlar nämä gerek? Bul döwlet Türkmenistan döwledi, Türkmenistanyň demokratiýasy Myrat Gurbanowa diňe gerek däl. Ýa diňe DWT aktiwistlere gerek däl. Hemmämize gerek. Şonuň üçin her kim öz ýerinde göreşýär. DWT halaňokmy, ynanaňokmy? Ynanma! Öz guramaňy aç ýa ynanýan guramaň bilen göreş. Hökman ynanmaly zat ýok. Şoň üçin şantaž-a aňyrda dursun. Islendik adam islendik wagty gitjek bolsa gidibiler. Meň bir öz hususy prinsipim bar. Gidýän adamyň yzyndan hiç wagt kowlamok. Gidýärmi? Men şoňa hormat goýýan, sebäbi ol öz pikirini jemläp bir netije çykardy, diýmek ol hemme zat kesgitledi. Şo netije çykaransoň şoň netijesine hormat goýýan gidýär. Eger-de gelýän bolsa, onda gelip nämçik gelýänini düşündirmeli. Sebäbi bir gezek gitdi-dä eýýäm. Indi nämçik gelýänini düşündirmeli. Eger-de geleninde argumentler bar bolsa, gelsin girsin, problem ýok. Aktiwist boluba düşündirmelem däl. Ýöne sen admin ýa-da bir ýolbaşçy boljak bolsaň, onda düşündirmeli sebäbi saňa görä sen bir publiçny adam bolýaň, sen bir adamlary dolandyryp başlaýaň. Seň abraýyň DWT-iň abraýyna gidýär. Şoň üçin şu bagly bolansoň biz şol adamlary saýlap seçip elekden geçirmeli bolýas. Gynasakda. Ine şeýle. Men internet köp gördüm, okadym şeýle SMS-leri soragym bar köp. Hawa, şony Myrat aga ýene bir sorag ýene şol teswirçimizden. Bu şo edilýän gürrüňleri aýdýada. Indi näme üçin onça gaýrat edip iş alyp barýaňyz, no TBT bir nokada gelip durup galdy, öňe gidip bileňizok, şoň sebäbi diýip soraýar. Şu soragyň yzyndanam menem bir eger mümkin bolsa bir sorag goşsam ikisini birleşdirip berseňiz. Siz şu syýasata gireňizden şu güne çenli geçen ýoluňyza özüňiz nähili baha berýäňiz? Ýeten sepgidiňize. Göz öňünde tutýan sepgidiňize ýetdiňizmi, geçdiňizmi ýa şo sepgidiň niresinde şu wagt siz dursuňyz? Şuň yzyna goşup aýdaýsaňyz agam minnetdar. Bolar. Sergin, birinji şu soraga jogap bereýin. Maňa üçin näme üçin onça gaýrat edip iş alyp barýaňyz, no DWT bir nokatda gelip çykyp dur, ilerläp bileňzok. Sebäbi. Sergin, DWT size türkmen halkyna göreş sistemasyny hödürleýär. DWT size derek gidip göreşi ýeňip, ýaňky ine gapyma gapyp, ine geliň indi biz ýeňdik diýip oň üçin gurlan gurama däl. Biz bir sistemany teklip edýäris. Biz bir göreşiň instrumentlerini berýäris. Biz oň daşyndan özümizem göreşýäris. Eger-de biziň geçiren aksiýalarymyzy halk gollamasa, onda biz hiç wagt ýeňip bilemzok. Mysal üçin, ine pasport meselesini. Birinji bolup kim başlady şony? DWT başlady. Birinji bolup, ondan hem öň Konstitusiýanyň maddalaryny, öz haklaryny almany biz başladyk. Birinji aksiýamyz şol. Hiç kim gürlänokdam. Aý, nemä seredenoklar, hakyňa seredenoklar, o sözi aýtma diýip başda gülýärdiler. Indi her kim aýdýar. Inisiatiwany beren, şol aksiýany başlan, adamlara düşündirip başlan DWT. Pasport melesinde, meselesinde. Näme üçin şu aksiýa doly ýerine gitmedi? Bir topar adam çykdy, DWT agentler, bular neme edýär, bular adam satýar, eýle-beýle, muň abraýyny gaçyrdylar. Aksiýaň, ýöne aksiýa Türkmenistanyň içinde uly täsir etdi. Köp adam aldy. Birinji alanlar bar, men saňa aýdaýyn, Döwlet, ine, meň tanýanlarym alýar, ýaýradýar. Myrat aga ýaýratdym, hawa. Indi näme etmeli? A sen okadyňmy ýaňky listowkany? Ýok. A sen oka. Okaýa, okadym, indi näme etmeli? Wah, dogan, o listowkada näme ýazylgy? Seň Konstitusiýadaky haklaryň ýazyldy. Hawa. Şu haklaryňy talap etmegiňi haýyş edilýär diýip ýazyldy. Unutmaň diýip ýazyldymy? Hawa. Ba, hakyňy talap et, boldy. Eger bir ýerde hakyň bozulsa, prokuratura ýüzlen. Prokuratura etmese, suda ýüzlen. Durma diýdiň. Hä, şeýlemi diýip, şol, ýa paýlaýan adam aktiwist bilenok şony. Şondan başladyk biz başlanda. Pasport meselesinde biz başladyk. Yklymow ýaly akylly adamlar çykdy-da, aý, bular KGB, gaty güýçli bular. Siziň pasport danlaryňyzy ýygnap, bular kreditler aljak bolýar diýip aýdýar. Bir gülkünç pikir. Näme üçin? Serediň. Bu zatlar 85-nji, 95-nji ýyllarda gutardy. Ýok, ondan soň ýok. Bular ýaly men Türkmenistandan gaýdamda-da eýýäm biriniň adyna kredit alyp bolanokdy. Özi barmasa, özi gol çekmese, neme etmese. Ýewropada gürrüň näme etmäň. Ýa başga döwletlerde. Onsoň şol bilmeýän adamlar üçin bir bir ýaňky düşünjesi pesräk adamlar üçin bir bir ynanmazlyk bolýar-da. Ine ikinji zadam DWT adam satmak üçin ýörite şul aksiýany. Üns beriň, DWT işläp başlanan bäri biz näçe adamlar ça bilen habarlaşyp ýörüs Türkmenistanyň içinde. Listowka paýladyk. Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň daşynda kim tutuldy DWT üçin? Ýa DWT kimi satdy? Dursoltan Taganowa tutuldy. Dogry tutular ol. Ol edil posolstwaň öňüne baryp, birinji gezek dünýäde öňüne baryp aktiwistleriň, ýaňky şony gurnan aktiwistleriň biri bolup, ýaňky öňe çykdy. Ony tutarlar, dogram etdiler. Menem tutarlar, men häzir bir ýere posolstwaň öňüne baraýyn, tutarlar. Ine, Amerikanyň posolstwasynyň, e, Türkmenistanyň posolstwasynyň öňüne bardym, spesnaz geldi. Hawa, alyp gitjegem boldy. O normalny ol. Alyp giderler, ýa şo ýerde düşünişerler. Sen jenaýat iş edeňok-a. Sen o ýerde tüpeň ýok eliňde, birini öldüreňok. Diňe öz hakyňy talap edýäň, ol administratiw naruşeniýe. Gaty gitse 15 sutuk. Ýöne türk döwledi, Türkmenistan döwledi ýaly köp kanunlar işlemänsoň we Dursoltan Taganowyň dokumentleri düzük däl bolansoň, meň-ä ondan habarym ýok, dogrymy aýdaýyn. Ine şonuň üçin şuny sakladylar şunça wagt. Oň üstüne-de birinji gezek bolansoň, eger üns beren bolsaňyz, şol Taganowa tutulynçaň öňünden türkmen konsulstwasy, posolstwasy Türkiýede höküm sürýärdi. Islendik ýere baryp, ýaňky basyş edýärdi. Ine şo ýerde şap, şarpyk berdik ýüzüne. Şo ýerde şulary alyp çykdyk Dursoltany, şondan soň bular ýerini bilip başladylar. Indi Türkmenistanyň posolstwasy, konsulstwasy öňki diktator Türkmenistanyň diktatory ýaly içinde gezýän däldir. Bolmasa aksiýa dagy, ýaňky mitinge dagy olaň adamlary gelip prowokasiýa edýärdiler. Indi gelinmez. Şo ýerde işini görerler aktiwistler. Sebäbi halkyň gözi açyldy. Indi bular öň biz ýüzlerimizi gizleýärdik, indi bular ýüzlerini gizläp başladylar. Orta çykanoklar. Öňki ýaly gürlänoklar. Şo posolstwanyň içinde edibiljek haramlygyny edýär. Daşyna çyksa bular bara hemme zatdan gorkýarlar. Ine şu ýaly biz hereketler etdik. DWT meň pikirimçe doly hereketler etdi. Ýöne netije boýunça meň pikirimçe biz 40-45 prosent gazandyk. Gazanmalysyndan. Biz eger-de halk bizi goldan bolsa biz ýaman gaty güýçli ýaňky özgerişikler ederdik. Türkmenistanda daşynda. Ýöne gynansak-da ine biz herekedimize başlanda politik meýdançasy ýokdy. Bir bulaşyk bir bir zat bardy, iki sany adam o ýerde bir gürleýär. Aňyrdan biri çykyp muny tankyt edýär, mundan muny tankyt bir bardakdy-da. Biz şo politik meýdançasyny, medeniýetini, politik etikasyny gurup başladyk. Öz herekedimiz bilen mysal hökmünde görkezip başladyk. Biz şu zatlary syýasy ýaňky derejä galdyrdyk. Ýöne töhmetden dialoglara, söhbetdeşliklere, gepleşiklere, argumentli ýaňky gepleşiklere geçirip başladyk. Biziň aramyzda Kakamyradam öň ýaňky şul töhmetlere, töhmetlere däl-de şul çykyşlara edýärdi. Onam duruzdyk. Hawa, menem edýän, käwagt kritika edýän. Ýöne kritika bar, ýaňky kritika neme bolýar-da? Näme bolýar türkmençe? Ýadymdan çykýar käwagt. Tankytmy? Tankyt, hawa. Tankydyň konstruktiw görnüşi bar. Tankydyň töhmede ýakyn görnüşi bar, destruktiw görnüşi bar. Ine konstruktiw görnüşi. Mysal üçin men Döwlet Baýhany tankyt edeýin. Döwlet aga, siz çykyşlaryňyzda ine esasanam oppozisionerleriň liderlerine ynanmaň, ine şular sizi manipulýasiýa edýär, sizi alýar diýip aýdýaňyz. Mümkin dogrudyram. Kä kä halatlarda dogry şol. Ýöne siziň argumentleriňiz barmy şoňa? Eger siziň hakyky subutnamaňyz bolmasa, siz haçanda şuny aýdanyňyzda, Halkyň bir bölegi hemme oppozisionerlere ynanmaýar. Diýmek siz hemmesini bir çukura atýan bolýaňyz. Şuny siz gowurak aýtsaňyz, dogrudanam halkyňam ýüzüni açardyňyz we herekede kömek ederdiňiz. Ine görýäňmi? Bu konstruktiwnyý. Indi men destruktiwnysyny görkezeýin. Döwlet aga, siz meni köp gezek tankyt etdiňiz. Argumendam bolmady, hiç zadam bolmady, töhmedem atdyňyz. Hemme zat agendam diýip bardyňyz. Men halky aldaýan, men neme edýän, neme edýän diýdiňiz. Siz özüňiz kim? Siz näme üçin beýdýäňiz? Siz näme etdiňiz? Siz näme üçin özüňiz hereket edeňizok? Näme üçin siz mitinge çykaňzok özüňiz? Näme üçin siz miting organizowat edeňzok? Näme üçin siz mitinge çykýanlary gömüp otyrsyňyz? Siz oppozisiýa garşy göreşýäňiz. Görýäňmi? Tapawudyny görýäňizmi? Ine şu tapawudy. Şonuň üçin biz eger-de tankyt etsek, biz konstruktiwnyý edýäs. Näme üçin? Siziň pikirleriňiz bilen biz ýaňky gidişýäs we ideýa berýäs. Ine onda siz ösýäňiz, bizem ösýäs. Ikinji halatda men sizi kritika edýän, men hapa döküp başlaýan, men hapalanýan, sizem hapalanýaňyz. Garmoniýa bozulýar. Ine onuň tapawudy. Şonuň üçin bu zatlar dogrudyr, ýiti zatlar, her kim derrew gelip bilenok, oňa bir fiziçeskiý, moralnyý sostoýaniýaň, derejäň uly bolmaly-da. Kyn mesele. Maňa-da kyn şol. Ýöne diňe şul effektiwnyý ýol şul. Gynansakda. Käwagt diýmeli bolýaň, ýöne soň puşman edýäň bütin ömrüňe. Şonuň üçin seresap bolmaly. Ine şonuň üçin DWT köp zatlaryň trendi bolup çykdy-da, täze bir sistemanyň täze bir elementleriniň. Ýöne DWT diýip ol bir kosmosdan gelen adamlar däl. O biz, sen, men, Ine, sen ýaly, men ýaly adamlar. Bileleşip, öz inisiatiwasyny öňe goýup, öz wagtyny ýitirip, öz pullaryny goýup, ynanyň, Dursoltany çykaranymyzda biz öz pullarymyzy goýduk. Aktiwistler Nadir Samedow, Merýem, men, hemmämiz öz pulumyzy goýduk. Daşyndan bir köp kömek eden, köp gürrüňler boldy, bir köp kömek eden adam ýok. Adminler goýdy. Biz žiled edemzok, biz goýduk, goýduk, göwnümiz bilen goýduk. Ine, köp zatlara adminler kömek edýär. Bize köp ýüzlenýärler adamlar pul kömek. Ine adminler goýýar, od duşy goýýar. Bir agyr ýagdaýynda zat aýdanda. Oňa biz berem diýemzok, çatda özi ölýär, özi neme edýär, özi sadaka bolsun diýip berýär. Biz olary mejbur edemzok. Öz islegi. Karz soraýarlar, karz berýäs. Indi men aýdýan karz bermäň sebäbi adamlar öwrenişýär onsoň biz bankdyr diýip hasap edýär. Bizem öz aýlygymyzdan pul pullarymyzy berýäs. Biz bize artykmaç pul berýän ýok. Dogry bize kömek edýärler. Şonuň üçin ine hemme gazanan zatlarymyz aktiwistler etdi, berekella, olaram kosmosdan başga ýurtdan gelen adamlar däl, biziň öňki raýatlarymyz ýa häzirki raýatlarymyz. Ine, şoň üçin şu DWT bir gelen orslar ýa daşdan gelen duşmanlar ýa kosmosdan gelen ýaňky ekstraterres däl, Şo bir türkmen adamlar, şo bir biziň watandaşlarymyz. Kimde kim Ýewropada ýaşaýar, kimde kim içinde, kimde kim daşynda mejbur. Içinde-de bar adamlar, her hili adamlar bar. Içinde bizde gollagymyz köp, dogrusy. Daşyndan içinde gollagymyz gaty köp. O dogry. Şonuň üçin biz DWT bolup topar bolup bir 40 prosent edip biljek zadymyzy etdik. Ýöne biz 40 prosent etmek üçin ýaman köp güýç harç etdik. Effektiwnost KPD diýýär-de, koeffisiýent poleznogo deýstwiýa, pes. Ine oň üstünde işlemeli. Bizde köp zatlar birinji gezek edýäris ömrümizde. Ine giden dört sany admin. Olar käbirleri pikir edýär, göreş gysga wagtlyk ýa uzak wagtlyk. Ol uzagam däl, gysgadam däl, o bize bagly. Kimiň energiýasy gutarýar, kim bizar bolýar, kim ýadaýar. Sebäbi bu uruş, söweş gaty nähili diýsemkäm, gaty kyn. Sebäbi diňe fiziçeski tarapyndan däl, Surnukdyrýar-da. Hemme tarapdan. Bu politika işleri, mysal üçin, seň diňe durmuş tejribeň ýeterlik däl. Diňe syýasat tejribeň ýeterlik däl. Diňe fiziki ýagdaýyň ýeterlik däl. Hemme zatlar öňe alynýar. Gaty kyn mesele, ynanyň. Men şul kynçylyklary bilip goşuldym, ýöne şular ýaly kyn bolar diýip goşul neme etmedim. Eger häzir menden biri sorasa, men goşulmardym. Göni aýdýan, durardym. Häzirem duramok. Näme üçin? Sebäbi bir topar meni goldaýan adamlar haýyşt edýär. Men demotiwasiýa bolan ýagdaýymda maňa düşündirýärler. Menem oýlanyp pikir edýän. Men şuny gitsemem şul hökman şu söweşi alyp barmaly. Galsamam. Şuny ýeňmesek hiç wagt men Türkmenistana baryp bilmen. Diňe men däl, başga adamlaram. Diýmek men dogan garyndaşymy görüp bilmeýän. Kim ol Berdimuhamedow? Men her wagt aýdýandyryn. Meň wazmo mümkinçiligimi dogan garyndaşymyň görmäne mümkinçiligimi durzar ýaly kim ol? Hiç kim. Ol bir gelmişek. Hökümede bir gelmişek. Hiç wagt normal döwletde hökümetde hiç bir wezipede bolmadyk bolmaly däl adam. Ol bir gelmişek hökümede. Boldy. Gaty gitse bir kiçijik dişhanaň ýaňky glawwrajy ýa bir ýolbaşçysy bolmaly. Oň bir iň aňyrky wezipesi. Bul hakyna seretse aýdymçy bolmalydy. Şu aýdymçy bolma bolup bilmänsoň prezident boldy. Gynansakda. Ine şu ýaly. Myrat aga ýene bir sorag bar. Sizi ýadadýas aýyplaşmaň. Seljuk imperiýasy duşman diktator bolsa onda näme diktatorlygyň hyzmatyndakylar bilen bile hereket edýäňiz meselem Düşemow şolardan iň esasysy hem zäherlisi diýip ýazýar. Serediň, Düşemow boýunça ine meň prinsipial pozisiýam, meň lider hökmünde, ýaňyja gepleşik başlamaka Döwlet aga sorag berdi, men şoňa aýtdym. Men Düşemow boýunça anyk bir pozisiýam ýok, sebäbi oňa örän köp soraglarym bar. Şo soraga jogap berensoň men anyk pozisiýamy aýdaryn, sebäbi maňa düşnükli däl şoň hereketleri, düýbünden. Edýän wideolary zatlary anyk däl. Mysal üçin Allaberdiýew pygamber. Biz on dördüne obýewlýat etdik, ýaňky miting geçirjek bolup. Bul dördüne tutuldy, Ikisinji sentýabrda biz birinji sentýabrda aýdan günimiz, ikinji sentýabr biziň bilen bir ýerlerden telefonlary tapyp jaň edip, Myrat aga men sizi üç ýyl gözledim, siz ýaly topary. Ine men adamlary çykarjak, ine men neme etjek zat diýip aýtdy. Men ine şu ýaly demokratiýa isleýän diýip aýtdy. Ine şoň hereketleri üçin bir topar iş etdi, demokratiýa üçin tutuldy. O DWT agzasy däl, aktiwist däl. Şonda-da biz şony golladyk, şonda do konca gitdik. Häzirem görüşip dur, şoň ýaňky azatlyga çykmagy. O düşnükli. Indi Düşemow boýunça köp zat iş edildi. Ine biziň aktiwistlerimiz tutdular-da, ine listowka paýladylar. 25 adama golaý tutdular. Olar bilen üç gün, bäş gün, on gün, on bäş gün, 20 gün saklanlary bar. Şolar çykandan soň biz gürleşýäs-ä olar bilen. Olar gaty gorkuzypdyrlar. Olar indi olar gorkak däl. Mertlerçe durup, ýagny do konca durdular. Ýöne biz duýduk, olary häzir azar bermeseň gowy. E şol strategiýa, pozisiýa gaty dogry. Köşeşsin hemme zat, onsoň olar özleri geler. Biz olary mejbur edemzok. Ýoldaş Myrat Duşemow, Hereket edýär, hereket edýär, durman hereket edýär. Olar ýaly bolsa bizem baraly içine, bizem hereket edeli. Olar ýaly mümkinçilik bar bolsa. Şonuň üçin köp soraglar bar. Men oň agent ýa aktiwist diýibiljekkä bilemok. Men oň bilen işlämok. Şonuň üçin ine biz Iki, üç gün mundan ozal admin geçirdik, ýaňky ýygnak geçirdik, aýal-gyzlyk hereketleri bilen. Şo ýerde hemmämiz ýaňky maslahat alyşdyk. Şo ýerde biz netijä geldik. Myrat Duşemow çykyp ofitsialno gollamaly, ýöne hemme tutulanlary gollamaly diýip, ýaňky şo netijä geldik. Şonuň üçin Zoom ýaňky golda bolanda şo ýerde azjyk ýaňky düşüşmezlik boldy. Biziň aktiwistler bilen Allamyrat Rahymow bilen Myrat Razakow bilen we Mälik Mälik bilen düşüşmezlik boldy. Sebäbi öňünde men gynansak-da men ýygnaga gatnaşyp bilmedim. Has gatnaşjakdym. Ýygnaga alyp barjakdym, bolmady, men işli boldum. Şonuň üçin men adminlere aýtdym, özüňiz geçiriň, haýyşt. Ine şular öňünden, ýygnagyň öňünden bir netijä gelipdirler. Nähili gürlemeli? Çykyş edende-de, ýaňky iki sany aktiwist başga tarapa gidipdir. Şonuň üçin ýygnak, ýaňky Zoom protest durulypdyr. Hawa, ol bolup biler, ol normalny bolýan zatlar. Biri ýaňky ylalaşýar, biri ylalaşmaýar. Ol bolýan zatlar. Ol hakyky mejlisde-de bolmaly zatlar şol. Biziň aramyzda-da bolmaly zatlar, normalny. Şonuň üçin biziň pozisiýamyz, DWD toparynyň pozisiýasy Düşemow barada anyk subutnamalar bolynça biz ýamanam, gowam diýemzok. Boldy. Biz neýtral. Bizi obwinýat edýärler, näme üçin Düşemowy goldaňokdygy. Beýlekiler obwinýat edýär, siz Düşemowy goldaýaňyz diýip. Biz gollamzok hiç kimi. Golýas hemmesini aktiwistleri. Ýöne Duşemow meselesinde biz azajyk wagt alýas. Biz öwrenjek materialy. Biz intek anyk netijä gelibilemzok. Aramyzda muny golýanlaram bar, gollamaýanlaram bar, anyk netijä gelemzok. Adminler bilen aýal-gyzlar hereketi şu netijä gelip, ses berip, şony netijä geldilermi? Men şu netijäni hemme ýerde ölinçäm saklamaly we goramaly. Men şony gorap gelýän. Ine şu düşenlik meselesinde. Sag boluň. Myrat aga minnetdar. Şu taýda bir sorag bar şoňada jogap berseňiz. Soragym Salam aleýkum Türkmeniň kanalyna gatnaşyjylar diýýär. Myrat Gurbanowa sorag öňki öz gepleşigiňizde Döwlet Baýhana režimiň agendi diýýädiňiz. Näme sebäpden aýtdyňyz şony eşdäýsek diýip. Myrat Gurbanowa sorag, öňki öz gepleşigiňizde Döwlet Baýhana režimiň agenti diýýäniňiz näme sebäpden aýdýaňyz soňky eşidäýdik. Baş üstüne, men aýdaýyn şony. Serediň. Men çykyş edip durun. Men ýene bir gezek aýdýan, men öz pozisiýamy aýdýan. Mümkin ýalňyşdyr. Biri jaň edýär, men şuny ýaňky durzaýyn, bolmasa swýaz ýiter bolmasa. Bagyşlaň, men açyk efirde häzir. Açyk efirde men size jaň ederin. Dostlarym jaň edýär. Sagat bäşden bäri gürleşjek bolup, hiç öz efirimi etdim, indi siziň efiriňiz. Serediň, men öz pozisiýamy aýdýan, öz dünýä garaýşymy, öz syýasy garaýşymy aýdýan. Mümkin ýalňyşdyr. Men bärde göreşip durun. Mysal üçin, Berdimuhamedowa garşy hereketler edýän, aksiýalar edýän, çykyşlar edýän. Şo wagty başga bir kanalda ertirden agşama däl-de, agşam Adamlary ýatyrman, bir Döwlet Baýhan diýen biri çykyş edip, Aý, şu aldygyna Myrat Gurbanow eýle, beýle diýip hereketler edýär. Oň daşyna ine 500 dollara satyn alýar adamlary ýa ýene bir zat, ýene bir zat, ýene bir zat. Men-ä göremok, ýöne aktiwistler aýdýar. Men özümçe pikir etdim. Beh. Kim ol Döwlet Bahan näme işleýär? Şoň taryhy näme? Näme ýaňky şul hereketlere, biziň edýän hereketlerimize nähili dahyly bar? Nähili hereketler edýär? Öwrenip beriň diýip aktiwistlerden soradym we özüm öwrenjek boldum. Onsoň seredýän hemme çykyşlara. Eger-de şoň kanalyna Çemen barýan bolsa, eger-de şoň kanalyna ýaňky adamlar baryp Şatlyk Şyhyýew barýan bolsa, onda ol hereketlere, ýaňky göreşýänlere garşy göreşýän bir strategiýany alyp barýar diýip pikir edýärdim. Şonuň üçin men aýdýan, şuň eger analiz etseň hereketlerini, ýa şul agent, ýa-da şul režime işleýär diýip aýdýaryn. Şu pozisiýada men durýardym. Häzirem durýardym. Ine Timur birki aýdan bäri maňa haýyş etdi, Myrat aga şeýle-şeýle, men gowy tanýan diýdi Döwlet Baýhany. Ol olar ýaly adam däl. Menem diýdim, mümkin, ýöne oň çykyşlaryna seret sen, nähili çykyşlar edýär. Ol göreşýänlere garşy göreşýär. Göreşýänlere garşy göreşmek sözi men tapdym. Näme üçin? Sebäbi hemmesi şeýle bulaşyk. Ýaňky papku at mamki otdelit, ýaňky şu göreşýänleri şu bir hatara goýup, göreşmeýänleri başga hatara goýmak üçin men arasyna liniýa geçirdim. Halka-da düşündirdim. Men size aýtjakka kim göreşýär, kim göreşmeýär. Ýöne ine şu göreşýänler bar we göreşmeýänler bar. Şuň ortasynda liniýa bar. Siz özüňiz saýlaň diýdim. Gözüňiz bar, Guluňyz bar, saýlaň diýdim. Ine meň pikirimçe Döwlet Baýhan şeýle diýip pikir edýärdim. Onsoň şol ýaňky Timur diýen ýaňky çykyş eden oglan şoňa köp taňa ýalkasyn. Ine Döwlet Baýhan bilen gepleşik geçirdi. Men gürleşdim. Köp soraglarda biziň dünýägaraýşymyz deňräk. Köp soraglarda hawa ýaňky düşünişmezlik-de ýaňky garaýyşlyk tersräk däl-de bir başgarak, ýöne ugry dogrudyr. Ýöne köp soraglarda bul başgaça seredýär, men başgaça. Ine şu meselede gürleşdik, bir netijä gelişdik. Geliň bir gezek, ýaňky men aýtdym Döwlet Baýhana. Döwlet aga ine meni islendik wagty çagyryp bilersiňiz. Islendik soragyňyzy berip bilersiňiz. Meni tankydam edip bilersiňiz. Ýöne töhmet bolmaly däl. Bir zat diýýäňizmi, argumentini çykaryň, goýuň. Men MHM işgäri diýýäňizmi, subutnamany çykaryň. Ýokmy subutnama? Gowusy gürlemäň. Menem gürlejek däl. Ine men hawa diýýädim. Ýa şul agent, ýa-da şul ýaňky režimiň bir režimi işleýän adam. Sebäbi men analitiki ugruna kesgitläp goýýardym. Ýöne edil şu günki gürleşikden soň men muny diýibiljek däl, sebäbi bu meni çagyrdy, mümkinçilik berdi. Bul öz pozisiýasyny anyk etdi. Yani şonuň üçin men indi bir zat. Hawa Timur. Goşa. Murat aga, inim Döwlet, rugsat berseňiz menem bir zatly goşaýyn şu ýerde. Hawa. Murat aga, ýene bir zat bar. Biziň öňki gepleşenimiz ýanak. Mesele biziň hemmämizdem azda kände dälde, bizde gardiniýa bar, gardiniýa. Mesele, o mesele ýok, men ýaşuly, ol maňa telefon etmeli. Ýok men men lider ýa men lider sebäbi men oňa telefon etmeli däl men näme üçin oňa telefon etmeli däl diýip hawa ýa-da inim Döwlet ol hawa ol men menem güýçli adam hawa menem sen telefon etmeli hawa şoň üçin şol biziň aramyzdaky problema ýene geldik şu problema olam birek biregimize düşüniş düşünmezlikde hawa şoň üçin ýene öz halkyma ilime öz aktiwistlerime ýüzlenmek isleýän. Şu ýerde men Murat Gurbanow bilen gepleşip, inim Döwlet bilen gepleşip, şol Murat Gurbanowa Döwlet barada hiç zat bilenok. Inim inim Döwlet olam Murat Gurbanow barada köp zat bilenok. Ýöne biz harby adamlar harby adamlar bolup şol bir-birine şo näme Men beşnik zat diýen wagtyňyzda bizem şol yzarlap şol nämäni hemme zatly analiz etdik. Ýene bir gezek aýtýan şu Murat Gurbanow arassa adam. Arassa teni hawa özi samoobrazowaniýem zanimaýtsa, sportom zanimaýtsa i soňam köp zatlary bilim ylym döwlet inimiz olam sportsmen olam welosipedist hawa ol köp zatlary etýän hereketleri deň gelýär. Arassa adamlar hawa şoň üçin Bir adam gowy adam bir adamy gowy adam bilmejek bolsa gapdalyndan telefon etsemkäm ýa şo etmesemkäm ýa men etsem özümi kiçiräk biljek ýaly bolup gowy şol şu gardine bolmasa mesele Myrat aga sizem şol meň pikirimçe şo düşünişmän ýa size bir biri şaltyk atýan adama özüňiz telefon etseňiz mesele uýam bilýäňiz kime diýjegimi hawa uýam Gepleşeli ine men şundan adam hawa men özüm barada aýdyp bereýin men saňa. O şeýtseňiz meniň pikirimçe köp adamlar goşuljak adamlar köp bolup galyp soň bolsa bu bir näme bolýar da bir ylymly bilimli näme hereket bolýar. Şonuň üçin köp adamlar şoňa näme eder şu goşulsaram nesip bolsa biziň problemamyz diňe birek birek-birimize düşünişmezlikde. Edepsizlikde we tertipsizlikde bolýar. Şonuň üçin bizde tejribe ýetenok, ýöne nesip bolsa biz öz ylym-bilimimizi şu birleşmek barada we goşulyşyp hereket etmek barada edil harby harbydaky disiplina ýaly hemme zady otrabotka edip gowa DWT bir tarapdan näme DWT DWT beýleki ýaşlar hereketi hemmesi bir ara gelip gepleşip, maslahatlaşyp hawa, öz aramyzda bir mozgowoý sentr açyp hawa, kim kim gepleşip näme hereket etmeli bileleşip hawa, şol Haramdagy ýeňinçäk. Biz bir bilelikde birnäçe gezek şol öz aramyzda ýa ol Döwlet inimiň kanalynda gepleşik geçirip şol näme hereketler barada düşünişip ýa Myrat Gurbanow agam siziň kanalyňyzda tapawudy ýok. Şol hemmesini näme edip ýüzlenip Kesildimi ses? Ses kesildi. Myrat aga, bir zat haýyş etjek, bagyşlaň. Ýaňy şol gürrüňiňiziň arasynda Şatlyk Şyhyýew bilen Çemeniň adyny bile tutduňyz. Çemen baradaky garaýşyňyz nähili, Çemen Öre barada? Tanaýaňyzmy gowy? Ýok, men tanamok. Men Çemen Öre men şoň herekedinem bilemok, tanamogam. Bir ýöne gepleşenimizde, ýaňky anyk gepleşenimizde gönden-göni däl-de, biri ýaňky çada şoň zapisini goýup, meň zapisimi çatdaky oňa goýup, şeýdip ýaňky gönden-göni däl gürleşdik. Şo ýerde bir topar hapa sözler diýildi, men şoňa Haýyş etdim, eger biz medeniýetli gürleşip bilseg-ä gürleşeli, bolmasa, men özüm şul gepleşigi duruzýan, bagyşlaň diýip, ýa goýdum şol gepleşigi. Olam göreşýän gyzlardyr, hereket edýändir, men oň herekedini bilemok. Şoň üçin ol bizi garalap gelýär, Hemme garalýan zatlaram men diňläp gördüm käbirlerini, argumentlerini. Has meň pikirimçe düýpsüz argumentler. Meň pikirimçe men oň bilen açyk gepleşikde gürleşip biljek, oň argumentlerini men ýykyp biljek we subut edip biljek şoň argumentleriniň düýbünde hiç zadyň ýokdugyny. Şoň üçin men şoň herekedine hiç düşünemok. Ine şonuň üçin ol mitinge gelenok, protestlere gelenok. Ol adamlary çagyranok. Gaýtyp bizi oda atýaňyz diýip bize aýdýar. Men ýörite ýaňky isledowaniýe etdim-de. Türkmen halky şu gün oduň içinde. Türkmen halky şu gün aýda 150 adam ölýär. Diňe şu režimiň üstünde. Oppozisiýaň, biziň hereketleriň üstünde entek bir ölen adam ýok. Oda düşüp ýanan ýok. Ýöne režimiň esasynda 150 adam ölýär. Aýda. Şonuň üçin oda biz atamzok, biz halky otdan çykarjak bolýas. Mümkin biziň metodlarymyz ýaňky gumanly däldir, mümkin. Ýöne biz başga metod bilmänsoň, bizem öwrenýän, öwrenýänsoň biz gözleýäs metod. Gansyz, parahat ýolda, kanun ýolda metodlary gözleýäs. Bizem üstünde işleýäs. Ine 198 şul diktatory ýykmak 198 nenasilstwennyi diýýär-de, ýaňky nasiliýe bolanda ýaňky bir basyşsyz nähili türkmençe nähili terjime etsemkäm? Nasiliýe bolanda violans. Zorluk. A? Zorluk. Zorluksyz metodlar bar. Şul diktatory ýykmak üçin. Bütin dünýäde. Biz şolaryň üstünde işleýäris häzir. Haýsy metody Türkmenistanda biz ulanyp bileris diýip. Haýsy metod biziň halkymyza düşnükli bor. Başga-da metodlar gözleýäris. Biz ýaňky halky şu ýagdaýdan ýoluny görkezip, ýaňky uruşsyz, sögüşsiz, zorluksyz ýol gözläp ýörüs. Ine şoň üçin biz polislere ýüzlenýäris, MHM işgärlere ýüzlenip, ýumşadýas olary. Sebäbi serediň, mundan bir ýyl mundan ozal olar gaty neme etdi, berkdi. Biz olary ýumşatdyk, düşündirdik. Biz azatlyga azatlyga göreşende siziňem azatlygyňyz içinde bar. Düşündirdik şo zatlary. Şoň üçin men Çemen öre barada diýsem näme? Men ony tanamok. Maňa ataka edýän zatlarynyň argumentlerine seretsem düýpsüz. Ine şu ýaly sen söhbetdeşlik geçirjek bolsaň men geleýin gürleşeýin oň bilen. Men şoňa sorag bermäýin, şoň hemme soragyny diňläp men şoň jogabyny bereýin. Men ony tanamok. Aga men aga men geldim öçük galdy. Ýa şo ýaňy gepläp başlapdym. Gaty görmäň bir näme sözüňizi bölsem bir mut bir ýarym mut aýdaýyn. Dowam et. Hawa, dowam et. Şonuň üçin şu öňki aýdyp geçen zatlarym soňundanam bolsa şol bir ylymly bilimli hereketimizi birlikde etsek we TBT mesele öz programmalary bar hawa biziň hem öz programmalarymyz bar hemmesini şol hemme bir näme aktiwler birleşip bir birlikde hereket etse ýaman şu näme boljakda şol bir güýçli bir näme hereket boljak. Ol meň öz pikirim. Sag boluň. Minnetdar Myrat aga ýene size bir sorag bar. Türkmenistan ýurdumyz üýtgäp prezident çalyşyp Ýewropa ýaly demokratik halk ösüp asuda maksatnamalar aýdylyşy ýaly ýurt bolar öýdýäňizmi Ýewropa ýaly bir ýurt bolar öýdýäňizmi we degişen üýtgän ýagdaýynda näçe ýyla çeker diýýär. Çuň düzelmesine, häzirki ýagdaýyň düzelmesi näçe ýyla çeker diýýär. Gaty gowy sorag şul beren adama taňryýalkasyn gaty gowy düýpli sorag. Serediň Ýewropa jemgyýeti, Ýewropa sistemalary, syýasy, ykdysady, sosial, ýaňky zdravoohraneniýe, medisina ol sistemalar. O sistema galaktikada ýaly her hili sistemalar bar. Şular deňagramlyk tapýar arasynda. Şu ýaly şu sistema halk bilen halk halkara jemgyýetler bilen halkyň jemgyýetleri bilen demokratik institutlar bilen bir deňagramlyga geldi. Indi Türkmenistanda näme bar? Bizde deňagramlyk aňyrda dursun. Biz kanalizasiýanyň iň düýbünde. Bize ýol uzak. Şonuň üçin biz maksatnamany şeýle goýduk, birinji bilen Günorta Ýewropa döwletleri derejesine, ýaňky ykdysady, sosial, syýasy we jemgyýetiň ösüş ýagdaýlaryny şoňa getirmek. Ine, men ýaňky çykyşymda aýtdym, her kim özüçe, ýaňky samostoýatelno samoobrazowaniýe etmeli, ýaňky özbaşdak bilim almaly. Ýutubdan, kitapdan, guramalardan, ýerli halkyndan, hemme ýerden jemgyýetiň ösüşini yzarlap özi ösmeli. Bu bilimler gaty kyn bilimler. Muny döwletler çözýär. Ol kiçijik toparlar ýa DWT topary çözülmeýär. Şonuň üçin şul biziň Türkmenistan halkymyzyň on prosendi ýeterlik. Şu bilimlere ukyply gider ýaly. Galanlar gitmese-de ýeterlik başlangyç start. Ine şu on prosent giden ýagdaýynda biz şu režimi aýyrýas. Şoň üç prosendi bize gerek şu režimi aýyrmak üçin. Bize 50 müň adam bolsa şu režim gaçyp gidýär. Ondan köp adam gerek ynanyň. 50 müňem iň aňyrky başy bir 30 müň adam çyksa-da ýeterlik bolýar gaçyp gidýär şu. Diýmek, haçanda biz şuny çalşan ýagdaýymyzda, açyk ýaňky saýlawlar aýdan ýagdaýymyzda şu çykan adamlar döwlet, hökümet, Döwlet Baýhan däl-de, döwlet, Türkmenistan döwleti, hökümet, gurlan hökümet, şular ýöriteleşdirilen maksatnama goýup, döwlet möçberinde finansirowaniýe bilen we administratiwnyý resurslar bilen bilimleri, institutlary köpräk-köpräk açyp, jemgyýet bilimleri täzeden berip ösdürerler. Ine onda 90 prosendiň bir 40-50 prosendi ýene galar. Oňa ýyllar gerek. Käbir döwletlere asyrlar gerek. Ýöne Türkmenistan gaty yza galany üçin tebigatda ýaly ýaňky bu tarapa güýç gitse birden boşasa başga tarapa gaty uly tizlik bilen gidýär. Şular ýaly biz gideris. Sebäbi biz şul bilimlere azatlyga köpden bäri garşyk gelýäs-de biziň içimizde höweslerimiz gaty uly. Biz gaty çalt gideris. Şonuň üçin biz men ine 4 ýyl, 3 ýyl goýýan ýaňky Günorta Ýewropa döwletlerine ýetmäne. 2 ýylda biz şolaryň ýaňky ykdysady tarapyndan ozup geçeris. Adamlar köşeşerler. Sebäbi adamlar häzir ykdysady ýaňky problemalar çözülse, bular köşeşýär. Ýöne o ýeterlik däl. Polnosenno ýaşajak bolsaň ýeterlik däl. Seň syýasy ýaňky üpjünçiligiň jemgyýet, medeniýet hemme üpjünçiligiň ýerli ýerinde bolmaly. Şonda sen kanagatlanmaly. Şoň üçin ine şul iki ýyl däl-de dört ýylda biz jemgyýet bilimleri, syýasaty, ykdysadyýeti we. sosial ýagdaýlary şol Günorta Ýewropaň deňeş deňe derejä gelmeli. Eýýäm biz Günorta Ýewropada bolduk. Indi Fransiýa, Germaniýa ýaly güýçli döwletlere ýetmek üçin oňa alty-on ýyl gerek. Olar 200 ýyllap ýeten bolsa, bize diýmedim diýende alty-on ýyl gerek. Diýmek, bize bir aktiwnyý biziň döwletimizde aktiwnyý massa gerek. Aktiwnyý massa diýýänim halkyň bir aktiw bölegi. Şular akitmeli. O bir sany prezident, sen Döwlet Baýhany saýla, Myrat Gurbany saýla, hiç zat edilmez. Ýene diktatura bolar. Bize şul aktiw massa gerek. Biz şulara okuwam bermeli, biz şulara bilimem bermeli, biz şulary finansirowany etmeli, ine şular alyp gider. Sebäbi ol ýyldyzlar ýaly ýaýrap gider ol. Multiplikasiýa hökmünde. Şonuň üçin gaty uly özgerişlikler garaşyp dur, oňa her kim başarmaz ýolbaşçy bolup, diňe saýlanyp, seçilip, ukypsyz, ukyplydan ukyplysy gelmeli. Oňa Berdimuhamedow ýalaklar sluçaýny adamlar hökümete düşmeli däl. Ine şu düşensoň biz şu güne geldik. Şonuň üçin meniň ine rasçýodym boýunça, sebäbi Ýewropada gün-günden ösüp gidip otyr-a, duranok-a bir nokatda. Ýöne biz dur, bular ösüp gidip otyr. Bulary kowlajak bolsaň, sen şu ritme eýýäm almaly. Sen şu ritmiň bularyňkydanam ulurak bolmaly, bular ýetip kowlar ýaly. Ine onuň üçin bular obyçnyý poýezda barýan bolsa, biz TŽV münmeli. Tren grand vitesse. Ýagny uly tizlikli poýezda gitmeli. Diýmek, bizde şol häzirki aktiwistler, biziň hereketlerimiz, beýleki hereketler, şular ýolbaşçylar bolmaly, şular ýaňky aktiw hereketler edip Türkmenistany öňe sürmeli. Ol bir sany hökümet hiç zat edilmez. Aktiw massa gerek. Indi şo massa diýmedim diýende on müň, on bäş müň adam gerek. Hemme ýerde darganyp, şular ýaňky halky galdyryp sürýär. Indi şu ýaly oň üstüne bilimler beriler, mümkinçilikler dörediler. Bilimler mugt, uniwersitet, institutlar mugt. Ýöne daşynda çasnam bor. Çasny uniwersitetleriň bilen hökümet ýa uniwersitetleriň tapawutlary bor. Adamlar oňa mümkinçilik, saýlaw mümkinçilikleri diýilýär. Isleseň şuny saýla, isleseň şuny saýla. Biziň esasy maksadymyz şolara mümkinçilik berip, şolary gorap, köpeldip, adamlara bilimler bermeli. Eger-de, mysal üçin, men ýolbaşçy bolsam, men diktator boljak bolsam, men hiç wagt şuny etmezdim. Gaýtyp şuny etmeli biz. Şonda biziň halkymyz galar. Şonda biz ýaňky özgerişikler gideris. Şonda bizde inženerno-tehniçeskiý kadrlar bolar. Şonda biz nanotehnologiýa, beýleki tehnologiýalar, biz täze tehnologiýalary öndürip, Orta Aziýada iň güýçli döwlet bolmaly. Häzir biz Orta Aziýada Täjigistan ýaly gömük döwletleriň biri. Ine men şok boldum, hasap hasaplap gördüm. Biz Orta Aziýada demokratiýa ýoly, ýaňky ýola gitmek boýunça ikinji ýere galdyk. Bäşinji ýerden ikinji ýere. Gyzgyzlaram ozup geçdik. Gyzgyzlar rewolýusiýa edip neme edýär, ýöne jemgyýet ösenok o ýerde. Olar durnap bilenok, durnukly bolup bilenok. Sebäbi bir sany toparlar, toparlar öz arasynda gyrlyşyp, ýaňky wlast alýar, o gelýär, bu gelýär. Ýöne jemgyýet ösenok. Azajyk ösýär. Biziň gidip barýan ösüşimiziň tizligi gün-günçe galyp barýar. Eger şular ýaly gitsek, biz mümkin gazaklaram ozarys-da, olardan öň Türkmenistany düzederis. Ol diňe bize bagly. Möhletleri diňe bize bagly. Ol ertirem bolup bilýär, ol on ýyldanam bolup bilýär. Hiç hili hiç kim möhlet berenok. Serediň, biziň bir topar adamlarymyz men bilim alyň diýen ýörite çykyşlar edýän informasionny göreşde ýörite çykyşlar edýän jemgyýet gurluşynda jemgyýet bilimlerini, jemgyýet aň-düşünjäni ösdürmek üçin demokratik institutlar nämeden ybarat, nähili ösdürmeli düşündirip başladym. Seredýän 2000 adam, 5000 adam görýär. Diýmek, beýlekilere şo gerek däl. Bular düşünenok. Şul instrumentleri öwrenip eline almasa, öňe gidişlik hiç kimde ýok. Hiç hili topar sen ýaşlar hereket diý, sen düzjin hereket diý, sen DWT diý gidip bolanok öňe. Şoň üçin ine biz şulary bilmeli. Biz bilim berýäs. Ine DWT topary azda kände bilim berýär. Biziňkiler alýarmy şony alanokmy? Eger almaýan bolsa, ösüşem ýok, onda ol hiç wagtam bolmaz. Ýa bir birki sany asyrdan bor. Ýöne şu bilimleri bizden beter alyp, bular hökman göreşe goşulmak däl, bilimleri alyp, eýýäm pikirlerini üýtgedip başlasa, onda gaty çalt bolar. Şu bize bagly, ony men nähili diýeýin? Maňa bagly zady men nähili kesgitläp aýdaýyn? Eg men aýdybilýän, eger-de siz men diktator bolaryn, ine şu wagtda şu bor, şu wagtda bor, şu wagtda. Şuny etmek üçin şuny şuny ediň, şuny ediň, şuny ediň diýip, men üstünde barlap dursam, onda men diktator bolaryn. Ertir sen maňa, siz maňa çokunmaly borsuňyz. Ýok. Her kim özüçe pikir edip, özüne jogapkärçilik alyp, özüne, öz pikirine jogapkärçilik alyp, Fransiýadaky, Ýewropadaky, Günorta Ýewropadaky halklar ýaly, ine şolar ýaly pikir etmeli. Pikirleri üýtgetmeli. Boldy, biz mal däl, biz bir goýun däl, biz bir gul däl. Biz azat halk. Türkmenler iň azatdy Orta Aziýada. Bilimleri pesem bolsa azatdy. Şol iki sany haramzada bizi şu güne sokdy. Gürläp bilemzok, gözümiziň oduny aldylar. Syýasat boýunça, ýaňky wepalyk, doganlyk, wyždan boýunça gürleseň üstüňden gülýärler Türkmenistanda. Indi şoňa bardy. Şoň üçin oň möhletleri diňe bize bagly. Men size ertirem diýibiljek, iki, iki asyrdanam diýsem ýalançy bolaryn. Bize bagly. Haçanda biz hereket edip başlasak, onda dinamika seredip, takmynan aýdyp bolýar. Hereketler indi başlady. Biz müň ädimden bir on ädim etdik. Ösen döwlet bolmak üçin, ýöne diktatory ýykmak üçin biz köp ädim etdik. Ýöne ösen döwlet, Ýewropadaky ýaly bolmak üçin biz müň adymdan gaty gitse on ädim edemez. Sebäbi diňe Myrat Gurbanow üýtgemeli däl, köp adam üýtgemeli. Men düşündirdim-ä, SDF, ol bomž diýilýär-dä, köçede ýatan, ynanmarsyň, şoň kartasy bar, Şodunda 50 müň, 100 müň dollar, ýewrosy bar. Men özüm şaýat şoňa. Men sekýuride işleýän. Ine şular otyr, pul sorýar, zat edýär geçenlerden. Otyr, işlänok. Oň daşyndan hökümet pul berýär bulara. Aýyna. Müň dollara golaý, müň ýewro. Oň daşyndan hökümet ýörite guramalar gelýär. Şulary ýaňky jaý bereli, şuňa göçüň, şuňa göçüň edenok. Öldürseňem edenok. Ýanynda itleri saklap, ýa ýaňky bomž bolup ýör. Agşam gidip bir ýatýan ýerleri bar, zawtrak iýýän ýerleri bar, obed iýýän ýerleri bar, mugt. Onsoň biri men ýaňky işlämde, Makdoda işlämde biri gidip karta çekýär. Karta çekdi pul. Onsoň ol tiketi çykýar soňunda. Bulam gitdi, menem hany göreýin diýip seretsem 57 müň dollar, ýewro puly bar. Bomž özi. Ýöne gürleşip gör şoň bilen. Öň inžener bolup işlän, öň plan bolup işlän. Bul azat. Men şu durmuş men men şoň bilen gürleşýän. Näme üçin sen şeýdýäň? Puluňam bar, mümkinçiligiňem bar. Hökümet kömek edip dur. Hökümet däl-de, jemgyýet guramalar üstüňde gelip, çaýyňy, suwuňy getirip, ýaňky seni jaýla jaýly etjek bolýar. Ýok. Men şul azat durmuşymy halaýan. Islendik wagty men şu dünýäde näme üçin işleýärdim? Men esasy höwes görýän, höwes görýän zadymy etmek üçin işleýärdim. Indi men işlemän, islendik wagt şony edibilýän. Sen näme üçin meni şu durmuşdan aýyrjak bolýaň diýip, meň bilen gidişýär. A men şony argument bilen ýykyp bilemok. O dogry aýdýar. Men moralny prinsipler aýdýan, beýleki prinsipler aýdýan, ýok, o maňa düşündirýär. Meň çagalarym bar, oň öz durmuşlary bar. Men şu durmuşy salýan. Ine men tomus deňize gidýän, şo ýerde palatkada ýaşaýan. Ine şu gün biri jaň etdi, özi bomž, palatkada ýaşaýar. Jaň etdi, men eşitdim siz işgär gözleýäňiz, meni alyp bilýäňizmi diýip. Menem sen bomž, sen ýatara ýeriň ýok sen ol. A siz ýatara ýer berýäňiz-ä? Hawa berýäs. A men şo ýerde ýataryn-da işlärin ýa. Dogry. Men hany pikirleneýin, şu gün baýram güni, ertir edara bilen gürleşeýin, şol alsa, alaly seni diýdim. Näme diýeýin? Şo ýaly. Diýjek bolýan zadym, ine şoň dünýä garaýşy has ösen. Sebäbi çagalykdan başlap, ýaňky on bir klas gutarynça şolaň bilimleri hökümet berýär. Hökümetiň esasy borjy şol. Şo bilimleri berende bular hili bilen berýär. Ine şondan soň oň bu ýoly SD bomž, bu ýoly inžener, bu ýol beýle, bu ýol beýle. Haýsy ýol bolsa-da ol kösenmek ýoly däldir. Biziňki ýaly. Şonuň üçin men näme üçin Ýewropaň köp zatlaryny alaly diýýän, hemme zadyny almaly, ýöne gowy zatlaryny, sistemalaryny biz almaly. Sebäbi döwlet gurluşygynda bular ösen. Hemme zat işläp dur. Häzir Fransiýa biri çozsa, prezident çykyp gürlemese-de hemmeler gidýär söweşmäge. Sebäbi bular goramana zatlary bar. Bizde näme bar? Ine häzir söweş. O görgülle jaýam ýok, zadam ýok. Bul hökümedem muny gyzyp, ýagny ýenjip öldürip gelip otyr, gyzyny zorlap gelip otyr. Näçe gitsin gorasyn. Dogry, onuň logikasy bar. Sebäbi, hawa, Watan, hawa, ol uly sözler, dogry. Ýöne olam dogry diýýär. Men näme üçin goraýyn? Men hä gorasam ýene şu haramzada meniň çagalarymy, gyzlarymy ýene zorar gezer durar ýerinde. Olam dogry. Şonuň üçin ine Fransiýa milleti öz ýurduny goranda muň gorajak sistemalary, gorajak zatlary köp. Şonuň üçin öler durar, gorar. Prezident bar ýok, kim bolaýsyn prezident do konca gider. Sebäbi gurlan sistema gowy. A bizde o ýok. Bizde mundan beter bir haramzada bar, oň ýegenleri etjegini edýär kanunlary bozup. Halky gynap ýör, elinden bizneslerini alyp. Onsoň o görgüli näme üçin gorasyn şo watany? Oň watany näme? Ine şol zatlar bolmaly däl üçin biz bilimlerimizi almaly-da, bilimlerimiz bilen ýykmaly şuny. Ýarag bilen däl-de, bilimler bilen. Myrat sag bol minnetdar şu taýda iki sany sorag bar biri birine meňzeş şolary häzir size okaýyn ikisiniň jogaby bir Rahym Aşyrow a siz bolsa öldi ýaranok komada renimasiýada zat diýip näme sebäpden ýalan kosmosdan alyp aýtdyňyz öz gowy Ýerleňi özüň öwüp dursuň ýöne nädogry ýalan bilmän aýdan zatlaryňada jogap berdä diýä. Soň Karol Leo diýip biri Çakgyýew pokuşeniýe etjek bolan bolsa ony ýok ederdi. Ony täze topluma ýolbaşçy edip belledä agam. Şu halka beren ýalan informasiýaňyz size nähili Sizde nähili reaksiýa döretdi diýýär. Şo nädogry habar berýäňiz, nädogry habarlar berilýär diýýär. Seniň iki sany waka dürli waka. Geliň birine geleliň. Siz üns berip diňlän bolsaňyz birinji wakada ýaňky prezident ýitdi. Biziň alýan içinden maglumatlarymyza görä Şo meň diýşim ýaly, şul agyr ýagdaýda boldy. Agyr ýagdaýda boldy, ol öz ýaňky kakasynyň öýünde gizlenip, ýaňky sadaka beren adam däl. Biz onam anykladyk. Ol ýarawsyz ýagdaýda bolansoň, biz çykyş edip aýtdyk. Ölen bolsa öldi diýiň, ýaranok bolsa ýaranok diýiň, ýöne gizlenip köşkde oturan bolsa onam görkeziň diýip aýtdyk. Adamlar ine näme isleýär, ýa ak ýa gara. Şu ölmedimi, aldadyň. Oň başga bir hadysy ýagdaýlaram bolup bilýär. Ýaramady, agyr ýagdaýda boldy. Bize subutnamalar men size aýdaýyn, nähili subutnama. Hiç ýere çykmadymy? Çykmady. Görünmedi. Bolnisada BTR-ler, bolnisada wraçlar, woýennyý wraçlar bize habar berdi. Beýleki wraçlar bize habar berdi. Hemme wraçlar bize üç-dört dürli özi bilen baglanyşykly däl adamlar, wraçlar habar berdi. Agyr ýagdaýda ýatyr diýip. Muň daşyndan bize aeroportdan habar geldi. Ine daşary ýurtdan ýörite Boeing neme geldi, samolýot geldi Mýunhenden. Muny wraçlar getirdiler. Orsýetden getirdiler, Indiýadan getirdiler. O näme üçin Orsýetden, Indiýadan wraçlar getirsin? Näme olar ýaly bir zat bolar ýaly? Sebäbi nol bir, nol bir diýilýär-de. Nol bir agyr ýagdaýda. Şonuň üçin bular hars urdular. Hemme ýerden. Onuň daşyndan, eger-de siz bilýäňiz sistemany Türkmenistanyň, birinji polosa diýýär, ýaňky birinji gazediň birinji sahypasynda her wagt görkezilýän adam şo gün şu döwlediň ýolbaşçysy. Ýitdi şo ýerden. Eýýäm Serdary görkezip başladylar. Bu diýmek, ýitdi. Serdary görkezip taýýarlap başladylar halka. Birden öläýse ine ine Serdar diýip. Hemme ýerde Serdar açyp başlady hemme zady. O näme üçin Berdimuhamedow gizlenip sadaka edýän bolsa, Serdar näme üçin baranok? Serdar näme üçin görünýär? Olam gitmeli. Olam oturmaly. Berdimuhamedow näme üçin özüne gelensoň uly sadaka berýär, ine şo ýerde hemmeler üýşdi. Onda şolar ýaly ederdi başda. Näme üçin çykansoň, özüni gowulaşansoň şony edýär? Näme üçin srazu eger ýagdaýy gowy bolsa etmedi şony? Mundan başga, wraçlar giden wagty edil ertesi çykdy. Olam çykanda ýaňky ine men ýaly çykyş edip çykanok. Ony ýüzüne görkezmediler. Ukoldan kaçat kaçat edip diňe ýüzüni görkezip bir zat samyrdap dur. Ýaňky nemesi hem gymylanok. Men şoň wideosyny wraçlara görkezdim. Şol diýýär gaty agyr ýagdaý şu. Fiziki taýdan gaty agyr ýagdaý. Ýüregi gowy işlänok, sebäbi gan hemme ýere baranok. Analiz berdiler. Muňa koswin analiz diýilýär. Ýaňky gapdaldan analiz berdiler. Şoň dokumenti bolmasa-da. Şu ýaly bir topar bir topar analizler şuňa getirýär. Eger şo ölen bolsa, siz diýerdiňiz, hä Myrat Gurban aýtdy-la şuny diýip. Indi serediň, men şony aýtmadym. Men şony näme üçin aýtdym size? Näme üçin ýetirdim? Näme üçin günde çykyş edip aýdýardym? Men şo ýerde talap edýärdim. Eger-de diri bolsa çykaryň diýip. Hökümet gorkup başlady. Üsti açylaýmasyn diýip. Ine Nyýazowam şolar ýaly öldi. Bizi gizläp ölensoň bir hepde iki hepde gizläp bular hemmeler çalşyp ýuwaş-ýuwaşdan ýaňky hökümeti basyp aldylar. Zahwat boldy. Şu gaýdyp bolmaz ýaly men şony aýtdym halka ýetirdim. Maksat şo boldy. Bolmasa öldi ölmedi agyr ýagdaýda tapawudy näme? Sebäbi bul ölse ine serdar bolýar. Biz şu gezek sypdyrmaly şuny. Şu gezek entek saýlawlar geçmäkä serdaram bolsa derrew turup serdar ikinji gün güýçlenmäkä turup şuny aýraly diýip ine şul ideýa boldy başda. Indi siz maňa şu nädogry diýip subutnama beriň. Şu nädogry. Hawa sekiz günden ýa on üç günden çykdy. Ine şo subutnamamy? Onda on üç günläp näme işledi şu prezident? Ol Mejlisiň başlygy, ol Kabinet ministriň başlygy, ol prezidentiň başlygy. Oň prezident bolup otpuska almana hökman ofitsialny obýawleniýe etmeli. Ol kabinet ministr bolup otpuska almak üçin iki günlük ofitsialny aýdyp ýerine birini goýmaly. Kanun ol. O meň bir nemeden däl. Mejlis halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup otpuska gitse onam aýdyp ofitsialno Ýöne öz gizlin gizlin bir ýaňky tamda däl, ofitsialno aýdyp, ýaňky orunbasaryny goýup gitmeli. Özi aýtman ýagdaýynda muny ofitsialno gazetlerde zatlar çap edilmeli. Bu näme size subutname dälmi? Ýa siz görmeseňiz ynanaňyzokmy? Onda men size bir sorag bereýin. Alla barmy? Hawa diýersiňiz. A siz gördüňizmi şony? Ýok. Oňa subutnamalar bar meň diýşim ýaly. Bul iki sany subutnamany deňeşdirer ýaly däl. Ýöne men siziň kelläňize bir pikir döretjek bolýan. Eger-de Berdimuhamedow diri bar bolan bolsa, ýagny agyr däl ýagdaýy bolan bolsa, böküp çykardy. Ynanyň siz. Sebäbi haçanda sen ýolbaşçy bolsaň, bir Gurbanow ýa beýleki ýaly biri gygyryp ýatan bolsa, halkam ýuwaş-ýuwaş galýan bolsa, seň howpsuzlygyň üçin hökman çykardyň. Bir adamlary köşeşdirmek üçin. Bul politika, syýasat, ýagny hökümediň syýasaty ol. Ertir demokratiýa bolsun, neme bolsun, hemme hökümetler şeýle. Muny etmeýänler mümkinçilikli bolmansoň etmeýär. Ine şular ýaly. Indi ikinji ýagdaýa geleli. Ikinji ýagdaýda siz dogry aýtdyňyz. Men barlap gördüm. Hakykatdan hem pereworot däldi, diňe polisiýada bunt boldy. Maňa ýalňyş maglumatlar berildi. Men ony anykladym. Kim, nähili, nirede, näme üçin anykladym. Men ony aýtdym, size ýetireýin diýip, men ýalňyşdym şu ýerde. Söz ýok. Ýöne bunt boldy. Bir topar ofiserler garşy gitdi. Şo ýerde ýaňky bir topar wakalar bolup geçdi, polis hiç zat etmän durdy. Çakyýewem şoň üçin gidirildi. Mundan berkirägini goýdular şo ýerde, ýaňky oňa faşist diýýärler içinde Gebbels diýip. Ýaňky agtaryjy nemäň ýolbaşçysyny goýdular. Hojanepesowmy, ýadymda ýok familiýasy. Berkitmek üçin. Ine şoň üçin edildi şol. Türkmenistanda maglumatlar almak gaty kyn. Dogry düşüniň. Men halkdan alýan, hemme toçkalardan hem alýan, gaty kyn. Ýalňyşýasam biz. Biz hereket hem edýäs, ýalňyşýasam. Onuň üçin siz bizi aklamaňam, bize ynanmaňam ol hakyňyz bar. Ýöne biz aýtmasagam ertirki gün aýdarsyňyz, ine şul bolup geçdi, seniň habaryňyzam ýok diýersiňiz. Olam dogry. Ýöne biz aldatmaly däl, onyňyzam dogry, gürrüň ýok. Şu ýerde ine ýalňyşlyk goýberildi meň tarapymdan. Muňa DWT-iň ýaňky aktiwistleriň hiç hili dahyly ýok. O diňe meň inisiatiwam boldy. Myrat aga, sag boluň. Şu taýda Alitaş diýip biri Oraz bile baglanyşykly pozisiýaňyzy soraýar. Şol Çemenöre size adamlary oda atýaňyz diýýär. Biz hiç kimi oda atmadyk diýdiňiz. Hawa, Alitaşam şol aýdanyňyzdan ugur alyp, onda näme Orazy oda iterdiňiz diýip sizden soraýar. Oraz ile baglanyşykly pozisiýaňyzy aýdaýsaňyz. Bor. Ýöne şu soraga bir menem bir sorag goýaýyn. Orazy iterdi diýende näme etdik biz? Orazy nirä iterdik? Şony bir düşündirip berseňiz. Alitaş ýazsyn onda bize. Hawa, Alitaş ýazyň, men siziň soragyňyza jogap berip başlaýyn, ýöne siz detalyny ýazyň. Iterdi diýýäňiz näme iminna? Şuny etdiň, şuny etdiň, şuny etdiň. Oraz meselesi. Oraz meniň pikirimçe aktiwist däl. Oraz Türkmenistanyň graždany. Mümkin graždan aktiwistidir. Men aktiwisti kimdigini ýörite çykyşlaryma seredersiňiz şo ýerde men aktiwistleriň ýaňky deskripsion diýýärler ýaňky şuň şekilini doly beýan etdim kimdigini. Gysgaça aýdaýyn. Aktiwist bul adam syýasy tarapdan hereket edýän adam. Bir gurama degişli, bir topara degişli, kiçjik topar, uly topar tapawudy ýok, ýa-da ýeke özi hereket edýär. Mysal hökmünde ine Dursoltan Taganowa bir periodda ýeke özi hereket etdi. Aktiwist. Aktiwist göreşýär diktator režime garşy. Aktiwist risk alýar. Aktiwist çykyşlar edýär ýa-da mitingler, protestler bolanda şo ýerde çykyş edip, ýaňky şul diktatorskiý režime hereketleri gollap, özüçe aýratyn ýa-da birleşip çykyş edýär. Odinoçnyý piket edýär zat edýär. Aktiwiste dawleniýe gidýär. Maşgalasyna, özüne ony režim gözläp öldürjek bolýar. Sebäbi ol aktiwist. Graždan aktiwisti bilen aktiwistiň tapawudyny men çykyşlaryma serediň men düşündirdim. Aktiwist diňe hereketler edenok. Aktiwist beýleki adamlaryň ýaňky haklaryny almanada kömek edýär. Aktiwist hemme zada goşulýar. Şu bir ýerde kanun biriniňki bozulýan bolsa, ine posolstwoda oçurda duran bolsa görse göni baryp şo ýerde gykylyk turup hakyny alyp berýär-de we şo ýerde şolara düşündirip gaýdýar. Ine ol aktiwist. Ýöne graždanskiý aktiwizm şeýdýär. Ýöne o graždanskiý aktiwist bilen aktiwistiň tapawudy bul syýasy tarapdan düşündirýär we syýasy instrumentleri ulanýar. Syýasy şekilde beýan edýär öz hereketlerini. A graždanskiý aktiwist, mysal üçin bir satakada baryp kömek edýär, ýa bir hökümet bir zat gursa, baryp bir halkyň adyndan ýaňky dogramasyny edip berýär ýa palowyny edip berýär, ol bir graždanskiý aktiwist. Oň maksadynda syýasy meseleler ýok. Jemgyýetiň ýaňky kömek etmek, jemgyýet bilen hökümediň arasynda aragatnaşygy sazlaşdyrmak. A syýasy aktiwist bul hereket edýär. Bul basýarlar, tutýarlar, wremenni salýarlar. Bul administratiw naruşeniýe käwagt etmeli bolýar. Posolstwaň öňüne çykyp ýa ýene bir zat, ýene bir zat, ýene bir zat. Şonuň üçin oň işleýän möçberi lider liderlerden pesräk, ýöne olam uly hereketler edýär. Ine şonuň üçin men diýýän Oraz graždan Oraz aktiwist däl. Bir gezek mitinge çykyp, onam mejbur hökmünde akitdiler. Bolmasa muň çykyş edeni ýok. Muň hemme eden zady ýaňky Myrat Gurban şeýle diýdi, ýaňky o beýle diýdi. Bul liderlere ýaňky ataka edýär. Ondan aktiwist bolmaýar. Sen bloger bolup bolarsyň, sen ýaňky olam bir publiçny adam, sen bir publikada ýaňky jemgyýetde bir pikiriňi aýdyp bilersiň, ýöne sen aktiwist däl. Aktiwist öňe goýulan diktatora garşy hereketleri edip, maksatnamaň esasynda göreşýän adam. Ol aktiwist. Şonuň üçin aktiwisti golýanlar bar, ol başga adamlar. Ine Oraz aktiwist däl. Ýöne bize tapawudy ýok. Biz ony gollardyk. Ol agyr ýagdaýda Moskwada baryp, o ýerde bir topar töhmetler aýtdy. Men beýlekiler bilemok, ine meni alsaň, me maňa jaň edip Wepa ikisi pul soradylar. Menden 100 müň, 150 müň dollar soradylar, onsoň 50 müň soradylar, onsoň 15 müň, 5 müň, 500, onsoň 100 dollar soradylar. Menem olara aýtdym, men näme üçin size pul bermeli? Men nä bankmy? Ýa meň bergim barmy ýa näme üçin? Onsoň ine meň Wepa diýdi, meň 700 müň adamym bar, bir 300 adam, 300 müň adam ýetenok. Ine 100 müň berseň men tapýan, men hereket edýän. Ediber diýdim. Sen pul üçin hereket edýän bolsaň etme diýdim. Dur diýdim. Ine şu gepleşikler şeýle boldy, bu bolsa tersini aýdyp, men olardan adam sorapdyryn. Olar näme, ministr oboronymy, olardan adam sorar. Onsoň meň hemme çykyşlarymda aýdyp gelýän, parahat ýol. Halk çykmasa, zahwat. Sen 100 adam bilen al, 200 adam bilen zahwat al. Bolmaýar. Ine serediň Ispaniýada bir sany biznesmen pul berip Ispaniýadan 15 sany adam alyp, pardon, öz ýurdunda 15 sany ýagny generallara pul berip, prezidenti öldürip, ýerine özi boljak bolup, oň ýaňky maksady gowudy, ideýasy, demokratiýa çykarmak. Ýöne ediş usuly boýunça ol terrorist boldy. Ine basdylar hemmesini. Sebäbi o zahwat. Şolar ýaly biz zatlar etmeli däl. Ine şoň üçin Wepa Oraz ýalyklardan men gaty daş. Sebäbi o deň gelenok biziň pikirlerimiz we maksatlarymyz deň gelenok. Ýollarymyz deň gelenok. Şoň üçin men Oraza näme diýdim, hiç zat diýmedim. Men gaýtyp Täjigüle jaň etdim, Annadurdy bilen gürleşdim, aýtdym. Ine bize birinji gün sögüp başlandan Men oňa olara jaň etdim. Biz-ä oňa kömek etjek bolýas. Eger DWT-den hat gerek bolsa, men bereýin, aýdyň, nähili hat gerek bolsa, men bereýin, kömek edeli, çykaraly. Olam o ýerde risk, kyn ýagdaýda adamlary sögüp ýatyr. Muňa kömek etmeli, bulam hemmesini boklap otyr. Näme üçin edýär şuny? Men düşünemok. Aýdyň şoňa. Biz gürleşemzok, e-mail bilen gürleşýäs diýdi. Ýazyň şoňa, men üç-dört gün garaşýan diýdim. Ýazdylar, aýtdylar, soň maňa aýtdylar, ýazdyk, aýtdyk diýip. Ondan beter ýaňky çykyş edip ýatyr. Men düşünmedim. Şonuň üçin men oňa ekstremistem diýmedim, beýlekäm diýmedim, diýdim. Şony çagyrdym, jaň etdim. Ýaňky hemme ýerlerden kontakt etdim. Meň bilen habarlaşyň diýip. Onsoň bir ýerden wideo kamera bilen gürleşýär. Men muny ýazarmykam diýip. Men adam ýazamok. Müňlerçe jaň edýärler, ýazamok hiç kime. Belläp alýan kagyza ideýalar zatlar ýöne ýazamok. Kiçilik görýän özüm üçin we şol adam üçin hormatsyzlyk diýip pikir edýän. Ine ýazyp aýdýar, agam men saňa garşy hiç zadym ýok, ýok ýok dogry düşün hiç zadym ýok. Men diýdim hiç zadyň ýok bolsa onda bagyşlama sorap çykyş et sen maňa köp töhmet atdyň. Bolmasa men häzir on dokuzda ine düýeje bilen çykyş edip hemme zady hakykaty aýtmaly boldum diýdim. Masgara bolarsyň diýdim. Gürrüň ýok agam seň üçin gürrüň ýok diýip ýaňky öz çykyşyny goýýar ýarym sagatdanam aýyrýar. Goýýar maňada jaň edýär men goýdum. Menem çykyş etdim gollap ine Düýejä-de aýtdym Muhammet aga-da gollan diýdi nähili bolsada öz watandaş bolýar. Biz tankyt etmedik biz çykyş etdik golladyk aý agyr ýagdaýa kömek etmeli zat diýip. Onsoň ýene çykyşlaryny ýaňky dowam etdirip zat edip. Şonuň üçin nirä itiledik biz ony? Men oň bilen işlämok. Men oň bilen hereket edip göremok. Men oňa hiç dahylym ýok. Men aktiwistim däl. Ýa DWT-niň aktiwisti däl. Hiç zat bize dahyly ýok. Men nirä ony iteläýin? O meni itelesemem diňlemeýärem. Men nähili iteläýin ony? Onsoň men itelänim bilen näme gazanýan? Men şony iteläp, nirä iteläp bilýän? Ol öz agyr ýagdaýynda. Nirä ony mundan beter nirä iteläýin? Şonuň üçin men soraga düşünmedim. Myrat aga şo Alitaş ýazýa onda mümkin bolsa göni ýaýlymda ýüzleşip bilersiňizmi şu kanalda siziň diýýäniňiz dogry bolsa diýýä. Ýüzleşip bilerin tap oň hiç hili problemasy ýok. Şu taýda Timur serkerdeden biri sorag sorapdyr Myrat aga. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri Talybana garşy söweşip bilermi? Hawa, ýok. Sebäp, Talybanlar bilen hökümet näme gepleşip, gepleşik geçirip biler diýýär. Timur onda gysgajyk jogap berseň. Men men ýaňky gepleşip bilermi Oraz bilen şu soraga azjyk bir düşündiriş bereýin. Serediň, Azat diýip Orsýetden biri ofisialno çykyş etdi. Ine meň soragym bar hemme liderlere ine Myrat Gurbanowdan başlajak ine şeýle ine. Soň çykyş edýär. Bizem muň bilen ýaňky habarlaşyga girdik. Bolýar dawaý gürleşeli diýip. Bulam jogap bermän çykyş edýär. Ine Myrat Gurbanow gaçyp ýör diýip. Zordan muny tapdyk. Ahyr jogap berdi. Çagyryşa çykardyk. Maňa öňündenem hemmeler aýtdy. Men bir-birden sizden soňam ine Klymowdan, Soýuzowdan, ondan mundan diýip. Men wagtymy ýitirdim. Başga işleri taşlap, soň soraglaryna jogap berdim. Şoň bilenem hemme zat gutardy. Hiç kime-de gitmedi. Muň esasy maksady gelip prowokasiýa etmek. Eger-de aýdýany çyn bolan bolsa, onda näme oň Soýunowa, Yklymowa, Saparmuradowa, Ak Welsapara, Allamyrada, Düýejä soragy ýokmy? Ýa halkyň soraglary ýokmy? Men günde, günde däl-de, her çykyşlarymda başarygymdan gönden-göni soraga jogap berýän. Maňa posrednik gerek däl. Halka soragyna jogap berýärler. Şonda-da soň soragyna kyn görmän gel bolýa jogap bereýin diýip berdim. Ýagny doweriýe edip. Şoň bilen gutardy. Şol ýaly alawy düşesim gelenok sebäbi wagtym ýok. Birinji. Şoň üçin Oraz bolýamy beýleki bolýamy kim bolsa gelsin problem ýok. Gürleşeli. Argumentini aýtsyn, hakykaty aýtsyn, men aýdaýyn şoň bilenem Çözülşeli problema ýok. Ýöne bul ýaly allow zatlar meni goşmaň o zatlara men goşulasym gelenok. Diňe prowokasiýa üçin çagyryp ýaňky adamyň üstüne ýa güljek bolup ýa-da muny samsyk etjek bolup o zatlar geregi ýok sebäbi Etiki däl. Etiki däl onsoňam eger prowokasiýa bolsa onsoň özüň puşman edýäň şul adamlara ynananyň üçin. Ine mysal üçin Şatlyk Şihiýew maňa jaň etdi. Myrat aga şeýle şeýle ine beýtdi eýtdi ine siziň çykyşlaryňyzda ýalan bar şu bar şu bar şu bar. Menem diýdim inim men senä tanamok dawaý ine bir gezek haýyş edýän e o maňa diýýä öz kanalyňyzda meň kanalymy ýaňky goldaw beriň diýdi reklama. Men diýdim bolýa Men reklama bereýin. Sebäbi seň çykyşlaryňy başda gördüm. Azajyk ýaňky hakykat bar. Sen bir zat et. Meň çykyşlarym ýalan bolsa, lýuboý welaýatyň şu wideoda görkez, göni öýüne git, ýaňky saýlap seçmän, şoň işi barmy, nobatda durýarmy, çöregi barmy, ýaňky hal maddy ýagdaýy, mümkinçilikleri, haklaryny alyp bilýärmi, şu zatlar boýunça bir reportaž et diýdim. Men seni reklama edeýin. Bolýa, gürrüň ýok, söz berýän, siz reklama ediň, edýän diýdim. Menem çykyş etdim. Söz berşim ýaly, şu kezzabam bolsa söz berdim, aýtdym. Ine, şu ýaly, şu ýaly boldy. Ine, men size aýdýan, baryp görüň. Ine, şu adam şu ýaly reportaž etmeli, çykar, onam baryp görüň diýip aýtdym. Şul ýitdi. Garaşdym, garaşdym. Gaýty prowokasiýa edip, seň üstüňe ýaňy poh atyp zat edip. Onsoň men çykyş edip aýtdym, ine şu ýaly gepleşik boldy. Şuňa şans berildi. Şansy tersine ulandy. Şonuň üçin ine şul adam meň pikirimçe kezzap. Özem bir topar prowokasiýa edip, meň liçkama girip, ogurlap, danal, aý bir topar. Bir topar Hytaýdan, Hytaýyň nomeri bilen jaň edip, o wideolary görkezip, ine men şul adam diýip. Bu dä. Muň ýanyndakysy. Onam tanýan kimdigini. Soň ikisinem suda çekjek men. Şular allap zat edip bular bir pikir edýär hemmesi bir samsyk durakdyr diýip pikir edýär. O zatlar görnüp dur. Men ünsem beremok bulara bir neme berýän ýaňky zadaniýa berýän bular eden kişi bolýar. Menem barlamogum ünsem beremok öz işlerimden ýene berýän bulam eden kişi bolup doweriýa girýän kişi bolup. Biz o zatlary gördük eýýäm. Men 35 ýyldan bäri biznes edip gelýän. Hemme tipaž adamlary görüp çykdym. Şonuň üçin indi adamlar şans berilýär ýaňky artykçylygyny görkezmäne. Eger görkezilmese şol adam bilen gatnaşmak we gürleşmek hiç hili manysy ýok. Bagyşlarsyňyz. Indi soragyňyz bolsa maňa sorag ýok. Ýok sorag iki sany size sorag bar Myrat aga. Men jogap jogap beräýin öz soragyma. Hawa. Timur jogap bersin soň iki sany gowy sorag bar Myrat aga size. Bolar. Korol Korol Lew diýipdi adyna. Şol näme? Soragyňyz üçin sag boluň. Soragyňyzda Talibanlar näme diýdi? Talibanlar okasana näme ýene bir gezek näme şoň men görünmändi köp. Döwlet döwletiň Türkmenistanyň ýaragly güýçleri Talybana garşy söweşip bilermi, ukyplymy diýýär. Hawa ýa-da ýok. Şoň sebäbi, Talybanlar bilen hökümet näme gepleşikler geçirip biler diýýär. Şu geçirýän gepleşigi näme şonda gepleşýändir diýýär. Ha, ine şol arada onunjy Onunjy nämede iýulda şu aňry Türkmenistana Talyban serkerdesi bardy şu ýerde şu Türkmenistanyň nämesinde o bolnisasynda arkaýyn näme gepleşip türkmenler gepleşip şol haram režimini gepleşip şu ýerde arkaýyn ýatyp turup näme leçeniýe alyp şu ýerden näme edip gaýtdy ondan soň olaňam ýene elitni domlarda öýleri bar çagalary çöwalary şol köp serkerdeleriň Talyban serkerdeleriniň köpüsinde şu ýerde Aşgabatda hawa Haramdagyň ýegenleriniň üsti bilen şu ýerden hawa elitni jaýlarda öz maşgalalaryny saklap otyrlar hawa. Özleriniň elinde bolsa pasportlaram türkmen pasportlaram bar hawa. Soň ol türkmen biziň öz türkmen milli goşunymyz olaň garşy urşup bilermi bilmezmi ol hemme kime aýan aýan hawa biziň Goşunymyz olaryň garşysyna urşup bilmezler. Näme üçin? Sebäbi-de biziň şu ýerdäki näme harby çaslarymyzda, harby nämelerimizde, hawa, çaslaryň içinde nämede türgenleşik geçmek deregine nämede şol nämede oba hojalyk işlerinde işläp ýörler. Pagta ýygyp ýörler, hawa. Soň Aşgabatda bir näme aýtmaýyn haýsy çasdygyny ýöne şol ertir turulýar elinde lopata soň süwse ertirden agşama deňiz şol nämede Aşgabadyň töwerekdäki agaçlary nahallary suwlap şolara gözlak bolup dur hawa edil şol nämede besplatny hawa haksyz näme ýanynda işçi hawa öz etmeli işini etmän hawa şol Ozeleneniýe territoriýa diýip näme diýilýär şol näme inim? Ozeleneniýe. Ozeleneniýe. Hawa, şol näme agaçlary ekip şolar bilen näme edip ýörler hawa. Agaç, agaç oturtmakda. Hawa, agaç oturtmak, şolary seretmekde, şolar hawa, şolary gözleýär, şolara suw berýär, suw suw berýärler hawa. Şolary bagban ýanynda hemme şo hemme polkuň özi hemmesi diňe lopata soň süwse hawa köçe süpürýär. Soň şol Agaçlara seretýär hawa. Aşgabadyň töweregindäki ekilen agaçlara seretýär hawa. Beýleki nämelerde, beýleki motostrelkowy bizde bir iki näme, birinji, ikinji, üçünji motostrelkowy nämeler bar. O ýerdedem şol näme, bir ýerde pagta ýygyp ýörer, bir ýerde hawa beýleki zat ekin ekip ýörer hawa. Diňe harby eğitim bilen näme meşgul bolanoklar hawa. Bu haramdag režim näme etýär? Meselem şol aňyrda ol talibanlar bize çozup bilermi ýa bilmezmikä diýipdiňiz-de. Ony men 100-ýüz aýdyp biljek däl. Bolarmy ýa şol näme ýüri çozuş ýa bolmazmy? Ýöne şu ýerde biziň nämemizde serhetimizde Uruş bolup dur şol näme taliban taliban hökümet. Esgerler çakynyşan wagtynda şol näme hökümeti şu Talibanyň gysan wagtynda ýa Taliban hökümetiň esgerlerini gysan wagtynda olar manýowr diýen zat etýärdi, manýowr. Şol Türkmenistana gaçyp giren wagtynda şol öňünden şol esger çyksa olar atyp gitýärdi ol şuňa hawa. Gije hawa. Gije-de bolup dur ýerde uruş hawa. Diň günde uruş gidip dur ýerde. Näme Guşgy tarapda. Günde bize maglumat gelýär Sadatlaryň ölüm ölümi barada hawa. Bu haramdag näme etýär şo şu zatlar näme bolmazlygy üçin. Şolary şolary pul pul bilen näme ýarag bilen ok bilen olary üpjün edip dur hawa. Eger-de şol etmese hawa olaram Türkmenistanyň ýagdaýyny bizdenem gowy bilýär talyplaryň özleri hawa. Şu haramdagyň haramlygyny, şu haramdagyň şu ýerdäki etýän pohlaryny nämede. Şolaryň şolaryň ellerinde mümkin şol haramdagyň maşyn nämesi ol nämesi şofýory Awgana geçip Gerat tarap geçip hawa ýük bilen aňa yzyna gaýtýar hiç kim baranok. Hawa, şo ýegenleri aňa tarap geçip dur. Ol beýleki ullakan nämeleri, maşynlary şol nämede, serhetde baranoklar. Käbir aýtýar, şol geçip barýan maşynyň içinde çagaň sesi geldi, aýal maşgalanyň sesi geldi diýip bize beýle habarlaram gelip dur. Hawa. Bu gün, bu gün Owganystanyň içinde 20 sany daşary ýurtda näme edilen, yglan edilen terroristiki guramalar bar. Olaryň bolsa häzirki talibanlary garym-gatym bolup, garym-gatym bolup aňyrda, hawa, şol nämäniň garşysyna urşup durlar, şol hökümediň garşysyna urşup durlar, hawa. Soň bolsa ol talyplaň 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 baram näme däl iki iki talyp iki iki bölege bölünýär. Biri şol diňe işte puştular bar, biri şol Pakistan nämeleri. Pakistan tarap goldaw berýär. A beýleki gruppada da şol içinde her dürli nämeler bar içinde. Garym-gatym bar. Islamskiý gosudarstwo diýip bar oba, soň bile soň näme beýleki uýgurlaryňky bar oba, her dürli garym-gatym guramalar içinde bar oba. Olar bolsa Türkmenistanyň içinde nämesinde Täjigistanyň granisynda, Özbegistanyňkyda Türkmenistanyň granisynda şo ýerde şolar bar. Soň bolsa aňyrda uruş gidip dur, hawa, iýmäne zat ýok aňyrda. Owganystanda iş ýok işlemäne. Her maşgalada alty-ýedi sany çaga bar. Olary eklemek üçin bolsa näme etmeli? Hawa, bir zat etmeli hawa. Uruşdan başga näme işlemäne ýer ýok hawa. Häzir şol näme ikinji, üçünji döwlet olara pul berilip dur. Talibanlarda pul goýulyp dur hawa, olaram şol näme olaryň hataryna geçýän adamlara 120 dollarmy şol näme ara gepleşik goýupdyr. 120 dollar, 150 dollar şo şoňa dollar pul berilýär hawa şo işsiz türkmenlerem indi şol nämelere talibanlara ýüz müňlerçe hawa aýlyk hawa şo müňlerçe müňlerçe biziň şol öz türkmenlerimizem hawa özlerini görkezme ýüzlerini ýapyp talibanlar tarap taliban taraplarda urşup ýörler hawa ýüzlerini ýapýarlar hawa özüni kimdigini görkezmän şoň üçin güýçli güýçli komandirleriň köpüsi içinde özbeklerem bar täjiklerem bar Gazagystandan, Gyrgyzystandan hem bar adamlar, hawa. Çeçenden hem bar daže, hawa. Daže nämeden hem Ukrainadan hem bar adamlar. Şoň içinde. Şoň üçin mesele men men saňa men aý köp zatlary indi bärden aýtmak bolmaýar. Hawa, gerek ýerinde soňundan aýdarsam, nesip bolsa. Hawa. Biziň bilýän zatlarymyz köp aňyrda. Owganystan tarapdan hem näme informasiýa gelip dur. Türkmenistanyň içinden hem gelip dur informasiýa, hawa. Şonuň üçin köp zatlary aýdyp bilemizok bärden. Sebäbi indi biz aýtsak ony haramdag gerek bolanda özi özi şu halkyň garşysyna tarap ulanmagy mümkin. Hawa. Gaty dogry. Şoň üçin şoň üçin ol informasiýalary şol ýene bir gezek aýdyp geçýän hawa. Biziň bilýän şol näme suratlary hawa alyp gitýän hemme informasiýalary şol Ýa şo Türkmenistana baramyzda ýa Myrat aga barsyn ýa Döwletbaý han barsyn ýa beýleki guramalar şu Türkmenistana baran wagtynda şol informasiýa arhiwdäki hemme saklap duran bilýän we aňyrtapdaky türkmen generalyň üstünden bilýän hemme informasiýamyzy nesip bolsa dokument boýunça dokumentleşdirip eline bereris nesip bolsa. Häzirki häzirki näme mekemeken olary hiç zat gerek däl olar. Biz Köp zatlary bilýäs. Sädinde kim kim Türkmenistandan gyz 14 ýaş ogurlady? Kim Çopany öldürip olaň nämelerini goýunlaryny aňryk kowdy hawa. Özem buluç birem türk türkmen birem buluç hawa. Oň tohum tijinem bilýäsiz hawa. Ýöne bu informasiýalar biziň Türkmenistanymyza gerek däl, orsa gerek däl, hiç kime gerek däl. Olaram toplap goýduk hawa. Köp zatlar bilýäs şoň üçin Karol Lew hawa şol siziň jogabyňyza doly jogap berdimkäm diýjek diýip pikir etýän. Sag boluň. Minnetdar. Indi Myrat aga jemläýeliň. Şu taýda bir üç-dört sany sorag bar Myrat aga size. Şo soraglaryň hemmesi biri-birine ýakyn meňzeş soraglar. Meselem ine Batyr, Batyr diýip bir teswirçimiz, Döwlet aga, Myrat aga siz şu zatlary, şu efirleri, şu gepleşikleri, diskussiýalary geçirmeseňiz, halk barada kimler düşünerdi, pikir ederdi, pikiriňizi aýdaýsaňyz diýýär, bu bir, iki. Döwlet aga bolanok, Myrat aga bolanok, onda kim bolýaka? Jogap beräýseňiz, gaýratly adamlar bamyka türkmende halkyň öňüne çykjak diýä indi Myrat aga häzir bolmut. Şu taýda bir gowy teswir bardy häzir şol teswirem şuň yzyna goşup sizden sorajak. Häzir Togrul beg diýip, Togrul beg türkmen. Häli men goýup ýetişmedim, ýöne şu öňki teswiriň dowamy neme diýýär Myrat aga? Ynha şu halkyň bähbidine, halk üçin edilýän şu efirlere, gepleşiklere Diskussiýalara seredýän adamlar diýä bir aňry gitse diýä 50 müň diýädä. Ýöne o aýdymçylar zatlar ondan bir bir hili bir kän bir etika medeni nemede kulturada bir gelişmeýän zatlaram diýä 100 müňden köp görýänler bar diýä. Indi näme üçin şular ýalaky bir neme bar ýa diýä köpçülik ýa üns berenokmy, köpçüligi gyzyklandyranokmy bu halkyň geljegi göreş diýip şeýdip soraýada Myrat aga. Mikrofonyňyzy ýapdyňyz. Bagyşlarsyňyz. Tugrul beg Türkmen sag boluň soragyňyz üçin bagyşlarsyňyz. Menem şul soraga köpden bäri ýaňky üstünde şuny barlap gelýän näme üçin diýip gözläp gelýän. Her kimdenem sorap gördüm. Öz pikirlerimem ýaňky isledowat etdim, çuňňurrak seredip gördüm. Ine mysal üçin Seredeliň meň çykyşymy göreliňdä. Meň çykyşym iň pes. Seredeliň şoňa. Ine 2,5 müň adam görýär. 2,5 müň adamyň men gürleşip durun adamlar bilen, maňa jaň edýärler. Onsoň maňa jaň edende, ine şu çykyşyňy gördük, şu çykyşyňy, aý şu ýerde şuny diýdiň, şuny diýdiň, hakykat obamda şeýle boldy. Ýa şu çykyşyňda şular ýaly diýdiň, Myrat aga şuny aýtmadyň. Ýa şu çykyşyňda şular ýaly diýdiň, ýok men geçirip dur, men talyp alyp dur diýip aýdýarlar-da. Onsoň men diýýän, her wagt soraýan, siz nirede ýerleşýäňiz? O maňa aýdýar, Türkiýede ýerleşýän. A sen biziň wideolarymyzy görýäň, başga-da görýän barmy? Hawa, biz 30 oglan. A siz nähili görýäňiz? Aý bir telefony goýýas-da görýäs-de üýşüp. Bäşden, bäşden, ondan görýäs diýýär. Men ynanmadym. Onsoň çopanlar jaň etdiler. Çopanlar jaň etdi, ýaňky bular maňa sagat dörtde, bäşde jaň edýärler. Meň wagtym bilen iki-üç bolýar-da gidesi. Jaň edýärler, ine, nähili Myrat aga barmyň, ýokmuň? Gürleşýän şular bilen. Onsoň meň çykyşlaryma bular kommentariý berýärler. Onsoň şu oturýan ýerini görkezdiler. Üýşüp şo ýerde ýedi bolup görýärler bir sotkadan. Diýmek, bir prosmotr ýedi adam görýär. Onsoň ýene birleri, hawa, bir prosmotrdan ýedi adam gördügi bolýar. Onsoň ýene birleri zawodda işleýär. Şo ýerde bular 30 adam, 30 sany türkmen bar. Ýok, 50 sany türkmen bar, 30 bolup görýärler. 2-3 sany sotkadan 30 bolup görýärler. Diýmek, her sotkadan 10 adam görýär. Onsoň men takmynan hasap etdim. Eger 1,5 müň adam görýän bolsa, Türkmenistanda nähili görýärler? Zapis edip görýärler. Biri zapis edýär, goňşular bilen oturyp görýärler. Onda diýmek, meň prosmotrym 2,5 müň bolsa, Aý diýmedim diýende bäşe köpelip bolar. 10 müň adam. Ol san näle? 5 million halka, goý şoň hakykatdan 4 million halky bolsun. Oň ýarysyndan gowragy çaga, garry adamlar bolsun. Diýmedim diýende bir ýarym million aktiw halk bar. Şu bir ýarym millionam däl, bir million hasap edeli. Şu bir millionyň diýmedim diýende bir 100 müň görmeli-dä. Düşýäňmi? Diý, on müň görýän bolsa, ol bir prosenti görýär. Näme üçin şeýle bolup geçýär diýip özüme sorag berdim. Onsoň siz dogry diýdiňiz, biri TikTokda ýa o ýerde bu ýerde bir gowy zat görse, neme, bir gyzykly zat olaryň pikiriçe goýsa, prosmotrlar ýöne uçup gidip otyr. Onsoň men bir zada düşdüm. Hä, Iňňe meni köp görenoklar, sebäbi uly risk. Uly risk sebäbi men režimiň neşesinde, ýa nyşanynda. Nyşanynda diýmek, meni görenleriň problemasy bolup biler. Şondan bular üýşüp görýär. Şondan meni gören käbirleri aý şuny beýlekileri diňläli ýaňky Soýunow beýleki näme bolsada uly risk ýok muny görseň has risk diýip görýärler. Diňe ol däl bir topar problema bar ýöne şulam bar. Onsoň köpüsi Türkiýede esasy Türkiýede ýerleşýärler. Ukrainada Türkiýede syýasat bilen hiç hili işleri ýok. Gyzykly däl. Boş. Bulardan tok ýok. Bular diňe gürleýär. Bularyň bir ýalňyşýan zady, ine mysal üçin, biz on dördünji sentýabrda mitinge çykyň diýip aýtdyk şolara. Şo ýerden 25-ne biri ýaňky ýazýar. Men bardym, hiç kim ýok, siz boş-laý diýip, bize diýýär. Biz şu mitingini geçirmek üçin adamlary birinji sentýabrdan taýýarlap, näme etmeli, nirä çykmaly, nähili etmeli diýip, sabotažy nähili etmeli, iş taşlaýyşy nähili etmeli, işe baraňda ýaňky sabotažy nähili etmeli, bir hepdede etjek zat, bir günde etjek zadyňy on günde ediň. Köçelere çykmaň, köçeleriň sentrlaryny beklemäň, bekleýäňiz polis geldi bu tarapa çeýnäp-çeýnäp berdik. Indi bular pikir edýär, Biz şuny aýtdyk, şo ýerdäki aktiwistler bilen biz çykmaly, bularam amerikan ýaňky nablýudatorlar seretmeli, hiç kim ýok. Bular kellesi bilen pikir edenok. Ine şu zatlary şular çykyp etmeli. Şular esasy aktýorlar we şular şulara birinji bolup gerek şol. Biz Ýewropada otyrys, biziň hemme zadymyz gül ýaly. Biz şular üçin alada edip, şulary çykaryp, şu režimi ýykyp, şularyň durmuşyny gowulaşdyrmak üçin ýaňky hereket edýäris. Şoňa düşünen, düşünmediler. Ýöne indi, ine, mart aýlarynda bize haýyşam etdiler, miting aýtsana, biz çykýas diýip. Etmedik. Sebäbi entek taýýar däl. Indi dünýägaraýyşlar üýtgeýär. Şul ýaly şul prosmotrlar, haçanda sen komediýa görseň ýa-da TikTokda bir moral taýdan pesräk bir çykyş edýän gyz bolsa, gülüp, şat bolýaň. Ýaş oglanlara ol düşnükli. Olar syýasatdan gaty daş. Gynansak-da. Ýöne 40 ýaş, 45, 50 ýaş, 55 ýaşlar şolar syýasatdan olaram daş. Ine şol şo gynandyrýar. Sebäbi olar eýýäm ömrüniň bir möçberini, esasy möçberini geçdiler. Indi köp zat galmady. Indi durnukly ýaňky aňlar geldi. Indi şunda-da sen şoňa gelmeseň, onda muny getirmek gaty kyn bolar. Onda muny döwlet derejesinde ýaňky üstünde işläp, olara ýaňky agşam sapaklary geçirip, oba-oba aýlanyp, ýygnap, şeýdip bir bilim berip, neme edäýmeseň, bular düşünmeýär. Şonuň üçin ine biziň halkymyz syýasatdan daş, häzirem daş. Men hasap etdim. Häzir hemme nemeleri ýygnasaň, şu görýänleri, zatlary ýygnasaň, 50 müň sany adam, ondan geçenok. Gynansak-da. Hawa, 50 müň däl, ine 5 bolup görýänler bar, 3 bolup görýänler, 10 bolup zapis edip görýän. Goý şol 150 müň bolsun. Ol ýeterlik däl. Ýöne men şuny mysal üçin Nawalnyň hereketlerini hasaplap edip gördüm-de. Şolaram umumy halkdan 3 prosentden geçip bilenok. Bir ýarym prosent, 2 prosent. Gazagystanyň oppozisiýasyny barlap gördüm. Şularam şeýle. Ine, biziň diýmedim diýende 4 million halkymyz bar. Biz şu 3 prosente ýetmek üçin diýmedim diýende ýaňky 120 müň adam görmeli. Biz takmynan 50 müň görüp durlar, ýene-de şol 3 bolup, 5 bolup görýänler hasap etsek 70 müň. Bizem şo töwerekräk. Diýmek bul tendensiýa. Tendensiýa diýmek, ýagny hemme döwletler olar bizden bilimliräk bolsa-da şeýleräk. Sebäbi bular pikir edýär, aý şu bular boş gürleýär, şu gürländen zat ýok. Bular düşünenok. Hemme zadyň başy syýasat. Syýasat nähili edilýär? Gürläp, düşündirip, bileleşip, tolkunlar kelleleri tutup çyk çykylýar. O bäş sany on sany çykyp özüni ýakany bilen tok ýok. Ýa DWT aktiwistleri müň bolup çykany bilen tok ýok. Ýanar gider. Sebäbi diňe olara gerek däl watan. Ine şolar düşünenok, şo ynananok. Sebäbi bular ynanýar. Türkmen hökümetinde bäş adam Türkmenistan hökümeti dolandyryp gysyp bäş million halky izdewasiýa edip gysyp gelýär şoňa ynanýar. Ýöne bir 50 müň adama ynananok aktiwistlere. Şular ýa oňup biler diýip bir pikir edenok. Sebäbi bir zat düýpli ýalňyşýarlar. Öz kellelerinde şolar birinji başlamaly. Ine şoň üçin biz şony ýeňip bilemzok. Ine şoň üçin biz oňa bilemzok. Sebäbi özlerinde özgerişikler etdirenok. Bular özlerini amerikansk nabludatel diýip ýaňky äýnekli o kinolarda bolýar-a, gelip daşyndan şeýle seredip gidýär. Şol ýaly özlerini tomaşaçy hökmünde alyp barýarlar. Ýöne bularyň pikiriçe bular bir analitik spesialist. Ýöne hakykatdan bular gidip duran syýasat diktator tarapyndan bu tarapa biziň tarapymyzdan diktator tarapa şoň daşynda syýasatçy, pardon, tomaşaçy. Ine, mysal üçin, men bir mysal düşündireýin-dä. Biz saýlawlary geçirmeli, saýlawlarda hökman barmaly, saýlamaly biz. Şonda gowusyndan gowy saýlanar diýýän, ine şuňa bular saýlawlara-da barmaýar, bular syýasata-da goşulmaýar. Onsoň şo ýerde saýlanan prezident ukypsyz, diňe öz korrupsiýasyny edip, zat edip, bandit bolup, ine hemmämizi köseýär. Ol bir mysal hökmünde, mysal üçin, sen bolnisa baraňda özüňi operasiýa etjek bolsaň, bir ýeriňi kesdirjek bolsaň, güýçlüden güýçli gözleýäň doktory. Islendige baraňok, saýlaýaň. Ol hirurg ýa ol operasiýa edýän adam gaty gitse bir adam öldürip bilýär. Ýa bir ýylda bir on, 20 adam öldürip bilýär. A prezident bütin halky gyryp bilýär. Gyrybam gelip dur. Näme üçin biz şuny wrajy saýlamaly bolsa baryp saýlap-saýlap kim gowy diýip bilişdirip, ondan mundan saýlap adyny alyp baryp wzýatka berip şony tapýas. Ýöne biziň ykbalymyzy bütin halkyň ykbaly gelende biz ünsem beremzok. Men şoňa düşünemok. Ol bir. Ikinji bir düýpgöter zat biz düşünmeli. Her kim pikir edýär, aý DWT oň arkasynda bular, bular etmeli, biz seredip göreli, soň goşularyn. A soň näme goşulyň näme gerek biz ýeňensoň. Şeýdibem galardyň sen. Biz uruşyp durka sen gerek, biz göreşip durka gerek. Eger biziň göreşimiz adalatly we dogruçyl bolsa, goşul. Eger dogruçyl däl bolsa, goşulma. Onda dogry, otur onda. Maňa köp adam jaň edýär. Myrat aga, haçan biz ýeňeris diýip. Men şolara göni indi öň-ä düşündirýärdim, indi göni jogap berýän, hiç haçan. Näme üçin? A sebäbi sen maňa sorag berýäň. Sen hereket edeňok. Sen gollaňok. Sen kommentariý ýazaňok. Sen gideňok. Sen ýöne sorag berýäň. Men-ä oňa sorag berende kül boldum, süňklerim eräp gitdi. Işläp, işläp, işläp. Haçan ýeňeris? Hiç haçan. Men bir suraty görkezip bilmezmikä diýen bir surat bar. Burlaki na Wolge diýip gördüňizmi şo suraty? Ýaňky öň gaýyklary ýipli çekýärdiler. Şeň. Şo ýipli çekip durlar bular şol. Ha, o şo ýüpli gullar şol gämini ýüp bilen çekýärler. Onsoň şu çullar çekýär, çekýär, ýadaw şo ýerde biri aýdýar. Beýlekisinden soraýar, dost, Haçana çenli çek çekmeli ýene, haçan gutararka diýýär ol. Beýlekisi hem jogap berýär. Men bilemok, men politika goşulamok. Şoň edil şol-da biziňki. Men şuny yzyma fon ýaly indi goýjak şo adamlar her gün okasyn şony. Türkmençe etdik şoň wariantyny. Şol ýaly bul özgerişikler, bul bagtly durmuş Döwlet Baýhana, Myrat Gurbana ýa aktiwistlere gerek däl. Hemmämize gerek. Näme üçin diňe biz görüşmeli? Näme üçin men görüşmeli? Näme üçin ine men häzir gije Döwlet Baýhan bilen şuny gürleşip durmaly? Hemmämize gerek. Biziň bir zady pikir edýäris. Ine men Fransiýada şoňa gaty ynanýan. Her kim bir kiçijik bomž bolsun, ýa inžener bolsun, hökümet işgäri bolsun, bular hemmesi hökümete garşy. Ýolbaşça. Ýöne bir-birini gollamaly bolsa ölüşmäge taýýar. Onsoň her kim bilýär, şol adam hemme zat çözüp bilýär. Ine serediň sary žiletler. Makron akylsyran bolup bul kanun çykaryp ýatyrdylar-a. Ýatyrybam gelýärler şular. Haçanda sen pikir etseň, aý men hiç zat çözemok bolsaň, hiç wagt çözmersiň. Men saňa göni aýdaýyn. Hiç wagt. Ýöne haçanda diýseň, men çözerin. Näme üçin beýle bolýar? Kim ol Berdimuhamedow? Ony çözersiň. Mysal getireýin. Men bir gowy mysal däl. Men iň gowy adamlar däl. Meň bir topar ýalňyşlygym bar. Günde üstünde işläp gelýän. Ine men göreşýän-ä. Men bir topar adamlary ýagtylan ýaňky kak alýumýe diýýär. Näle? Ýagtylandyrdym däl-de, otladym-a, ýa galdyrdym-a. Diýmek, men bir adam, men şu müň adamlary men diýmedim diýende, ondan müňçe adam seredip, ýa meň ideýalarym bilen ylalaşyp hereket edýärler. Eger men edip bilýän bolsam, men özüm bir uly politik ýa bir neme diýip däl, men bir sada oglan. Eger men edip bilýän bolsam, Ba senem edip bilýäň onda. Men bilen seň tapawudyň näme? Men Ýewropada oturyn, sen içinde otur. Tapawudy näme? Galdyr bilýäň. Ýöne sen maksat goýaňok. Sen problema seredeňok, sen oň çözgütlerini gözläňok. Biz gije-gündiz ugrunda. Ine şondan, şoň üçin her bir adam bütin dünýäni çalşyp bilýär. Elon, Elon Maks, serediň. Hemme zat çalyşdy. Rossiýa ol Roskosmosda näçe 70 ýyllap üstünde işläp, dünýäde öňde gidiji. Oň ýaňky tehnologiýany ulanyp. 20 ýyl galman ozup geçip Rossiýany yza galdyrdy. Ýek özi. Men şoň ykbalyny izuçat etdim. Men gyzym şoň ykbalyny gowy görýär ýaňky. Şo şol ýaly boljak bolýar. Ýaňky maňa düşündirýär. Menem özüm izuçat edýän. 12-14 sagatlap işleýär. Gepleşikleri gysga, 5 minut. Tak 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 boldy, tamam. O diktator däl. Ol öz wagtyny hormat goýýar. Ol ýaňky wagt çekenok. Size hormat goýýar, siziň wagtyňyzy çekenok. Şeýdip gepleşikleri geçirýär. Biz size çeýnäp beren zatlarymyz üç sany halky galdyrsa bolýardy. Hakyt siz özüňizi tomaşa hökmünde görensoň şu zatlar bolanok. Haçan bolar ýaňky soraglar ýaňyja boldy. Men tankyt edemok sizi. Ynanyň. Men ýaňyja-da aýyp geçdim. Gutaran narkoman, ogry, ertir öz tenini satyp ýören, inžener, MHM-de işläp oturan adam, hökümetdäki ministr korrupsioner, hemmesi türkmen halkdyr. Hemmesine şu gerek. Diňe maňa däl. Sebäbi şul hemmämize bähbitlik berýär. Diňe bir adama däl. Hemmämize. Ynanyň hemmesi utar. Bir adam utular. Hemmeleriň haklaryny bähbitlerini alyp oturan adam utular. Sebäbi hemme bähbitler gider ondan. Adamlara gider. Şonuň üçin hemmämize gerek. Näme üçin Döwletbaý han, Myrat Gurban aktiwistler hereket etmeli? Siz tomaşaçy bolmaly. Men şoňa düşünemok. Men özüme sorag berýän, size däl. Hiç logika tapamok. Sen gije-gündiz işleýäň. Oň limidi ýok. Haçan gutarar, haçan gowulaşar. Ýok. Men ony düşündirdim çykyşlarymda. Şul gitse Serdar, Serdar ölse Kerim, Kerim ölse ondan kiçisi gider şul. Ine 30 ýylda gidip dur-a. Çalşanok-a. Näme üçin çalyşsyn? Haýsy bir diktator öz ýaňky haklaryny, öz ýaňky basyp alan haklaryny, baýlyklaryny gapyma kakyp aýtsyn, ow, ýadadym indi diktator bolup, prezident bolup ýadadym, alyň-ow indi hökümeti diýip, haýsy bir diktator etdi dünýäde? Ýok. Haýsy halk öz azatlygyny öýüne ýaňky tabaga salyp podarka hökmünde getirip berdiler? Ýok. Hemme halk göreşip janyny berip maşgalalaryny ýitirip ölüp şoňa ýetdiler. Sowet Soýuzyndan galan miras Sowet Soýuza ýykyldy, azatlyk emele geldi, derrew kakyp aldy Saparmyrat Tilki. Biz düşünmän galmadyk. Sebäbi bilimimiz pes. Bilmän galdyk. Ondan ine ine ikinji haramzada aldy. Boldy. Indi siz pikir edýäňiz, aý bular-a boşlaý indi gowulaşar, bizem azatlyk alarys beýleki hiç wagt almarsyň. Sen 21-nji asyrdan 12-nji asyra, on häzir-ä 18-nji asyrda, on bäşinji, on ikinji asyra barýaň. Patyşalyk asyra. Hiç wagt almarsyň. Dünýäde ýaňky majik ýok. Hemme zatlar özüň ädim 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 edip gurnamaly. Men çagalaryma-da düşündirýän. Maňa bir professor teoretiki mehanikadan bir professor düşündirýärdi. Men institutda gowy okaýardym, çalyşýardym gowy. Şo diýýärdi, siz ekzamene geleniňizde o ýerde taýýarlyk görmäň, gije eýýäm. Siz sentýabr başlandan günde taýýarlyk ediň, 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 ekzamene gelende это po podiumu prohoždeniýe diýýär-de, ýagny podiumda ýagny modelleri görkezýär, o finalnyý stadiýa. Model ýaly gezýäň-de, çözgütleri berip çykyp gidýäň. A biz bolsa ters, studentler bolup, soňky bäş gün ýaňky özümizi heläk edip, hemme zatlary bäş günde biljek bolup ekzamen tabşyrýarys. Durşuna çalyşmaly taktikany. Şondan size diýýän. Biz şu gün eýýäm 30 ýyl gijä galýar. Şu gün eýýäm bilimleri köpeldip, birek-biregimize emosiýalary aýryp, ine seret, Döwlet Baýhan. Maňa köp zatlar şuň kanalyna çykyş edilip sögüldi. Men köp zatlar Döwlet Baýhan boýunça bir topar zatlar aýtdym. Agent diýdim, beýleki diýdim. Gepleşdik. Bir ylalaşyga geldik. Ine men hiç wagt pikir edemokdym, Döwlet Baýhanyň kanalyna gelermi? Ine men geldim. Bolmasa meň kanalymyň prosmotyram köp, meň kanalymy yzarlaýanam köp, meň kanalyma şuny çagyrsam gelerkäm? Ýok, ine men geldim. O men kiçilik uluk däl, ýok, hormat goýdum. Gelin hormat goýdum. Siz sorag berdiňiz, hormat goýýan jogap berýän. Şol ýaly, e, eger men şony edibilýän bolsam, onda diýmek siz hem edibilýäňiz. Sebäbi men üýtgeşik adam däl-de. Siz hem üýtgeşik adam däl. Siz hem eliňiz bilen çörek iýýäňiz. Siziň gözüňiz bar. Köp soragda menden ýiti aňyňyz. Ýöne size gerek däl. Şu gerek bolan bolan bolsa, ynanyň siz, 3000 ýarym müň dollar berip pasportam alarsyňyz, bir ýarym müň berip samolýoda münüp Türkmenistana-da bararsyňyz, şo ýerde pulam tapyp ýok ýerden wzýatka-da berersiňiz. Size o gerek. A bu zat gerekkä. Ýöne siz iki sany ponýatiýa bar. Wajyp we gyssagly. Şu ikisiniň tapawudyny bileňok. Ine şul meň düşündirýän zatlarym wajyp. Gyssagly hem gyssagly hem wajyp. Ikisi hem bile. Dwa w odnom. Şoňa düşüneňok. Şoň üçin siz erbet ýaşaýaňyz. Şoň üçin siz kösenýäňiz. Sebäbi siz göreşeňzok. Hökman eliňe ýarag alyp göreşmeli däl. Oň göreşiň tipleri bar. Kommentariýa ýaz, çykyş et. Goňşyň bilen gürleş, Türkmenistan bilen gürleş. MHM Türkmenistanyň içindemi? MHM dostuň barmy? Baryp gürleş. Ýöne pikirleniş. Şoň pikirleşip gürleşeniň şoň aňyny açýar. Olam düşünýär. Olam onsoň içinde ýaňky garşylyk dörýär. Onsoň bir sluçy bolanda sypdyryp goýberýär aktiwist. Bar ýok bolsana. Ol sebäbi oňa-da bähbit gerek. Oňam çagalary bar. Olam şo planetada ýaşaýar. Şol ýerde ýaşaýar. Sebäbi olam erte ýegeni gelip muny ýenjer ýa gyzyny zorlar. Dogry düşünýär. Durak ýok. Ynanyň. Durak ýok. Ýöne biz ýaňky ynamymyz ýok şu zada sebäbi biz syýasat bizi bir ýere getirer diýip hiç wagt pikir edemok. Ynanyň. Syýasat getirýändir. Sen işläp işläp bagtly durmuşa barýan bolan bolsaň, eýýäm barardyň. Baryp bileňok. Diňe syýasatyň netijesinde korrekt korrekt işläp gazanyp baý bolup bolýar. Diňe öz ukyplygyň bilen gazanyp baý bolup bolýar. Ine häzir ukyplygyň bar. Ine Türkmenistan sen ukyply. Müň ukyply bolaý, ine men eşek ýaly işledim. Gije gündiz. Hemme zadym ýitdi. Siziňkäm ýiter. Diýmek, ukyplygyň biznesde ýeterlik däl. Diýmek, syýasaty çözmeseň, bärde müň işläý, baý bolup bileňok. Diýmek, syýasat birinji bolýar. Ine men şuny size düşündirip gelýän, Döwlet aga bilen syýasaty birinji, hemme zadyň öňi syýasat. Iki adam arasynda gürleşip, ýaňky bir ylalaşyga geldimi, eýýäm şo syýasat. Şo syýasat bolmadyk bolsa ylalaşyk ýok. Diýmek şular garşylykly, diýmek hiç zat bolmaz. Bileleşip bir proýekt etmeli bile. Şonuň üçin syýasat biz aý men bilemok-la, meň üçin o kosmos, kosmos däl how. Syýasat has aňsat zat. Goşulmaly, gürleşmeli. Syýasaty ýaňky tapan adamlaram uly bir bilimli adamlar däl. Ýöne olar şu meselede gije-gündiz işläp, bizden öňe giden. Boldy, oň tapawudy. Şu meselede siz eger-de Türkmenistanda ýolbaşçy boljak bolsaňyz, Türkmenistanda saýlanyp, şo ýerde ýaňky bir ukyply ministr, bir häkim, häkimiň orunbasary ýa ýene bir zat, ýene bir zat boljak bolsaňyz, ine moment. Başlaň, giriň syýasata, öwreniň jemgyýet gurluşygy, jemgyýet aň-düşünjäni ösdürmegiň, jemgyýet institutlaryny öwreniň. Bu zatlar hiç ýerde ýok okuw. Haçanda döwlet demokratik gurlanda, onda ýörite uniwersitetler bar. Oňa diýilýär gosudarstwennaya administrirowaniýe diýip ýörite uniwersitetler bar, ýörite ýaňky demokratik institutlar bar bu zatlary öwredýän. Ýöne biziň döwledimizde ýok ol. Nyýazow özi bolýarka ýörite demokratiçeskiý institut döretdi. O şeýle bir akylsyz demokratiýada ýaşap görmedik. Iller-ä muňa ýaňky guramalar demokratik institutlar ýok diýse, demokratik institutlar näme? Adwokatura, adalat ministrlikleri, jemgyýeti hukuk goraýan guramalar, edaralar, jemgyýeti jemgyýet guramalary, partiýalar, zatlar. Bu bolsa düşünmän demokratik instituty gurýar. Demokratik institutlar ol demokratik institut däl. Döwletdäki azat metbugat, azat gazetler, žurnallar, telewideniýe hemme zat şu demokratik institutlaryň elementleri. Bu bolsa ters düşünip ýaňky şu ýaly akylsyz, özüni oňrulmaýan iki sany haramzada ine Türkmenistany tupige getirdi. Ine şoň üçin ine şu sorag näme boldy men soragyň hä näme üçin abuna bolanoklar? Ine şonuň üçin bular syýasatyň bir zat çözüp bilýänine ýa biz syýasatçy hökmünde bir zat çözüp bilýänimize ynananok. Ynanyň, men güýçlüden güýçli syýasatçy bolaýyn. Güýçlüden güýçlüsi. Eger-de siz meni gollamasaňyz, eger-de siz meni diňlemeseňiz, men şu planetada ýa beýleki planetalarda hiç zat gazanyp bilmen, diýmek, ýa ýeňip bilmen diktaturany, diýmek, hiç zat üýtgedip bilmen. Size bagly. Miting, protest diýenimizde siz gelmeseňiz, a tolk näme? Şo bir aktiwistler çykyp ýörse, biz çykar durarys ölinçäk, ýöne tolk näme? Bu zatlar edilýär, size mysal hökmünde görkezmek hökmünde sizi çagyryp bile çykyş edip, bütin dünýä görkezip, bütin dünýäni arkamyza salyp, öňe gidip şu diktatory bize atanda arkamyzda ýa guramalar durar ýaly edilýär. Sizem goşulaňzok. Gaýtyp käbirleri gaty akyllylary aý boş-laý gördüm-laý şo bir adamlar. A sebäbi sen geleňok. Şo bir adamlar borda. Ýa nädogrymy? Dogry. Şu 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 ýaly abonanlar biz birinji etap etap gitmeli. Birinji bilen YouTube serediň. Şu öldürýänem bolsa serediň. Näme? Bütin dünýäde seredilýär, Türkmenistanda seretseň o e, atuw jezasy berilýärmi? Ýok. Gaty gitse bir komitetçik geler-de, ýaňky administratiwnyý ştraf eder. Ýa-da aýdar indi görme gaýrat et. Ynanyň, listowkalary paýlan adamlary basmadylar. YouTube görýäniň üçin hiç zat diýmezler. Meň garyndaşlarym listowka paýlady tutdular. Goýberdiler. Meň pikirimçe listowka paýlamak Türkmenistanda iň bir ýaňky şul administratiw jenaýatlaryň bir iň bir agyr jenaýaty şuny ulanyp ýaňky beýleki jenaýat işlerine ugolowna goşup gidip bilýärler. Siziň YouTube görýäniňize hiç zat diýmezler. Bilmezlerem. Biläýen ýagdaýynda kanun ýok-a olar ýaly ýaňky bir statýa ýok sizi bir jenaýada çeker ýaly. Ýa administratiwnyý ýa beýle. Ýok. Eger şoňa jenaýada çekilse ony bir beýleki döwletler ýa guramalar biläýse şeýle bir masgaraçylyk bor. Hudaý saklasyn. Şondan başlaň. Kommentariý ýazyň. Kommentariý üçinem olam şo bir zat. Öz pikiriňi aýtmak üçin seni basýan bolsalar, onda biz ýarag almaly, bu döwleti çalyşmaly, neme, hökümeti çalyşmaly. Sebäbi bular, Hudaý saklasyn, bular banditler. Konstitusiýa seretmeýän, bize garşy hemme ýaňky MHM terroristlerini sürýän banditler bular. Biz ýarag almaly hökman suratda. Şoň üçin kommentariýa ýutýuba başlaň şondan. Aktiwistleri görseňiz tankyt ediň ýüzlerine gürleşiň şolar bilen gepleşikleri başlaň. Hökman goşulyň diýemok ýöne bir gürleşip başlaň kelläňizi açyň. Siz robot. Siz iş robotçy. Işi alyp barýan robotlar. Ony bolma, azat boluň. Kim ol Berdimuhamedow? Hökümede gelmişek. Gelmişek bolansoň şu biziň halkymyzy ýykdy, döwledi ýykdy. Ine şo ýaly. Ine şu jogap berdigimçe, berip bildigimçe berýän, ýalňyş bolsamam kommentariýada ýazyň. Men sizden köp zady öwrenýän, ýazyň kommentariýada göreris. Sag boluň Myrat aga. Şu taýda Karol Leo bir sorag sorapdyr. Myrat Kurbanow siz şu hak ýolunda oppozisionerlerden, aktiwistlerden kimleri özüňize egindeş ýa-da ýoluňyz bir diýip hasap etýäňiz diýýär. Hemme aktiwistleri hasap edýän. Her hili derejede. Düýeji bolsun ýa beýleki bolsun ýa beýleki bolsun tapawudy ýok. Kim hereket edýän bolsa. Ýöne aktiwistleriň hem bir tarapy bar, biri hereket etdi, hereket etdi, durdy. Oň X motiwleri bar durmak üçin. Oňa tankyt etmeli däl. Ol etdi herekedini, durdy. Häzirçe pikir edýär. Ýa-da bir sebäpler bar. Mysal üçin Narjan. Hereket etdi, durdy. Sebäpler bar. Oň borjy bar dowam etmek ýa hökman göreşmek. Ýok, ol özi üçin göreşýär, çagalar üçin. Sizem göreşýäňiz. Şonuň üçin şu ýol has agyr ýol. Şu, ynanyň, men dokuz döwlet, dokuz, dokuz, on döwletde biznes edip, noldan galdyp gören adam. Dürli-dürli diller, sistemalar, ýaňky galyp gören adam. Men şu ýene dokuz döwletde galyp biljek, ýöne täzeden şul oppozisiýa işlerine başla diýseň, men başlamam. Gaty kyn. Risk, maşgalaňy riske goýýaň, hemme zady riske goýýaň, oň daşyndan arkaňa daş atýarlar, oň daşyndan öňüňde saňa töhmet atýarlar, hemme zat seň üstüňe gelýär. Sebäbi biz ýaňy başladyk. Ýaňky halk ýaňy bir düşünip başlady. Käbirleri diýýär, Myrat aga biz kimi diňlejegimizi bilemzok. Düşünýän. Şu ýaly biz ýaňy başladyk. Ol başlangyçda bolýan zatlar. Serediň, men bir kitap okadym. Sony kompaniýasy bar. Sony kompaniýasyny guran adam şo ýazdy, ýazdy, şoň kitabyny okadym. Biz ýa kompaniýa guranymyzda Sony birinji kaseta, ýaňky kaseta, kasetany öndürip başladyk birinji. Ýadyňyzda bolsa portatiwnyý kaseta çykýandyr Sony. Ine şony öndürip başladyk. Şony öndürende ýaňy uruş gutaransoň ýaňky Amerikanyň koloniýasyndadyk biz. Hiç hili tehnologiýa ýok, hiç hili bilimler ýok, hiç zat ýok. Indi biz şonda başladyk iki bolup. Birinji şo kasetany Amerikan ýaňky kasetalaryny alyp, olaryň ýaňky woýennalary baýrak-da, şolaryň-da hyzmat edip, şolaryň kasetasyny satyn alyp, alyp dilimiz bilen dişläp görüp, tagamyny görüp, Ýaňky ýyrtyk görüp, şeýdip şoň hilini nämedigini bilip gördük, bildik diýýär. Başda şeýle başladyk diýýär. Laboratoriýa zat ýok, hiç zat ýok uruşdan soň. Tagamyndan başlap, suwa sokup gördük, ýaňky ýyrtyk gördük, hemme zat edip gördük, oň bir Hakyky formulasyny himiýa hilini tapynça. Bilimlerimiz hem ýok diýýär. Ine şol ýaly biz bilimsiz syýasy tarapdan halk, ýöne aň-düşünjeden gaty ýiti halk. Şular nirede ýüz dollar gazanyp bolýar diýseň, şuňa seret diýseň, saňa çeýnäp berýärler. Diýmek aňy ýiti, ýöne syýasy bilimleri ýok, jemgyýet bilimleri ýok. Ine şularam başlanda şeýle başladylar. Soň nähili kompaniýa boldy Sony? Häzirem ýaňlanýar. Soň bular magnitofon edip başlady. Soň bular ýaňky stereo sistema edip başlady. Soň bular ýene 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 ösüp gitdi. Şeýle başlanylýar. Ýöne biz ahyrky netijä ýetjek bolsak, biz şul etapy böküp geçip bilemzok. Biz geçäýmeli şony. Arkamyzdan daşlarlar, pyçak sokarlar, öldürerler, asarlar. Geçäýmeli, ýol ýok başga. Başgaça şuny şul etaplary böküp geçen halk ýok. Bolmaýar. Sen dünýäň çempiony ylgamakda boljak bolsaň, sen entek ýöräbileňok, emedekläp ýörsüň. Sen ýatyp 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 bir günem turup göni ýaňky uly tizlikde ylgap bileňok a how. Emedekleýäň, ýuwaş-ýuwaşdan aýagyňa durup öwrenýäň, ýuwaş-ýuwaşdan ýöräp deňagramyňy saklap öwrenýäň, onsoň ýuwaş-ýuwaşdan ylgap öwrenýäň, onsoň ýuwaş-ýuwaşdan tizlikde ylgap öwrenýäň, onsoň öňüňde barýer goýup, böküp tizlikde ylgap öwrenýäň, usložnýat edip. Şeýdip gidýärler. A başda ýaňky aýaga duranda ýykylýaň, aýagyňy agyrýaň, o ýeriňi agyrýaň. Şol ýaly biz başda ýörämizde arkamyzdan urýarlar, arkamyzdan, öňümizden urýarlar. Bir topar garşylyk edýärler. Gapdalymyzdaky hereketler garşylyk edýär. O normalny. Oňa geň görmeli, gatam görmeli. Normalny. Bolmaly şeýle. Sebäbi biz entek şo stadiýada. Biz öňe gitmeli. Ine, şu Köp sag boluň Myrat aga. Timur. Onda şu günki efirimizi şu taýda jemläýeliň. 4 sagat boldy. Ha, dogry, dogry. Ha. Sizem ýadatdyk. Bagyşlarsyňyz. Ýok, Her kimiň işi, güýji, maşgalasy zady bar, ýöne şonda-da il-gün bähbitli. Onda-da şu günki günde Türkmenistan döwletine, halkyna hemme tarapdan her hili görünýän, görünmeýän howplar abanyp durka, gyzyldan gymmatly wagtyňyzy halk üçin şu taýda sarp etdiňiz, tejribeleriňizi, umytlaryňyzy, nesihatlaryňyzy, pikirleriňizi şu taýda halk köpçüligine ýetirdiňiz. Şonuň üçin Myrat Gurbanow, Myrat aga size ullakan taňryýalkasyn, köp sag boluň. Timur serkerde, saňa-da aýratyn sag bolsun, saňa iki gezek sag bolsun. Myrat aga bile tanyşdyrdyň. Hakykatlaryň ýüze çykmagyna kömek etdiň. Agzybirlige gaty uly itergi berdiň, goşant goşduň. Ömrüň uzak bolsun, toýuňda biri müň bolup gaýtsyn. Şular ýalaky agzybirlik üçin edýän tagallaňalaryňa, töwellalaryňa toýuňyzda gaýtsyn. Köp sag boluň Myrat aga. Timur. Size-de size köp taňryýalkasyn ýöne öz kanalyňyza çagyranyňyz üçin, şul ýaly söhbetdeşlik gurnanyňyz üçin. Ylaýta-da Timura-da sagbolsun aýdasym gelýär. Şul hemme gepleşikleriň geljekde häzirki geçip duran gepleşikleriň şu ýaly birleşikleriň inisiatory şu Timur boldy iki-üç aýdan bäri. Taňryýalkasyn edýän işleriňe inim. Beýik türkmen halkyna-da siz bara kim bolaýyň siz türkmen biz ýaly. Biziň aramyzda hiç hili dawa şekili ýokdur. Biz halkymyz üçin hereket edýäris. Biz, siz bizi synap, synap, ölçäp, tankyt edip, ýaňky görýäňiz, gaty dogry edýäňiz. Siz bizi ösdürýäňiz. Şonuň üçin biz köp ýalňyşýarys. Men gaty köp ýalňyşýan. Meň et gören işim däl, men syýasatçy däl. Indi öwrenýän. Gijelerine okap, YouTube görüp, internetde gözläp, gije-gündiz öwrenýän. Ýolda, hemme ýerde. Adamlar bilen gürleşip, Fransiýada syýasatçylar bilen, Orta Aziýanyň, Orsýetiň, Ýewropaň öwrenýän men. Entek men öz ýaňky derejäm olar ýaly ýok. Siziň öňüňizde bir uly lider bolar ýaly. Ýöne hereket edýän. Sizem eger men şony edbilýän bolsam sizem etmeli. Sizem lider bolmaly. Bize bir lider gerekkä bize müňlerçe, ýüz müňlerçe lider gerek. Biziň her birimiz lider bolmaly. Serediň, Ýewropada SDF-em, ýaňky bomžam lider. Bähbidi bolan böküp çykýar, birinji bolup çykýar. Hemmesi yzyndan. Şu ýaly biz bolmaly. Sebäbi bu biziň durmuşymyz. Ýaňy Döwlet Döwlet aga bir gowy zat diýdi. Biziň ömrümiz ölçelgi bu dünýäde. Iň gymmatly wagtymyzy sarp edýäs. Iň gymmatly wagtymyzy bir biderek işleremi, edilmeli däl işlere, bolunmaly däl ykballara geçip gidip otyrys. Näme üçin? Bir sany gelmişek hökümede, Türkmenistanyň döwletini dolandyrmana gelmişek, ukypsyz Berdimuhamedowyň syýasatyny diňläp, şoňa garşy, şul hiç hili syýasat ýok syýasata garşy hiç zat görkezmän utulyp ýatyrys. Näme üçin? Näme üçin şo bolup geçýär? Ine şo zady özüňize sorag beriň. Şo şoňa jogap berseňizem menem öwrediň. Hemmäňize sag boluň bizi diňläniňiz üçin, bizi yzarlaýanyňyz üçin, syýasata goşulýanyňyz üçin köp taňryýalkasyn. Mümkinmi bir sor men bir söz berseňiz bir aýdyp geçeýin şol men bir haram hawa sagja boluň söz beren üçiňiz hawa gaty begendirdi ot Murad aga şol köp zatlar aýdyp geçdi hawa şol ýüregindäkini aýtdy bärde aýkido işläp dur da aýkido это жизнь это путь жизни да вот şol üçin S uwaženiýem otnoşuсь Morihe Uýesibe şol nämäňiz siziň iň ulyňyzy hawa işada hawa soň indi birleşdi şol inim bilen gepleşdigiz ol seni tanady bu gün köp zatlary senden öwrendik men hiç eşitmeýän zatlarymam bu gün eşitdim soň indi meň bir ýüzlenmäm bar Gurbanguly Berdimuhamedow, Berdimuhamedowa, hawa. Gurbanguly Berdimuhamedow. Siz özüňiz diri galjak bolsaňyz, Türkmenistanyň geljegi üçin oýlanýan bolsaňyz, öz halkyňyz üçin oýlanýan bolsaňyz, hatda birazjyk oýlanýan bolsaňyz, Öz tohum tijiňiz barada oýlanýan bolsaňyz, öz geljegiňiz barada oýlanýan bolsaňyz, onda siziň etmeli işleriňiz bar. Birinjiden, biz harby adamlar, men hiç haçan öz gruppamy görkezemok. Içinde sebäbinde bolmaýar, ol biz haçanda ýanyňyzda bolan wagtymyzda gerek ýerinde çykarsam, hawa, nesip bolsa. Goldarsam, aktiwleri goldarsam. Şonuň üçin şonuň üçin etmeli işleriňizi men size aýdaýyn. Şol öz kelläňize taýak degen ýaly entäp ýörmäň-de, şol talyplaryň götüni ýalap ýörmän, talyplara pul berip ýörmän, öz halkyňyzy ýer çykyň. Hawa, şol öz aklyňyza aýlanyň. Eger-de Türkmenistanyň geljegi üçin alada birazjyk etýän bolsaňyz onda oppozisiýany çagyryp, öňki kadrowy ofiserleri hemmesini çagyryp, hawa, biz taýýar barmana. Biz taýýar. Şonuň üçin hem siz şony etmeseňiz, siziň iki ýoluňyz bar. Ýa aýal köýnek geýip Owganystana gitjeksiňiz, ýa-da şu ýerde talyplaryň elinden ölersiňiz. Hawa, şonuň üçin men sizden ýene haýyşym bar. Demokratik döwletler ýaly oppozisiýany we aktiwistleri çagyryp, bir stolda oturyp, gepleşip, problema däl, Türkmenistany bir ýyl, bir ýarym ýyl içinde hemme taraplaýyn galdyrsa bolýar. Hemme taraplaýyn. Bolýa sag bol. Sag boluň. Onda şu günki efirimizi şu taýda jemleýäs. Köp sag boluň. Gyzyldan gymmatly wagtyňyzy il-gün bähbitli. işlere gönükdirdiňiz. Hawa, bereketli bolsun, sogaby köp bolsun, hemme sogaby size bolsun. Köp sag boluň, toýda görşeliň. Sag-aman ýatyp duruň Myrat aga, Timur aga sag boluň. Sag boluň size. Tomaşaçylar, teswirçiler Alla ýalkasyn toýuňyza aýtsyn sag boluň. Sag boluň.